Salam. Salam watandaşlar gowmy edeliňiz. Hany birazjyk toparlanyň hany soňky gelişmeleri aýtjak birazjyk. Toparlanyň Farhat barada täzeliklerim bar. Hany birazjyk bir sany bir köpelsin 50 70 100 täze gelişmelerim bar. Farhat dostumyz bilen dernekde düşüpdik dün bir surat. Hawa. Hany paýlaşyň efiri watandaşlar paýlaşyň paýlaşyň laýk basyň keşfete düşsün derrew. Salam Myrat gowmy ýagdaýlaryňyz. Salam Baýka. Hany bir kommentariýalar okaýyn onýança kim näme demesi bar bolsa. Bu arada heýterler içiňiz ýansyn nesip bolsa hepdäň birinji ikinji gün çykýar Farhat. Hawa. Siziň ol begenjiňiz gursagyňyzda galýar hökman. O äkitmek, ugratmak barada ara wapşe pikirem edip oturmaň. Paýlaşyň watandaşlaram birazjyk. Aleýkim salam ýolagçy. Soňa soň soň täzeden gelýärler-de ýene soraýarlar da watandaşlar şondan. Paýlaşyň paýlaşyň. Bu arada Farhadyň şu wagt tutuklanmagy, ýagny göz astynda bolmagy e, oň özem bikanun eken, adwokadyň aýdyşyna görä. Edil häzir kanuny ýagdaýda ony beýdip tutmaga-da haklary ýok eken. Çünki ýani 48 sagat tutma haky bar watandaşlar. Normalde her bir zatda 48 sagat dawa edilende 48 sagat tutma haky bar. Olam bilýeşýän alty bazara gabat getirdiler ki, şol hepdäň ikinji gün agşama çenli iň geç goýbererler diýip umyt edýäs-de. Bu waka aktiwistleri has güýçlendiräýmese, sebäbi bu waka bikanun diýýär. Gaty dogry ýolagçy. Salam, täze gelen ildeşler Tolik. Başga kim bar? Jeza. Salam Nury Farhady naruşnik dak dakmana haky ýoga çünki jenaýat edip gaçyp ýören bolsa onda bolýady bu konýeşno how ol ýa eý watandaşlar kanun barmy o taýda şu wagt meni häzir gepletmäňsene saýlawdan soň geplejek nesip bolsa. Bu arada Türkiýedäki saýlawlaram 52% oranynda Kılıçdaroğlu alypdyr. Hakykatdan hem ýeňipdir. Erdoganyň alan sesem 43%-lerde eken. Ogurlaýarlar diýýär-de, ses ogurlaýarlar diýýär diňe. O barada-da soň aýratyn efir ederin. Näme sebäpden tutdular wideo ýokmudy diýýär. Ýok, watandaşlar, munuň birinjiden uluslararasy koruma kimligi bar Farhadyň. Farhadyň uluslararasy koruma kimlik diýmek sygynmaly sygynmajylyk ýagny elindäki sygynmajy kimligi bilen ony Türkmenistana äkitmeg tagam halkara ylalaşyklardan gelýär ony bozýar eger ony bozsa bir giden jeza iýýär Türkiýe olaryň olar ýaly derdem ýok eken adwokat aýtdy Türkiýä ibermek barada gürrüň asla gidenok diýýär Türkmenistana ugratmak barada Gürrüň konsullygyň bir işgäri, emniýet müdirliginden bir adam, bir sany adwokat, Farhat bolup dört bolup oturyp gürleşipdirler, şo taýda sorag-jogap edişipdirler. Şu gün ýene Tuzla yzyna getiripdirler. Şu gün ir bilen emniýete Watan jaddesine äkidip şo taýda sorag-jogap alyşypdyrlar. Adwokatyň eşliginde. Salam Çiçek hoş geldiňiz. Joker. Näme sebäpden tutdular wizasy ýokmy diýen jogap berdim. Başga kimiň näme soragy bar bolsa ýazsyn şu wagt. O bir giden heýterler bar. Aşakdan ýazyp sögüp ýene edýän. O begenjiňiz gursagyňyzda galýar siziň. Begenjiňiz gursagyňyzda galýar. Lýuboý adamynam konsullyk arz-şikaýat etse, iki sutka polisiýaň tutmaga haky bar watandaşlar. Ol hemme ýerde-de bolýar ol. Sen dokumendiň bol seň, bolma seň. Onsoňam, hä, bu arada Türkmenistan hökümeti sizi diňlänok, siz boş diýýänler, ynha sudnama. Ine şu sudnama diňleýän eken-ä watandaşlar. Beh, ýaman gowy diňleýän eken-ä onda-da. Diýmek, biziň sözümiziň täsiri uly ki, şeýdip tutjak bolup, alada galyp, bu günem oturyp, emniýetde oturyp, gürli gürrüň edişip. Çykarma Allajan gorasyn inşallah. Howwa çykýar nesip bolsa hepde indiki hepdäň ikinji gününe çenli ýa aňyr gitse üçünji gününe çenli garaşýas. Birinji günem bolmagy mümkin. Aleýkim salam watandaşlar. Salam näme täzelik Nury aga. Ine ýene şo şoň üçin birazjyk paýlaşyň efiri watandaşlar bir gelsinlerle hemme kişä. Äti wakaň soňunda ýapjak bolup durkaňam gelýärler-de soraýarlar onsoň nesip bolsa indiki hepde goýberýärler. Arkaýyn boluň. Sonuçta adam öldüremzok, jenaýat edemzok, ogurlyk edemzok. Hawa. O taýda bir sebäbem ýok. Farhadam Ýewropaya gidýär diýsene uzatman. Ýok, e, gidenok watandaşlar. Hemmämiz hemmämiz bulundygymyz näme bulundygymyz akoby goraýas watandaşlar. Ondan arkaýyn boluň. Uluslararası korumasy bar hawa. Tak. Ene meni geldim. Watandaşlar täze gelenlere ýene ýene bir sapar hoş geldiňiz. Salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? Farhat dostumyz edil häzir Tuzlada geri gönderme merkezinde oňat, Hudaýa şükür. Şu gün adwokadyň e, eşliginde adwokat bilen bilelikde Watan Emniýet müdirliginde sorag-jogap alşypdyrlar. Konsulstwadan bir adam, Emniýet müdirliginden bir adam we adwokat Biram Farhat. Indi şolam şol näme derdiň bar, Türkmenistan hökümetinde näme oňuşmazlygyň bar, hawa efirleňi birazjyk näme etmeseň bolanokmy, birazjyk tankyt etmeseň bolanokmy, şon ýaly soraglar. Hawa. Indi janly ýakýan däl bolmaly-da edilýän gürrüňler ýeneler Türkmenistan hökümetiniň. Aýdandyr da indi Farhadam özi çykansoň gürrüň berer nesip bolsa bu zatlary. Onsoň Türkmenistana äkitmek barada gürrüň asla gidenok watandaşlar. Türkmenistana gitse tagam bizem duramzok. Ynha Ýewropada Menem srazu prosesi dudurýan-da sag maňa-da sag bilet alyň onda menem gitjek diýip başlaýan. Hemmämiz ýörýäs nesip bolsa onda. Oňam wagty bar ýöne. Häzir isleseler häzir edip görkezýäs. Mesele ýok. Baram wse pişem swobodu Farhat Durdyýewu pasmotrim skolko nas. Watandaşlar dogry aýdýar. Bu taýdan ýazanyňyz kän peýda edenok swobodu Farhada diýeniňiz. Esasy swobodu Farhada diýip Twitterden çünki seniň ýazanlaryňyz watandaşlar düýnjük bolan wakany aýdaýyn men size. Reýçel Denberiň özüne Human Rights Watch organizasiýaň başlygy şol Reýçel Denberiň özüne ýazamda siz diýdim siz diýdim iňlisçeläp ýazdym Twitterde siz diýdim diňe belli bir raýonyň haklaryny hukuklaryny gözleýäňizmi diýdim çünki siziň postlaryňyz durşuna diňe Russiýa bilen Ukraina bolup ýatyr diýdim näme üçin Twitterde siziň Türkiýede bolýan adalatsyzlyklar barada bikanunçylyklar barada siz hiç zat ýazaňzok diýip Nägilelik bildirip ýazdym welin, otwet ýazypdyrlar. Ynha biziň şolar barada-da edýän işlerimiz bar diýip. Link ugradypdyr. Ýöne ugradan linki bir saýt, internet saýt koneşno, ol Twitterde ýaýratmandyrlar. Men ýene otwet hökmünde Farhat Durdyýew bilen şu suratymy goýdum danym. Şu wagt diýdim bikanun ýagdaýda tussag edilip Turkiýanyň polisiýasynda ýatyr diýdim. Özi Türkmenistany kritikowat edýän bloger, ýutuber, üstesine-de Sygynmaçylygy bar diýdim. Şonda-da diýdim şu wagt bikanun ýa-da tussag edilip ýatyr diýip men habar ýetirdim watandaşlar. Şu wagt Human Rights Watch-yň habary bar. Ýagny özüçe gurama bolup ýörenler bar da indi biziň käbir gurama bolup ýörenlerimiz adam hukuklaryny gözleýäs diýip ýören. Şolaryň agzyny dolduryp gepleýän işini göni bäş munduň içinde etdim men. Internet ösýär çünki tehnologiýa ösýär watandaşlar şony hemmäňizem edip bilýäňiz. Şonuň üçin Twitter aktiwny ulanyň. Twitterden kime ýazaýyn diýseň ýazýaňyz şolaram görýärler watandaşlar. Twitter gönümel şonuň nemesine barýar. Başgalaram görýär. We o taýk aşagyna heştekleýäň welin bir giden nemeler heştekleýäň şolaram bilelikde görýär. Onsoň bular mejbury ýagdaýda reaksiýa bildirmeli bolýar ýa-da jogap bermeli bolýarlar. Şonuň üçin Twitterden aktiw ulanyň, Twitter ulanýandyrlar. Üns berip görüň, Türkiýede-de Twitter ulanýanlara kän basyş gidýändir. Üns berip görüň, Twitterçilere kän basyş gidýändir. TikTokçulara däl-de. Ýutuba-da çykarýarys nesip bolsa. Özi ýene çykar jogap aýdar başyndan geçen zatlary. Ýöne şu taýda Sapargeldi Babaýew diňleýän bolsaň, Sen bir gowy adammykaň diýýädik-dä. Hany boýnuňa aldyň bu konsullykda bolan wakalar sebäpli. Maňa galasowy ugradypdyr. Farhad Farhada neme edip. Men aýtdym, Farhat bilen seniň derdiň näme diýdim. Ýani çünki düýn oň bilen wideo çekdi ol aslynda zakaz edildi diýip aýdypdy ýadyňyza düşýän bolsa. Menem TikTogymda-da paýlaşypdym. Indi Watandaşlar, şol oglan hakykatdanam halk duşmany bolup çykdy. Indi men size şundan soň şul oglanyň özüni aýtjak zadym şu taýdan, şol oglany tanaýan tanaýan bolsaňyz, görýän bolsaňyz, hawa, daşrak boluň, daşrakda duruň. Haramzada konsullyk meni ulandy, näme etdi diýip öňä bir ýalňyşlyk goýberdi ol. Öňä bir ýalňyşlyk goýberdi. Ine bu bu gün ikinji sapar ýalňyşlyk goýberip otyr. Ýagny adam bir gezek ýalňyşyk goýberip biler-de, ikinji gezek dowam etmez. E, men özüne aýtdym, seň oň bilen näme derdiň bar diýsem, aý meň bilen Zalinaň arasyna girjek boldy, näme etdi diýip bir galasowy ugradýar Zalina bilen ikisiniň arasyndaky. O taýda-da e, Farhadyň diýen zady saňa diýýär sen aý karoçe bir samsyk daraý ikisiniň arasyndaky gep gürrüňi Farhadyň diýmedik zadyny diýdi diýýär menem aýtdym bu ses galasowoýda ýok ol diýdim seň diýýän zadyň diýdim. Netijede kime bok atsamkam, kime süýkensemkäm, kime çyrşasamkam ýa bilemok Türkmenistan hökümeti seni Sapargeldi soňky döwürler egildirýän bolmagy mümkin gaty erbet ejizlediň sen. Ýöne sen indi hiç haçanam mundan beýläk Mak Türkeniýe bilen, Zakirjan bilen, Şatlyk Şehiýewden, Pälwandan, Bürgüt diýilýänden seniň tapawudyň ýok. Düşündiň? Halkyň arasynda çykan predatel sen, halk duşmany. Ol hiç Hawa, sag bol ýöne beren informasiýaňa öňünden etjekdigini aýtdyň diýmek ki Türkmenistan hökümedi eýýäm şu taýda öňünden plan biçip ýörüpdir-de, ana olam çykdy-da wideosyny aýtdy. Ana olam bize ullakan ýene bir subutnama Türkmenistan hökümediniň nädereje arkadan iş edýändigini görkezdi watandaşlar. Nädereje Hawa indi Farhat bilen gepleşesi gelipdir-da konsullyk. E, gepleşendirem Farhat şolara ýene sögmedik bolsa şondan bärde gowy söz aýdan däldir olara. E, konsullygam köçede geçip barýarkaňa tutubilenok. Hawa, kişi özgürliginden ýoksun bırakmak diýip bir kanun bar. Ýagny herhangi bir ynsany köçede ýakalap, maşyna mindirip äkidip gepleşmek ýaly zada edip bilmeýär. Ony hiç kimem edip bilmeýär. Onsoň polisiýa ýüz tutýar, polisiýanyň üsti bilenem oturyp şu wagt emniýetde, eýýäm düýn-ä tutýarlar, şu günem oturyp emniýetde neme edýärler, gürrüňdeşlik geçýärler. Nesip bolsa birinji gün ýa ikinji gün goýberýärler. Şonuň üçin şu taýda käbirlerini sessiz alaýyn danym bir gaýrat etsin-de aşakdan dymypjyk otursynlar. Hawa. Başga biz aktiwistler bu ýoldan hiç haçanam Dönmeýäs, pikir etmäň. Meň-ä o dogrymy aýtsam içim gysýar, käbirleri diýýär-ä, meň-ä içim gysýar bir hili elime naruçnik dakylanok welin. Bir reşotkaň aňyrsyna geçemok welin watandaşlar. Ýöne men indi bu sapar size öňki ýalyjak ýeňiljek girmeýän watandaşlar. Ýa reşotkaň içine girsem sizem bir bil alyp girerin reşotkaň aňyrsyna, bir ýerde haramzada bar bolsa. Ýa-da biz siziň ýeriňizde oturarys hem siz bizden gaçarsyňyz. Düşdüňiz? Isleseňiz, ýa biziň uje planymyz belli. Şony aýyrmak şo selimiz dur şo sel üýtgänok ol. Düşündiň? Ýöne bir tapawudy ynha men gulagymy şeýdip elleýän bolsam, biri ynha şeýdip elleýär, biri beýdip ýeňsesinden tutup elleýär. Her kim bir hile elleýär. Ýöne her kim şo şo gulaga ýetýär-de, iň soňunda gulagdyny tutubam çekýäs biz. Düşdüňiz? Tak şto heýterler içiňiz ýanýar siziň şu wagt. Farhatjany goýberýäs nesip bolsa gysga wagtda. Turkiýada bir adamyňky däl, Türkmenistanam bir adamyňky däl. Şonam biliň. A siz heýterler. Siziň köpüňiz heýteram däl aslynda. Troll. Bilýäňizmi troll näme diýmek? Size pul töleýärler, sizem gidýäňizde Şolaryň adyndan çykyş eden bolup ýazan bolýaňyz, awa siz hamana ýigrenýän kişi bolan bolýaňyz. Siz nämäň esasynda bizi ýigrenýäňiz ki mysal üçin? Nämäň esasynda Farhady ýigrenýäňiz? Awa siz ogurlyk edeňizde bolýa, siz bikanunçylyk edeňizde bolýa, ony aýdanda aýdanda günäkär, ony eden bolyn haklymy? Indi siz şony diýjek bolýaňyzmy? Oh olsun İşte siz kimsinizda memleket falan. Memleket hırsızlık mı yani? Memleketi savunmaklyk hırsızlık mı? Memleketi savunmaklyk rüşvet almak mı? Ya da kanunları, yasaları çiğnemeklik mi memleketi se sevmeklik? Orospu çocukları. Yani bu kadar e, troll olduğunuz buradan belli zaten. Trollsunuz işte lan size para veriyorlar siz de gelip yazıyorsunuz. Şatlık şekil ha sen işte yazıyorsun da sen kim yani? Hı? Sen kim? Sen bir göterip ýören ştangist, saňa-da şol şu sen bir öz aýdan sözüň bar-a biz ine Farhat, men eski bolup Istanbulda otyrkak Şatlykjan aýdan sözüň bar-a seň o. Menem bir zat edip eklenç etmel-ä, günüm görmel-ä diýip. Şu wagt Türkmenistanda kozýol köpeldi. Näme üçin? Çünki durmuş kyn. Durmuş kynlaşdy. Şatlyk kozýol ýaly kozýollar köpeldi bu wagt. Şoň esasynda göt berip ýallakylap ýören bar-a Toýçy Hekimem çykyp diýdä. Toýçy Hekim Türkmenistana gitdä. A bar-da bir YouTube, TikToga çykyp ýörenje oglan. Şu wagt diýdi, taşşak bolsaň, göterýänçi bolsaň bärde ýaman gowy çörek bar diýip. Men taşşak bolmaýan ýöne diýip. Hı? Siz diňe şeýdip çöregiňizi gazanýaňyz-a. Erkek boluň-ow birazjyk-ow, işläp biliňizi agyrdyp gazanyň-ow, gazanýan bolsaňyz. O Istanbulda düýnki iki sany narkomana Maksat Türkeniýe bilen Azima narkoman o durşy bilen olar narkoman. Oturypdyrlar polny tirýege, beňe. Tirýek çekerligini tapanoklarmy nämemi onsoň. Pul alýarlar aňardan 300-500 dollardan hem bärik gelen bolup syýasat eden bolýarlar. Şoňada eklenç diýýärler bara. Şu köp bize negatiw ýazýanlaram şolar. 200-300 dollara sümsünip ýören, 100 dollara sümsünip ýören narkomanlar köpüsi. Narkoman watandaşlar. Olara üns bermäň bara. Biz köplük. Biz watandaşlar, biziň arkamyz gaty köplük. Siziň sanyňyz özümem bilemok dogrymy aýtsam. Çykyp gidip otyr, çykyp gidip otyr. Eger men şolaryň her biri bilen käwagt dogrymy aýdaýyn-da, wagtymam ýok daže gürleşmäge. Her biri bilen oturyp gürleşsem men uzak gün başga işem etmeli däl. Şeýle bir bize neme bar, ine düýnki wakadan soň hasam tanymaýan adamlarymdan çykyp jaň edip şeýle boldumy agam näme etmeli, näme kömek etmeli, bizden näme hyzmat. Agam IBAN bar bolsa aýtsana oklaly kömek edeli diýişýärler. Sag boluň minnetdar hemmäňize. Hemmäňize minnetdar. Biz köplük watandaşlar. Bizi indi şuny indi hiç kim ýatdan çykarmasyn. Indi Türkmenistanyň içinde bir zatlaryň üýtgemegini isleýän watandaşlarymyzyň sany gaty köpeldi. Gaty köpeldi. Ýöne-möne-de däl watandaşlar. Indi biz köplük. Indi ol başdaky türkmenler ýok. Mundan iki ýyl öňki, üç ýyl öňki türkmenler ýok. Şony görüp oturan hökümedem bize garşy olam boş oturanok watandaşlar. Näme etsin? Uzakly gün Farhat bilen Nuryny diňläp otursynmy hökümet bolsa? Koneçno olam olam ýapyk gapylaň arkasynda biri bilen duşuşýar, olara pul berişýärler, pul kän, birazajyk bermese bolmaýanyny bilýärler. Ýa bu intäk indi Jemşit Sapargeldi çykyp boýnuna alda pul berdi welin men gidip topuldym diýýär. Edil şon ýaly şu trollar bar ana ejeň näme deýin sögýänler şular çykýar bir gün. Ina men diýýär 1999 ady bilen ýazdym sögdüm welin diýýär. Maňa pul berdiler bagyşla Nury diýýärler. Menden ötünç soraýarlar şulaň hemmesem. Hemmesem iň soňunda gelýärler-de ötünç soraýarlar. Biz etdik şony biz aý maşgalamyz üçin etdik diýýär, gorkduk diýýär. Hawa. Çumo bolduk birazjyk diýýär. Hawa. Özlerini ýamanlaýarlar. Şu şu maňa aýdan sözüniň on essesini özlerine özleri aýdýar. Meň aýtmagymam gerek däl. Olar çünki ekrana çykyp gepläp bilmeýärler. Sebäp diýseň olar troll. Olar diňe pul diýip seredýärler. Bul işe diňe pul diýip seredýärler. Biznes diýip seredýärler. Düşündiňiz? Biz birazajyk biziň saýamyzda ekmek çörek tapýaňyz. Hawa, biz bolmasak size çöregem bermeýär trollar. Şu aktiwistler bolmasak siz aç galýaňyz-ow. Haramzadalar. Siz biz bolmasak. Siz bize alkyş okaň, biziň saglygymyza doga ediň siz. Biz bolmasak siz aç ölýäňiz. Tak. Başga. Artyk millet oýandy dogry aýdýaňyz. Serdara serdar dünýä Putin tutmanyň peşinde serdar kim o serdar hökman tussag ederis diýýär. Gaty dogry aýdýaň. Serdaram tussag ederis beýlekilerinem gerek bolsa mesele ýok. Watanymyzy eýe çykjak mertler köpelendir watandaşlar men size aýdaýyn. Ol paşyrdap ýörenlerem öňler köçä çykyp paşyrdaýardy ol indi ketegine girip oturandyr. Zol adres üýtgetýändirler özem. E, hany öňki mertligiňizi görkeziň intäk. Ol-o biz ýoluň başynda kak görkezen mertligimiz ol. Intäge indi wapşe siz köçä çykjagam bolaýmaň. O bize garşy prowosirowat edip men jogap beremok soň saglygyňa. O çykan bolup, zat eden bolup ýa-da efire çykyp, köçede gidip barýarkaň, ýöne bir geçip barýan bir türkmeniň biri dulagyň düýbüne berip goýberse, ony menden görme, men itdirýän däldirin, özüňden gör. Düşdüň? User, ýene gör, bir giden ýazýanlar. Allajana şükür, indiki hepde nesip bolsa, siz trollara görä çykýar, siz trollar içiňiz ýansyn. Türkmenistan hökümeti, esasanam şu trollary tutup oturan arka tarapdakylar siziň içiňiz ýansyn, çykýar nesip bolsa, çykarýas. Hawa, begenjiňizem gursagyňyzda galýar. Düşdi? Hawa. Onsoňam biz bu ýola çykamyzda türmeden gorkup çykamyzok eý watandaşlar. Kim nähili pikir edýänem bolsa, aktiwistler diýýän adamlar türmeden gorkýan adamlar däl. Eline naroçnik dakdy. Gördüňiz mene düýn Farhadyň wideosynda gorkup barýadymy, näme edip barýar, özi öwrülip şeýdip eliniň naroçnigini görkezýär-ä. Men naýyn awtobusda ýadyňyza düşýärmi bizi Polisiýadan deportasion lagere iberende Juma Saparam bardy. Çykyp awtobusyň içinde gürläpdi. Şo gepleşigi hatda prezidente çenli bardy, Erdogana çenli bardy şo gepleşik. Şonda men elimde naruşnik bar, öýdäki bile gepleşip otyryn. Seret, na, naruşnik dakdylar bize diýip. Ýa men elim Gapdalyndaky bilen neme edipdiler. Tak. Şonuň üçin biz naruşnikden gorkýan adamlar däl, türmeden gorkýan adamlar däl. Bu ýolda hemme zadam bardyr, gerek bolsa janymyzam bereris. Bu jan ir-güç bir gezek bermeli watandaşlar. Berýän bolsak, goý degme degerlikli zada bereliň, men şoňa begenýän. Şony edip biljek ýigitlerimiziň bardygyny görmek meni begendirýär. Gaty köp ekenik biz özümizem bilemzok ekenik bular ýaly köpdügimizi. Intägem jaň edip gidip otyrlar, köpüsi daže ýagny nomerynam sahranit edemok, adynam bilemok, soramogam. Jaň edýärler, agam bizden näme kömek, biz näme edip bilýäs? Diňe şol. Şonuň üçin biz halk agzybir. A ýokardaky kryşalardakylar ol oppozision lider sumaklar agzybir bolmasa bolman geçsin watandaşlar biz agzybir esasy. Bize şo bolýa. Ine Öwezgeldi bar mysal üçin Dubaýdan dostumyz. Öwezgeldi bu arada saňa bir zat aýtjak şo Sapargeldi diýilýän haramzada bar saňa men özelden jaň etsene şo haramzadaň bir suratyny ibereýin-de saňa. Şony bir Şarjadan gözlesene Şarjada türkmenleň bolýan jaýlary bar şo taýlardan bir idesene şony Öwezgeldi. Şo taýda sen owgan doganlarymyz känräksiňiz. Şo haramzadany bir bir paşyrdaýar soňky döwürde ony şony bir bir salowmalikim diýdirsene maňa jaň etdirsene şo taýdan. Sapsym o degmäýin diýdim welin bara degnama degip ugrady şol oglan. Şarjadaky türkmenleň öýünde ýaşaýar ol başga ýerde ýaşanok ol. Onuň on ýaly mümkinçiligem ýok, özi aýratyn jaý tutup, Dubaýda ja nemeler gymmat o, gedaý o. Jemşit, seň bilenem meň indi işim başlandyr, habaryň bolsun. Tanaýar aý ol ony, hawa, tanaýandyr. Garson diýýär. Ofisiant, dogry aýdýaň. Işiňiz ýöne aktiwist bolaýdaý be. Iki gün adam bolduňyzmykaňyz diýip seredýäs welin. Başardygymyzdan watandaşlar biz bara halkymyzy gujaklajak bolýas watandaşlar. Başardygymyzdan şo ýalňyşlyk goýberdi. Şonda aýny meni bara günäsinem ben bagyşladym da watandaşlar. Şonça iş etdi şol. Şonça iş etdi. Men şol oglanyň şonda-da bagyşladym da. Indi boldy, gutardy, kredidiň gutardy seň. O ýoldaş diýibem bir oglanyň suratyny iberýär maňa. Ynha şu ýoldaş diýilýän şo nemäň içinde bar diýip. Muň bilenem ýüzleşdirdim watandaşlar. Oň galasawoýlaram bar mende. Ýüzleşdiren galasawoýlarym. Olam çumosyny çykardy o ýoldaş diýilýän oglan. Jemşidiň. Sen diýdi trýapka diýdi meň öýüme gelen biriniň diýdi wizaňy oňaryp berjek diýip bökdürdim diýip boýnuna alyp dur. 500 dollaryny puluny alýar konsullykda tanşym bar diýip. Konsullykda meň tanşym bar, onda nämäm bar diýip, puluny alyp gaçyp ýören maşennik watandaşlar. Şony öz daže dostunyň öýüne gelen bir aýal maşgalanyň puluny alyp gaçyp giden maşennik Sapargeldi Babaýew diýilýän. Hawa. Ýagny agzym hapalap olaň derejesine däl düşesim gelenok. Hawa indi Merdan Mustakow o gedaýa pul berenokda indi oň ortada galdy indi ýene şu paşyrdan bolup indi ha men diýdim-ä diýen bolup meň indi konsullyk bilen aram bar diýip ýene bir iki sany adamyny sokjak ol watandaşlar. Gataga boluň. Zalinaňam 4000 dollaryny alypdyr diýýär. Dogrudyr o ondan edäýjek zat oň. Watandaşlar Farhadyň ýagdaýyny ýene bir sapar aýdýan, oňat Hudaýa şükür. Adwokadyň üsti bilen gepleşdiler. Adwokat, polisiýa, bir sany konsullygyň işgäri bilen oturyp gürleşipdirler. Näme gürleşenlerini özi çykandan soň özi aýdar. Ýöne ýakyn wagtda goýbererler. Içiňiz rahat bolsun. Eger planda gitmeýän başga bir zat bolaýan ýagdaýynda men tagam wideony çekerin. Şu taýdan size ýetirerin. Takipde galyň, takipleşiň, takip etmedikler meni takip etsin ýokardan. E, şolar ýaly wideo goýan wagtymam srazu paýlaşyň, ýetirişiň. Eger birimiz hemmämiz üçin, hemmämizem birimiz üçin göreşmesek, hiç zat üýtgedip bilmeýäs watandaşlar. Ynha birimiz hemmämiz üçin göreşip şu wagt içerik girdimi? Girdi. Indem hemmämiz birimiz üçin göreşmeli bolýas. Düşünýäňizmi şoňa? Şonuň üçin hökmany suratda geljekde eger plandan çykan ýagdaýynda başga bir situasiýa bolaýan ýagdaýynda o habaram ýetireris, gyssagly diýip ýetireris. Başga näme diýjek? Däl däde meni alsana diýipsiň-de men seni alybilemok-a seniň nemäň nägilek bilemok näme üçin beýle bolýar. Dur bir minutany men nemäm açyk dämi şu wagt. Ha, misafir nemäm ýapyk duran eken ha watandaşlar. Ina. Ýekede ýekeje aktiwistiň saçynyň täri düşmeli däldir, birek-birege hossar bolalyň. Eddil özi, dogry aýdýaňyz. Dogry aýdýaňyz. Görýäňiz dämi watandaşlar, şum habar nähili ýaýraýar. Ýaman çalt ýaýraýandyr. Türkmenler göni aýaga galmasam, göni iki sagat bolýar şoň üçin, tehnologiýa döwründe. Pikir etmesin Türkmenistan hökümeti seniň ol batalýonyňdaky esgeriňi ýygnap köçä çygnaýançaň halk köçä çykýar. Düşündiň? Türkmenistan hökümeti. Ýa gowluk bilen gidersiň ýa-da zorluk bilen gidersiň ýöne sen gidirs hökman. Boldy besdir bara biziň başymyzda şänik döweniňem besdir başga zadam besdir. Ynha, dernegem açypdyk wagtynda. Gelipdi. Aktiw gatnaşan oglanlaň biri şu Farhat. Aktiw gatnaşypdy watandaş. Mitingler edemizde daşarda, köçede. Salam. Salam. Salam, gowmy ýagdaýlar, oňatmy? Gowy. Sorag berýär. Pam pamet gelýär sen täze gelsene. Eý soraglaryňyzy näme üçin prezidente bereňzogaý watandaşlar? Batalýonam halkymyz koneşno men ynanýan biziň biziň waýennimiz biziň harbymyz halkyň garşysynda durmajagyna. Ýöne gorkamzok diýjek bolýanlara kim çykanda-da. Şu soraglary näme üçin Türkmenistanyň hökümedine soragyňyz ýokmy eý? Hany şu taýdan Türkmenistanyň hökümedine sorag beriň senem. Nurmuhammet ölse-de, Nurmuhammet düzelse-de, Nurmuhammet düzelmese-de Türkmenistan düzelenok watandaşlar. Düşünýäňizmi bir zady? Düzelmeli Türkmenistan, men däl-de. Şonuň üçin soraglaryňyz bar bolsa, dawaý Türkmenistan hökümetine bereliň. Näme üçin sen şu zatlary edip halky şu güne getirdiň? Näme üçin sen şu wagt adamlary şular ýaly janyndan doýup hökümeti ýa tankyt eder derejä getirdiň ýaly soraglaryňyz ýokmy? Hü? Diňe Nura, diňe Nura soraglaryňyz bar-laý. Ýok, agam eşitýäňmi bir men diňlejek. Bu näme? Eşitýän, eşitýän. Neme men bir zada düşünemokda. Aktiwist diýýäň, basyldy diýýäň, zat diýýäň. Aktiwist diýmegiň özi näme diýmek şony bilýäňmi? Aktiwist diýmegiň özüni men içinde ýaşap ýören adamdan soraýaňmy ýa özüň özüň aýtsa özüň aýdaý öz pikiriňi eşdeli. Ýok, men şoňa düşünemok. Ýani indi sen sora, sen bilýän, bilensoň men senden bil. Bolýa men saňa aýdaýyn. Aktiwist bolanda öz halkymyzyň öz hakyny, halkymyzyňkyny aktiwnyý ýagdaýda çykyşlar edip, günde-günaşa çykyşlar edip Türkmenistanyň halkynyň hakyny hukugyny gözleýän adama aktiwist diýilýär. Aktiwnyý ýagdaýda çykyş edýär, şonuň üçinem aktiw bolany üçinem sözüň özem aktiwist şondan gelýär. Aktiw. Şu biri Aktiwden basyldy gelýär. diýýäň, biri basyldy diýýäň-de, kim diýýär, adyna bilemok welin. Şo näme sebäpden Farhat Farhat aktiwist näme Meýmankulyýew üçin basylýar şo? basylanok ol Aktiw göz astynda. aktiwist Seret basylanok göz astynda ol. Basylmak göz oza astyna näme oza üçin alynýar? Aktiwist bolsa hemme ustawlary, lýuboý zady bilmeli hökümet. O garşylyk çykjak däl-ä hökümete. Indi seret şol näme üçin basylýar ýa-da göz göz astyna alynýar diýeli. Basylmak sözi ýalňyş. Çünki basylmak bolanda eýýäm suduň karary bilen pylança ýyl höküm edilse şoňa basyldy diýilýär. Munda onýa zat ýok, munda göz astynda. Şu wagt näme üçin göz astynda diýip sorasaň, Türkiýede adalat ýok watandaş. Türkiýede adalat ýokda şondan. Türkmenistanyň konsullygy arz-şikaýat edipdir. Arza-şikaýat eden konsullyk, konsullygam diňleýär, näme etsin ýani bir ýurduň konsullygy şular ýaly şular ýaly diýip bir üstüne aýyplama bildirýär. Olam töhmet aýyplama bildirýär. Onsoň oň esasynda-da olar tutup çagyryp sorap gepleşen bolýarlar. Bolmasa Türkiýäň hökümetiň özem bilip otyr ýani. Hökümet näme edip otyr? Halky şu wagt türkmen halky jemgyýet bolup otyr, birek-biregiň ýanynda durup otyr. Munam görüp otyr. Şu efiri türkler hem görýär. Ha. Onda neme diýjekdä siz aktiwistleriňizi doly normalny alyp barýan dälsiňiz, şondan göz astyna alynýar. Doly näme bolsa? Ustawy, ustawy bilmän aktiwist men diýip çykýaňyz, dogry dälmi? Ustawy hiç Ustawy zady bilmän bilmän çykýaňyz, dur şondan ust sizi göz ustawy astyna alynýar. dur indi men ustawy bilýän hawa indi Türkmenistanyň içinde ustawy bilýän adamlar ustawy bilende-de haksyz ýagdaýda basylmady diýjek bolýaňmy? Ýa-da Türkiýede ýa-da göz Ýok, astyna o alynmady diýjek basylanyň bolýaňmy? hemmesi aktiwist öz öz ýoluny hemme aktiwist diýen zadyň özi aňyrda lýuboý dilde bilmeli, lýuboý ustawda-da saýrap durmaly dogrudan. Bileňde näme-ow, barybir bilenok ekeni-dä. Adwokadam tupoýmy indi? Adwokat bilýär-ä how jan dogan, ýanynda adwokady bar-a, adwokadam aýdyp dur, sen şu wagt şuny bikanun ýagdaýda göz astyna aldyňyz diýip. Sen Adwokat özüňi bilýär-ä. aktiwist diýýäň, aktiwist bolýan Bolýa, bolsaň, aktiwist, eý jan dogan, ustawy şuny aktiwist ýaly diýýäniň göni ustawşik. aýtmaly dälmi? Aktiwist diýýäniň ýurist däl-eý, däl däde, ýurist däl, düşündiň? Saňa hususy kärhanaň ýuristi däl ol. Aktiwist diýýäniň Ýurist, özüne ýeterlik men bilýär şo, ýurist boldy şo. diýemok. Men ýurist diýemok. Aktiwist diýen zadyň özi lýuboý zada aktiwny bolmaly döwletde, şoň üçin aktiwist diýip çykýar. Lýuboý zadyňa jogap beribilmeli. Hökümetden indi sen halkym zat diýip gürleýäň dara türkmen Bolar başlyk raýatlar. hökman seni diňläris seniň aýdýan kommentariýalaňa-da göz astyna alarys-da şoňa görä hereket ederis bor başlyk. Ýok Hajy ol meňki minnetdar. Salowmaleýkum. däl welin men hiç hili Salam salam. Ýok. Hudaýa şükür. Aktiwist bolýan soň Nura onýa sögünip geplemeli däldir Men aktiwist şoňa adam düşünmän çykýaňyz. O ejeň näme deý indi gepledi Furkat menä begendim tutulanyna agam gezegem indi seňki-laý nesip bolsa. Hmm. O, Aa, diýýär. Begenýän agam onýa aktiwist bolýan soň onýa sögünip geplemeli däl agam. Bolýa. Sögünip geplemeli däl bolsa aktiwistler aýyrsalar ýa-da bizler bolmasak. Siziň hakyňyzy hiç kim gözlemese şonda gowy ýaşaýaňyzmy onsoň? Sen özüňe aktiwist diýýäňmi agam? Duraýda däl däde bir aşaky bile gürleşeýin-de bir mun. Ýok sen men bilen gürleşip otyrsyň. Aktiwist. Onda sen däl däde aşaky aýt-da goşulma bir munt meň bilen gürleşip dur diý-dä ho onda. Näme o Ol ýöne men çykýan onda. Bolsaň hem adalatsyz hormatly ýagdaýda bolmaly, sylagly bolmaly, dur dogry. Däl däde, dawaý seň bilen gepleşeli-le. Seniň derdiň nämede? Seniň mysal üçin nämede derdiň? Meň Hakymyz, derdim hakymyz, hukugymyzy gözlemegimizdemi ýa-da alyp barýan ýolumyzda ýalňyşlyk barmy? Alyp barýan ýoluňyzda ýalňyşlyk bar. Şondan siz göz, göz astynda alynýaňyz, zat diýýär. Şondan alynýaňyz. Ha, ha, ha. Indi begenýänler, nesip bolsa sizleri hökmany suratda Türkiýede mundan hem beter kyn günler göreňizde bizem begeneris. O begenmek barada Diňle, nemäňiz bolmasyn, başyňyz başyňyz diňle kyn güne agam sen düşeňizde aktiwist bolsaň, seret, begenýän o hassa bi bolarsyň ha. Däl däde, hassa bolarsyň, ertirki gün Türkmenistanyň hökümetine ýüz tutarsyň bir zatda. Olam saňa osuryp goýbär ýüzüňe. Onsoň Ýok, gelip sen bara, ýalňyş eziz pikir halkym, edýäň. Watandaşlar, kömek edäýiň diýäýme bolýamy? Ýok, Diýäýmeginiň sen şo ýalňyş wagt. pikir edýäň. Hassa bolsam-da, estagfurallah, Ha, bolmasyn ol. ha. Hassa bolsam, Türkmenistan hökümeti kömek edip dur. Hmm. Sen aktiwist bolsaň, näme üçin şol zatlary aýdaňok? Posolstwa bärden baraňda arza ýazýaň, saňa ýarpy puluny töläp berip otyr. Näme üçin onýa gowy taraplaryny aýdaňda, diňe erbet tarapyny aýdýaňyz, sen aktiwist-a. Nämen dur nämen töläp otyr näme üçin onda düýn-öňňun Hindistana bir sany hassany äkitdilerde pul ýetenok watandaşlar özümiz çöpläp ugratdyk şu wagt 60 näçe müň dollar raswot Sen gitdi näme şony üçin biz özüň özümiz jemledik çöpläp diýip sen? Türkmenistanyň içinden biri gürledi ho men gürlämo men çöpledim diýen bir gepiň soňuny diňlesene how. Türkmenistanyň içinden özem nämedaý Mergen näme Annamyradowmaý şol bara bir Diňle owadan meni goşgular brat, aýdyp siz ýören. alyp barýan Şol etdi dur. ýoluňyzy Eger Merkezi bank ýa-da Türkmenistanyň Merkezi banky perewod edip berýän bolsa näme üçin watandaşlardan pul soraýarlar o näme manady ýokmy şonuň ertip üç manat 50 teňňeden 50 müň dollar 60 müň dollar tölemäne her kimiňem güýji ýetýär. Näme üçin bank onda şony konwersasiýa edip bermedi-dä? Nim şol adamam çykdy-da Türkmenistanyň içinde oturyp kömek etseňiz örän hoşal bolardyk ynha şu wagtjyk Hindistany gurutdyk diýip oturan bir efirini gördüňiz-ä köpüňiz-ow. Ol Hü? ol adamyň öz ýalňyşlygy bardyr, eden ýalňyş ýeri bardyr. Eý şu badyr madyr bilen ýöremäli-le dawaý e, seňem ýalňyş ýeriň bardyr onda sen näme bilýäň sen Elbetde bileňokmy? bar, ýöne men men özüm Hü. göremsoň aýdýan. Töläp berýän, töläp berýän. Eý baş sen bara soragyň nujeli şunça ýalňyşlyklar bolup duran hökümede ýogaý seň Ýok, soragyň. Näme diýjek üçin diňe bize bar? Hı? diýjek Näme bolýanym üçin diňe bize bar? öz öz Goňa ugruňyzy Nurmuhammet. öwreniň sen aktiwist bolsaň, öz Oňat oňat ugruňy Hudaýa doly şükür. düzgünde öwren, Bir minut şu bir zat statýalaryň haýsy konuşjak da şu haýsyna ýerine däli däli. goýmagy Dol öwren, onda dol aktiwist düzgünleri bol. öwreniňde näme bilmek başga bir zat, ony ýerine Ýok. ýetirmek ondan has başga bir zat. Bildiňem-dä, hawa, seniň şu wagt iki ýyl ýoly ýapyp sakladyk. Götüň berdiňmi, agzyňy ýumup gezdiň-ä, iki ýyl bäri ýoly ýapyp saklanda. Näme, kanuna gabat gelýämi şol? Iki ýyl ýoly Sen ýapyp şu wagt saklanda. sögmäne kanuna gabat gelýämi, näme üçin sögýäň? Sen Sen aktiwist ýalylara, bar-ow. sen ýalylara bar-a, sen ýalylara dwaýnoý sögme, sögmeli, sen ýaly tupoýlara. Tupoý sen sebäbi. Men Tupoýlygyň saňa sebäplem, sögdümmi? seret, mesele şu taýda gidýär, mesele nämede Hä, gidýär diýsene, diňle, mesele. tupoý indi Mesele bärde, şunda gidýär, däl indi däde, seret, mesele şunda gidýär. akmak akylla diňledi otyr-da, men seni diňlemeýän hiç haçanam, Aý ýöne hop on ýaly Nur aga etseň öz peýdasy ýok ho bular gömme. ýalakalara peýdasy ýok. Ýekeje ýalňyş aýdyp beräý ýany, ak, akylly bolýan bolsaň, olar ýaly çesny adam bolýan bolsaň, ýekeje Saňa ýalňyşyny aýdyp sögüp bersene. otyrsyň. Ýok, Sögüp meňkini däl-ow. otyrsyň. Nu, Nury, Nury samsyk bolsun, iň soňky adam bolsun, Nury bilen işiň bolmasyn, sen Türkmenistanyň derdinde, biz derdimiziň aýdýan ýerimiz bar-a, şo taýsyny aýt sen. Ýa-da Hemme Türkmenistanyň zadam ýalňyşyny bolýar. aýt. Türkmenistanda ýekeje ýalňyş ýerini aýt, men saňa düzedip Aý, bererin. bar-eý, oýnap geleý onda, hemme zady gül ýaly bolsa, bar, gülala-güllük ýurduňda bagtly, arzuwly durmuşlar size arzuw edýäs. Ekde Gülala ejemem güllük ber. ýurduňyzda. Gülala gül bolsa bir ýarym million halk näme daşary ýurtda näme işläp ýör-ow? Türkde näme işläp ýör-ow? Bir giden bol. Basan Meselem, ýeriňem-ä türkmen, şu taýdadam-a, Polşadadam-a diňe ýa kurýer, ýa onda-munda işläp ýörler. Ol magazinleň sowuk skladlarynda, ýenelerinde işläp ýörler. Olar ýaly gülala-güllük bolsa, näme üçin şular şunça kän-ow? Men Ýok. bilýän. Hemme ýurtda-da daşary ýurda gidip işleýärler, men bilýän, ýöne näme üçin bular bu dereje kän, bu dereje kän bolanok. Bu dereje kän bolanok. Ow 60 65 mi 66 prosent ow işsizlik Türkmenistanda. Näme üçin Türkmenistanda 66 prosent işsizlik bar ow? Aý onda ýaman gowy eken-laý ol hökümet bolmak, prezident bolmak iň gowy zat eken-laý onda. Gel otur aýdym aýdym aýt, saz çal, maşynjyk mün. Hawa, o taýyk bir jaýjagaz guran bol, bu taýyk muny eden bol, Pöwrizede ýaşa. Hä? Bular, bular zaten öýünden doýup gelen. Hemmesi hem beçe-saça göresi ýa aýalyny göresi gelen. Ýa zyňyp çük gelipdiler. Ýalakalyk toka. Ýaşaý, şondan ýaşap, şondan eklenen bu güne kadar dar Men şertlerde watandaşlar eliňe eliňe hemme kişiň bilýän subutnamasyny getiremde, hemme kişiň bilýän subutnamasyny ýetiren wagtym eger sen şony kabul etmeýän bolsaň men efirden çykarýan kim bolsaň bolaý. Maňa seniň geplejek sözüň başga sözleň manysam ýok. Seniň tankydyňam gyzykly däl. Sögmekmi? Sögýän. Sen eger olar ýaly sögmegime garşy bolýan bolsaň ana o taýda oturan bir haramzada bar. Türkdäki erkekleň ejesine ýetdi ol-ow, seňem ejeň bar, mejdu proçim şoň içinde. Seňkä ýetdi, bar gitde şoňa diý-ow olar ýaly götüňizde gaýratyňyz bar bolsa. Türkdäki erkekler ýa-da türkdäki çagajyklarym diýdi. Nužel indi şolara bir gepiňiz ýokda gelýäňizde bize gepiňiz bar. Onuň siz ýala konýeçne menem sögýän eger o sögende sesiňi çykarmaýan bolsaň. Salowmaleýkim. Salam salam. Gowmy ýagşymy işläp ýörsüň sagmy. Nä ýagşy ýagşy hudaýa şükür sizler nähili taplar ýagşymy. Seren hawa walla döne. Indi şu taýda bir sorag ýüze çykýada birinji soragymda. Sen ne diýýäňä aý eýle beýle aktiwist bolanda edeniňi etseň bolýamy. Adama sögüp garganyp arzyňy aýdylanok dämi. Indi aňyrdakylar bara Türkmenistanyň prezidentem neme häkimlere, ministrlere nähili sögýänini bilýäňmi sen? Ýok, bilemok. Şäher häkimi, öň şäher häkimi bolan Durdylyýew şu wagt Kabmin bolup otyr. Şonuň eje-bajy goýman sögýäninden habaryň barmy seň? Bar-a, näme üçin ýok habarym? Hemmämiziňkem bar. Ýöne sen Durdylyýew däl-ä. Dur indi. Sen näme üçin şony aýdybileňokda gelýäňde seniň nä güýjüň Nura ýetýämi, Farhada edýämi indi? Nury Farhat şolaryň ulanýan metodyny özüne ulanýar. Dur. Şolaryň ulanýan metodyny özüne ulanýar. Hmm. Nury Farhat belki şonuň men edil Nur aga sen baryp gördüňmi am şony? Gözüň bile gördüňmi? Gulagyň bile eşitdiňmi Nur aga şony? Awa, awa. Awa. Bardyňmy sen ýanyna? Gulagym bilen eşitdim çünki men bir taşeron firmada işläp gördüm. Ol iki etažka willalar gurulýar Çoganyň gapdalynda şo taý. Dur dur gel duraýda diňlejekmi Batja? Diňlejekmi? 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 Diňlejekmi ýa sorag berdiň-ä dura. Ýok men Men şu wagt sorag men beremok men öz nemem bildirýän-dä ha. Meň aýtjak bolýanym iki simiň aralygyny näçe ýylyna çykyş edýäňiz alan galaňyz boldumy? Biderek ana Farhat tutuldy. Begenýän tutulanyna-da o. Yo nesip Menä bolsa begenýän alar, tutulanyna. galanam alarys intäk dura soňuna seredä hatija dälde netijä seredersiň o dura intäk o. Boldy boldy seň netijäňi göreli. Aýt aýt aýt. Ölemzoga ýa bolmanam Watan birini türmä satmaň al nirde almaly bolsa bora. adam o. Menem girjek Ýo ertir nirde hawa bolsaň adam Nur watan gir diýip satmaň onnoň o. näme goýaýaly Näme üçin taşlaýaly. ýurduň Dur Ha? Nur aga näme Aýtja. üçin ýurduň içinde gürlemediň şun ýaly? Ýurduň içinde näme üçin gürlemediň şony aýdyp Aýtja. beräýiň-dä. Iki simiň Ýok, aralygynda ol hemme zadam edip Seret bolýar bu dille o. sen Sen indi ýekeje Batja men men saňa aýtjak. Sen ýurduň içinde gürlemeýändigimi nirden bilýäň? Ýurduň içinde gürlemedigimi nirden bilýäň? 100% bilýän men ýurduň içinde gürlemediň şunda çykyş edip o ýaýlym açyp. Türkmenistanyň Içeri işler ministri Mulikow wagty Içeri işler ministriniň üstünden arza ýazyp Adalat ministrligine Baş prokuratura arza eden oglan delilinem görkezeýinmi? Nurmuhammet Ýok, näme üçin olar otçot bärde bärde berýäň ýasam bulara? görkezip bu. Kim belli Ýo däl belki ynanýan däldir. Ýo belki Ýo. ynanýan bilmeýän bilýän. Ýekeje men indi hemmämiz şeý gürläp dursa düşünişip bilmeýäs-dä bizle. Men bir zat aýtjak Nurmuhammet. Bu durmuş bar-a zebra hamy ýaly düşünýäň bir günüň ak bolýar bir gowy günüňem bolýar erbet günüňem bolýar. Hökman erbet günüňde saňa hökümet o hökümet hök sen bolman hökümet hemme kişiň göwnüne ýaranyp bilmeýär ha. Düşünýäňmi bir Eý zada? Ýewropadakylaň-a. Hamy durşuna agaý onda bilmedim başgarakmyka ne maňlaýy kysmaty. Sen ham boldy sen Ýewropada gezip ýörsüň boldy durmuşyň dowam Ýewropada ediber. Gara bir gün gara bir gün ak däl her gün aklaý bulaňky. Beh, nätdi? Onda näme üçin? Gül ýaly ýaşap ýörler, gül ýaly eklenç edip ýörler, gül ýaly dynç alyp ýörler, gül ýaly gezelenç edip ýörler. Türkiýä barsaňam bäri Antalýa barsaňam diňe ýewropalylar dynç alyp ýör. Näme üçin bulaňky ýer tamy akda biziňki bir gün ak bir gün gara bolmaly? Biziň biziňkilerem Öwez hoş Alladan geldiň. gül ýaly gara. Uruş ýok, abadançylyk, gül ýa Näme parahat. diýmeli indi şuňa şuňa Öwez geldi hana gaýrat et düşündiräýdä men sen gowy görýäňä şular ýalylara düşündirmä. Düşündir ony. Men şumat geldim muny eşitmedim maňa soraýda neme kim urdy sorap dur. Gül ýaly diýýär ýurdumyz diýýär. Gül ýaly diýýär. Niresi gowy? Niresi erbet sen aýdyp ber pylan ýeri erbet diýde sen öz zadyňy aýtda. Niresi gowy? Ýa niresi gowy däl gowy niresi? Pulum ýatdy hesaba bankdan näme bilýäňmi merkezi bank. Batýa mikrofonyňy ýap. Söwda edýän-ä özüm-ä, habar Hawa. üçin. Aha. I şo pulum galdy, dakylypdaý bilýäň. Her aýda 1000 dollar, her aýda 1000 dollar, 50 müň dollar göz öňüňe getir. 50 aý gerek şuňa, ýönekeýje zady. Hmm. Ondan al bilmedim. Alo. Eşidýän, eşidýän. Alany almakda däl, ýatyr diýýän, şeýdip geçýär diýýän. 50 aýda geçýär meň 50 müň dollar pulum. Ana. Da. Ýene aýt, aýt diýseň ýene aýdybermeli, ýöne her birine jogap berip gitjekmi, ýöne eşidip diňläp durjakmy? Tapawut ýok, sen jogap berip git diýse men jogap hemişe bardyr. Boldy bir jogap berip gidäý onda. Boldy berip berip gidäý onda. Boldy ony täzeden gaýtalap ber bir min. Sen Seret, biznes, men sen banka barýan, söwdagär sen. Hawa, üç elliden men dollar aljak bolýan berenak biz konwertasiýa edip berjek diýýär saňa Öwez diýýär sen puluňy ýatyr bize diýýär. Men barýan pulunyň şapkasy bilen bile ýatyrýan şapka düşünýänsiň näme zatdan. Şapkasy bilen bile ýatyrýan puly boldy jigim diýýär. Nesip bolsa geçýän bir iki aýyň içinde diýýär. Emdirýärler puluň-a bir ýatyr, üstündenem Diläp her gezek bilemä işläp gördüňmi, ýurt daşyna pul geçirip gördüňmi, her zaýawkany täzeden ýazmaly. To ýest her wagt wagt gidirmeli şoňa-da, gidip ýa özüň öz arzaň, öz firmaň adyndan ýazýaň, ine şuny konwertasiýa edip beriň diýip, summaňy ýazýaň. I bular 1000 dollardan diýýär, ýazýar, arz zadyňda, arzaňda 1000 dollardan edip ýazýar. Kän ýazsaň diýýär, geçirmerin diýýär. Düşünýäňmi? Özüne delil alýar-da, özüni goraýar-da, düşünýäňmi? Olam bir aý etse, iki aý edenak, inem şeýdip ýatyr. Seret indi. Şo näme üçin üç elliden we näme üçin konwertasiýany saklaýarlar? O zatlara entek kelläm çatanok, ýöne bir mende bir sorag ýüze çykyp dur-la. Boldy onda agam her soragyňa jogap berýän diýmedä onda bol men Bol seň soragyňa ýok jogap men bererin. bildigimden jogap bererin men arkaýyn bol beribilmesem men o başga zatlary sokup özümki prap etjek bolmaýan düşündiňmi bilmesem bilemok diýen düşündiňmi düşünişmek üçin indi sere o gürlän bolýaňyz a könelenmiz dogry aýdypdyr könelenmiz bilmän hiç zat aýtmandyr zat diýip köneleň sözüni sokýaňyz dogry dälmi. Bilemok haýsy söz edýäň haýsy Ýok indi dialogy opşum diýýäň. o Aýdam bolýa-da, owadan-owadan sözler ýazyp, Haýsy könelemez hiç sözden zat bir bilmän mysal aý. alyp getiräý-dä, mysal haýsy bir ýerden, haýsy bir nemeden näme diýipdim, diýdik bolýa, men şolara jogap jogap bereýin men. Haýsy birini aýdan öz ýüregiň bilýär, Lýuboý owadandan birini aýdaý, bolýa-da. lýuboý, lýuboý birini aýt, lýuboý birine mysal getirip aýt-da, düşünýäňmi? Ýa söz köneden aýdýas-da biz köplenç köne sözleri ulanýarys. Hawa. Ýöne köneleňem öň bir sözi bar-da, bilýäňmi? Aç öleýin ýöne öz watanymda bolaýyn diýip, bilýäňmi? Ýok, olar ýaly-da biraz üýtgeşikräkdir. Müsürde şa bolan Ýöne sen kelläňe bardy gerek, şo men düşündirjek bolýanlarym seň kelläňe girdi-ä ýöne şo. Hawa, hawa. O sözem bar gerek ýöne. Edil, edil ol ýaly, edil o şo manyda bar o. Başga ýurtda şa bolan öz ýurdunda gedaý bolaýyn diýýämi? Hawa, hawa. Hawa. Indi biz bärde, biz bärde-de gedaý, öz ýurdumyzda-da gedaý. Ony näme etmeli indi? Ol sen maňlaýyňdan görmeli ony, başga hiç zat etmeli däl. Ýöne şoňa näme bar? Diňle brat. Sözüni Onda bölmäň. onda barda Agam bir onda munt barda sorag heleý bereýin-dä şuňa. Heleýiň berme maňlaýyny diýäýdä onda. Bolýa gaharlanma. Meni şu taýda sögüşip galyňam gül Dur akkuratny akkuratny sorag berjekdä birje sorag beren çykjakda men o. Neme dost Bolýa jan sen gowmy? menem çykjak menem çykjak garyş Şumat daşary bir zat ýurtdan sen öz şumat. aýdýan zadynyň manysyny getiräýsindä gaýrat ediň bir sözüniň näme üçin näme Ýok manyny brat many ýok onda bilämiň many ýok. Bolýa Her kimiň eşitmeli başyndan iş geçýän dogry. kynçylyklaryny Siwilmi aýtsana dogran, bersene kulturny sorag dogran. kän ha. Ýo maňlaýyndan Seret gör kultur diýipdä how. Durny türkmen näme dogulanda maňlaýynda kösenmeli, diňe sürnüp gezmeli, diňe burny ýerde gara zähmet bilen geçmeli, owal şunada Ýo bir zady ony iki diýjek bolmaly bol. däl diýip ýazylypdyrmy? A sen şony Ýo diýdiňä sen ony maňlaýyndan görmeli diýdiňä. Hawa, sen ony diýjek bolsaň, seň meň maňlaýymda ministr baýlyk bar diýip sen ýatsaň seň maňlaý sen ministr ýa baý bolup gidýäňmi? Hereket etmeli Ýok, adam öz how, maňlaýyny diňle. özi ýazýar. Onda türkmeniň maňlaýyna gara maşyn münmek gadagan diýip ýazylypdyr-da Allatagala tarapyndan-a. Türkmeniň Şol maňlaýyna ýazylypdyr-da bankdan pul almaly-a hiç bir türkmen. Diňe bazardan almaly diýip ýazylypdyr-a. Şeý Sen diýjek bolýan. Eldar Sene gowy gara sen gara Eldar maşyn diýip sene pantowşik seret boldy gara ýekeje maşyn minut ol seň inte ýaşyň Dur, ýetmändir şu dur, ýaşa dur, Eldar. dur. Sen Eldar daşary ýurtdan brat, daşary Eldar ýurtdan sen şuny. Eldar gowy ýere Hawa. degindi ýöne bilýäňmi neme diýä hereket etmeli diýä bir zatlar etmek üçin diýä meň maňlaýyma ýazylandyr diýip durmaly däl diýä bizem hereket edýäsdä şu wagtky agressor haramzada Berdimuhamedowlaryň tohumyny jenaýat jogapkärçiligine çekmek üçin genosid uýgulany üçin 17 ýyldan bäri biziň ganymyzy içdi soňundanam ogluny getirdi şolary biz adalatyň öňünde jenaýat jogapkärçiligine çekmek üçin elimizden gelenini edýäs. Ýok men Sen men prosto bilýän agam prosto her bir türkmeniň başyndan geçiren kynçylygy naprimer daşary ýurtda sen daşary ýurtdamy dos ýok birinji 77. Aliço Aliço sen öz sözüňe jogap Daşary berip birini jogapkärçilige çekjek bolýaňda men şoňa düşünemok. Mesele How sen daşary mesele ýurtdamy turaýda agam sen daşary ýurtdamy brat Ýok. ha Türkmenistandamy Ýok. Nirde sen? Ýok, ýurt Marsdamy? daşynda. Aýdamy? Ýurt Nirde daşynda. sen şu? Ýurt daşynda. Ýurt daşynda. Öýüňe nädip pul ugradyp bilýäň? Hawa. Nädip öýüňden pul alyp bilýäň? Bankdan ugradyp gördüňmi öýüňe Türkmenistana pul? Bankdan? Ha näme zat diýsene, bank näme diý. Ýok, bank, Bank, bankdan, bank bankdan seret, gelýär, bankdan bank, gelýär. Hudaýa bank şükür dört gelip burç dur. bolan, dört burç iýilýän zat arasynda-da bar-a şirinje nemeler bar, bal bar arasynda, bank, bank diýilýär şoňa. Ýo Ýo, sen maňa diňle näme diýjek gürleşiňizi, bolduň-a näçe bir 77? ýekeje men. Saňa Sen näme seret diýjek, aýt, näçe gürleşiňizi bir-biriň sözüňize ýaplanyp gürleşýäňiz-a, men bank näme zat diýmedim ara. Bank diýip şaşyrdyň-da, pikirlendiň nämekä bank diýip. Ýok, ýok men Şondan bank diýdik-de. Men sen gürläp bolýança garaşýan-da, men seni diňleýän, ikimizem deň gürlese düşünişip bilmeris, düşünýäňmi? Bolýa, Men şoň berem, üçin. jogap berem. Bankdan gelýär, bankdan ugradamok. Näme üçin ugradaňok? Eýwa. Näme üçin Ugradyp ugradaýyn? bileňokmy ýa ugradasyň gelenokmy? Şony aýt-da. Gel, gelýän zady indi men yzyna ugratmalymy? Ýok, indi öýüňe, naprimer, bir öýüň ejeň ýa doganyň sroçny pul gerek boldy. Adamçylyk bolup biler her hili sluçy. Nädip pul ugratjak? Guşuň aýagyna, kepderiň aýagyna daňyp ugradaýjakmy ýa? Öňki döwür ýaly. Bah. Pikirlendirýär gerek şo zady. Pikirlendirenok. Sen diýýäň ejeňe öýündäkä bir zat boldy diýip. Öýündäkä bir zat bolsa maňa pul ugratmaz-arow. Öýdäkä Aý soýa sen çykgynsyz ýagdaý Sen düşündiňmi? düşünýäň türkmen dilinde düşünýäň seret öýüňe pul Hawa. ugratmaly podarka alyp berjek naprimer doglan güni mamaşkaň pul ugratmalylar sen Ýok. nädip ugratjak? Indi men Ýa podarka söýgüli ugratma bolsam men öý dostuma men aýdaýan düşündiňmi? Ha. Ha Bar-da indi dostuň ýok oglanlar bolsa bar-da znaçit bir-biriňe bileňmi? ugrat. Pul ugradyp bileňok garazda. Ofitsialnyý banka barýaň şu adrese şu Türkmenistan palan bankyna hawa pul ugradyp bileňok. Boýnuňa al erkek ýan. Pul Kargodan Ýok, ugratýaň ondan dogrymy? daşaram onuň seret, onuň Kargodan seret, onuň ugratma näl güýçli adamlar bar. bar. 77. Seret dost, biz saňa ýamanlygymyz ýok, saňa bir zat düşündirjek bolýas. Biz döwlet bolýan bolsak, seniň eliňde bankyň bolmaly, olam işläp durmaly. Seniň eliňde konsullygyň bolmaly, olam işläp durmaly. Hemmesi işini edip durmaly. Aý, saňa bar Türkmenistana gidip gel diýjek bolsa, o konsullyk gerek däl. Men ynha Istanbulda ýaşap ýörün diýeli, ynha men Polşada ýaşap ýörün, Polşada ýok ynha ilçihana. Men aýdýan, aý, Polşada ilçihana-da ýok-laý diýýän-de Türkmenistana gitýän, dogrumy? Şonuň bilen Istanbulda seniň bolup we seniň bir dokument üçin Türkmenistana gidip gelmeli bolýan bolsaň, şoň ikisi bir zat. Ýok diýip hasaplamaly bolýaň. Eger o konsullyk ýok diýip özüni hasap etdirjek bolsa, Ýaňky bank ýok ýalak boljak bolsa, men biriniň üsti bilen pul ugratmaly, o pul barýança men gaýgy etmeli, o bararmyka? A bank bolsa men gaýgy edemok. Çünki men bilýän, bank ol meň ýüz dollarymyň, müň dollarymyň aşagyndan, aşagyndan çykyp biljegini bilýän. A ýöne birine beremde, ol adam ýitip gidibilýär. Ol ýaly zatlar bolubilýär. Ýo bolýa indi ýönekeý bolýa Bollam şon banka ýaly zatlar. tanamok indi. Ýönekeý sorag berjek. Aşgabatda naprimer näme üçin diňe ak maşyn, zolotistý, alýuminiý swet maşyn münmeli? Gara, ýaşyl, sary, gök. Ýo sen men O saňa Allah Tagala aýtdym-a şo tarapyndan sözüňe seň kelläň münenäň intä sen pantowkada gara maşyn aýna gömmeli Pantowka. şol ýa zatlarda gezip ýörsüň sen-de. Ho, ho, Düşündiňmi? pantowkada. Naprimer men gök reňk gowy görýän. Men ak minesim gelenok. Soň näme etmeli? Hudaýa ýalbarmalymy, kime ýalbarmaly? Ýok, Näme Maňlaýyňdan etmeli? görmeli. Maňlaýyňdan Eldar, gör. maňlaýyňdan görmeli. Maňlaýyňa, Ýok, maňlaýyňa bärde gara. wagt, bärde wagtyňyzda içiňizi içiňe salyp, içiňe salyp, gel ýurtdaşa çykýaňyz, ony arzyňyzy aýdyp başlaýar, ol bolanok-how. Ýok, seret Düşünýäňmi? 77, meň meň liçny seň bilen derdim bar. Sen näme diýdiň? Sen öz beren sözüňe-de jogap berip bileňok diýdiňmi, näme Hawa. diýdiň? Hawa näme Hawa söz adam berdiň? jogapkärçilige çekjek bolýanlaryň. Dogry ýani men men çekmeýän ony Türkmenistanyň kanuny bar, kazyýeti bar. Kanun diýip sen nämä düşünýäň Aliço? Sen sen ýalňyş Kitap. ýalňyş ýalňyş adrese çatdyň. Sen entäk bankyň nämedigini bileňok, hukukça gelip kanunyň nämedigini soraýaňmy? Ýekeje Men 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 5 ýylymy berdim körpäm. Banka girip gören agam nirden bilsin o bankyň nämedigini. Ýalň ýalňyş duwara tosladyn. Ýo Istanbulda seret, o Istanbulda bara oturylýan oturyşlar bar parklarda zatda şoňa bank diýilýär. Ana şoň üsti bilen ugratmaly. Neme däýsene. Bank Aý diýilýär bolýa şoňa. Nury, wagtyň wagtyňy alma muň Gowy bilen. güzel. Neme edip durmasana, Etmeli işimizi üstünden edýäs güldürip ýa. durma daýym, çykaraýsana ýo şol Ýo oglan. bolýa siz şoly ýaly Durup çykarmy düşünşe do konca ö DJ özüňki salka edip çykar ony ile bir orýa zat ýok. Körpäm düşünşeli ýöne sen düşüneňok sen entäk bankyň pul Sen Western 5 Union ýyl sen bilen kanunyň içinde gezen bolsaň näme üçin beýdip nalap ýörsüň maňa şo gyzykly. Aý men kanun esasynda soraýan haklarymy sen maňa bir zat öwre sen seret men saňa ýaňy aýtdym men ýurist sen ýalňyş ýere çatdyň diýän men 5 ýylymy berdim diýän Kanunyň nämedigini öwrenmek üçin, Konstitusiýanyň nämedigini öwrenmek üçin siziň ýaly siziň goldaýan adamyňyz Gurbanguly Berdimuhamedowlaryň maşgalasy ýaly agressor haramzadaň maşgalalaryny jogapkärçilige çekmek üçin adalatly bir sistemanyň gurulmasy üçin goşandym bolmasy üçin men 5 ýylymy berdim. Mundan soňam gerek bolsa janymy berýän. Ýagny Farhadyň alynmasy, Farhadyň ýene bir zat edilmesi durdurylmaýar. Düşündiň dämi? Nury öler, Aliço çykar, Aliço öler, Ahmet çykar, Ahmet öler, Dursoltan çykar, Öwez çykar, hiç fark etmez. Näme Men diýýäň? saňa bir zat aýdaýynmy? Neýse, neýse 77, 77 sen diňledik, 77 sen diňledik. Men başga geljekleri aljak, düşünjäňi gördük, bildik, terezä saldyk. Aha. Sözüm Aliço aýdy. 5 ýyl ýurist boldum, kanunyň içinde gezdim diýende. Öň bolmadyň, soň bolmaýar Aliço, dowam ediber. Ha näme indi şeýdip agressordan agressordan hakyňy talap etme diýýäňmi näme diýjek bolýaň. Tamam sag bol Seň 77 öň aýtdyň. ýok daraý soňam bolmaýar sen 10 ýyl gezseňem Hawa. Sag bol sag bol minnetdar pikiriňi aldyk terezä saldyk agramy ýok eken. Olam ulalar bir gün ýaňy diýdi. Ýok Nury Nury muň pikirleri bara diňe nemäniň o serçe bara türkde bir sany Myrat diýip bir serçe bar. Şonuň şony şonuň göterip biläýjek kadar akly bar ekeni. Olar näme etýär diýsene, seret, şuny ýaly çekýärler. Oglanlar serediň. Et çekýärler dänim soňam gelip sorag berýärler bärik getirip. Ýetenok Ýa zatlary. Bulam bu arada ruçkaň gabydyr-ow, ýalňyş düşünäýmäň. Nurmuhammet bir minut bra. Oglanlar serediň Şatlyk Şyhyýew bar-a gelip Şatlygyň efirine girýän bolýyn po faktam gürleşeli diýýän bol meňnem gidişip bilmän meni çykarýa ýöne şu taýda gelýäňiz pikiriňizi aýdýaňyz asnawat edip bilmeseňiz çykýaňyz oglan ýa-da çykyň samostoýatelno ýa Nury çykarsyn düşünýäňmi nähili bir edepli terbiýeli gürleş şekilde gürleşeli diýýänlere Diňle bir Dälije minut barmy Aliço soragyň men eşidýäňmi jogap berjek. sesimi aç bra bir minut. Ine ýene bir däli däde bar şu taýda. Onam çykaraýynmy Men onda gürleşäýin däli maňa beräý şu soragy. Ýok soragyny bersin men gürleşerin. Men Bolýa şumat geldim ýaňy bäş eşitmedim ýyl dä. men hökümetiň içinde gezdim diýýäňdä statýa obşi bilýäňdä hemme zat dogrymy? Ýo hökümediň içinde diýmedim. Nämäň içinde gezdiň onda sen 5 ýyllap? Maňa kanun Okadym näme diýýär-ow saňa kanun aýtdar-ow näme ýaňy. kanun Bolýa näme diýip kanun sorady. Tupoý kanun düşünenok diýen bilýäň zat. sen ak maşyn sürmek bolanok. Ak maşyn sürmek bol bolýa, ýa gara maşyn sürmek bolanok diýip. Ýok dämi kanunda? Hawa ýok, ýok. Wot imенно Sen derdimiz kanuny şurada. bilýän bolsaň, adamyň öz Adamyň öz hakyny aýtma haky bar aňyrda kanunda. Kanuna protiv gitmeli diýen haky ýok. Dogry. Indi seret indi, şony däl däde, men saňa ýaman gowy mysal berjek. Indi siz hemmäňiz Türkmenistanyň içinden mysal berýäňiz-dä. Menem indi size şu Türkmenistanyň içinden mysal berjek. Kanun diýdiňiz şo taýda, hakyň ma bilseň, Öz hukugyňy bilseň şo taýda talap edip bolýar diýdiňiz-dä indi ony. Edip bolýar. Ine seret indi, Myrat Düşemow diýlen bir oglan gitdi-de inim Adalat ministrligine bardy soratdy inim men diýdi syýasy partiýa açjak diýdi. Indi özi bilenok eken kanuny welin gitdi sorady. Nirden soramalysynam bilýän eken. Adalat ministrligine baryp şo taýynyň bir ýuristinden soraýar. Olam aýdýar. Sen açyp bilýäň diýýä, ýöne diýýä, müň sanak seniň agzaň bolmaly diýýä, bäş welaýatdan diýýä, hersem iki ýüzden, iki ýüzden bolmaly diýýä, hemmesi bir welaýatdanam bolanok diýýä. 200 sanak seniň her welaýatdan agzaň bolmaly, gepiň tümmek ýeri, şeýdip sen diýýä, syýasy partiýa açyp bilýäň we syýasy partiýaň başlygy bolubilýäň diýýä. Bulam Şu zatlary düşündirdi danym, bulam çykdy danym ýutubdan aýtdy, ynha men diýdi watandaşlar diýdi, men diýdi syýasy partiýa açjak diýdi 2020-nji ýylyň gürrüňi. Syýasy partiýa açjak diýdi şuny ýaly düşündirdi, gaýrat ediň agza boluň meň bilen habarlaşyň dawaý her welaýatdan 200 adam çykaralyň syýasy partiýa açjak diýdi welin şo wideosyny bir günem saklatmadylar. Milli howpsuzlyk komiteti ýaňky kanun goraýjy gurama o edara Ýagny, eger polisiýa ýa-da hökümet işgäri seniň öýüňe gelende, kanun esasynda gelmeli. Eý, sen watandaş şu taýda kanun bozduň welin diýip gelmeli. Olar welin, kanundan çykmadyga näme üçin sen bular ýaly hukugyňy gözleýäň, hakyňy gözleýäň diýip, oň öýüne geldilerden wideosyny aýyrtdylar. Soňam özüni türmä basdylar. Indi muňa nädip düşünmeli onda? O näme, bikanun bolýarmy syýasy partiýa açmak? Ana düşünmeli ýeri, ýa sen maňa Sögdüň-ä bilýäňmi? Hı? Näme? Ýaňy edil 5 minut mundan öň sögdüň-ä sen maňa. Hä. Şol ýaly Näme diýip sögdi? bardyr oňam. Indi Näme men diýip saňa sögdi? tupoý diýen bolsam bagyşlarsyň, ötünç soraýan. Tupoý däldigiňi Ýok, men göreli indi. Sen, sen bagyşlaryn. soraga jogap ber. Men bagyşlaryn. Tupoý diýmek sögünç däl, Nury. Ha, näme Tupoý diýmek? diýmek bilimiň Uje uruwini görkezmek. Tupoý diýmek bilimiň derejesini görkezmek göli. Hawa, indi bilim derejesi pes, şony sögünç hasaplapdyr-da, görgüli injinipdir-da, näme etsin indi, injinmiş Ýok, ýaly. dereje peslik däl, diňle, dereje peslik. Seň derejäň bolmany üçin ile tupoý diýýäň. Bolýa, sen soraga jogap berjekmi, akylly dostumyz, däl däde. Näme soragyňa men saňa jogap berip otyryn, seň ýaňky sögüşiň ýaly. Şon ýalyk ýalňyşlygy bardyr diýýän. Eý jan ol ol barypdyr danym adalat ministrliginden sorapdyr sögmändir adam şekilli gepleşipdir özem gaý gelibem ýutubda-da öwdi gaýtam tüweleme meň bilen diýdi gaty diýdi sypaýyçylykly gepleşdiler diýdi her bir soragyma jogap berdi detalny düşündirip berdi şo taýdaky bir özem ors aýal eken şoňa jogap beren ruskoýazyçnyý bolansoň Olam şon ýaly bir ruski ýazyşyny ýörite düşündiripdir. O bankdan pul geçirip bolanok, ony edip bolanok. Bankdan hem pul geçirip Dur indi sen soraga jogap ber-ä, jan dogan sögsemem dur, men şo hökümete sögsemem şolar meň haky ýok. Men sögenim başga tema, meniň syýasy partiýa aşjak bolýanym başga tema. Men sögsemem men. Ejem däl olar-ow, düşünýäňmi? Sögsemem, aý maňa sögdülaý diýip sen Nury, öýkeläp oturjak bolsaň, o ekejemi wezipede Nury. oturmaly däl sen. Gümüňi çekip gitmeli. Düşündiň? Sen Sen öz saňa duýgularyňy basyp seret. goýberer-dä sen Sen kanuny onda tankyt bankyň edýäň bankyň ahyry. işgäri. Seň bilen men mysal üçin oňuşmadym-da bir sözde, sögüşdim-dä. Sen meni ertirki gün bankyň işgäri bolsaň maňa mysal üçin kredit aljak bolýan bolsam şony berjekgämi sen? Ýa-da oglum daşary ýurtda okaýar şoňa Ustawdan pul tutsaň ugratjakda men indi men seni sögdüm bermän dä indi sen ýerim berjekgämi sen? Hä? Berjek. Aýda Ustawdan jogap ber-ä. tutsaň diýýän. O sen Ustawdan sögüp otursaň tutsaň olam men saňa saňa pul berermi? beräýmen gitjek ýerim ýok diýýän. Boldy ýerine Abdyllany alýan däl däde sen çykarýan seňä düşnükli Abdylla sen jogap ber indi. Näme jogap? Eger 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 sög sögemde sögdi diýip sögenime görä aýratyn hukugyň ýöreýän kanunlary bar. Hukuk aýratyn ýöreýär sögünç mertebäme ýetdi, namysyma ýetdi diýip onuň kazyýete ýüz tutma hukugyny ulanmak ýerine öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp öz elindäki mümkinçiligini gadagan etmäge haky barmy? Kazyýet näme üçin bar onda? Eger sögene gidip hakyny hukugyny gözlemejek bolsa ýa-da şoňa kazyýet gitsin-de maddy we moralnyý uşşerb diýip bir zat bar. Maddy we moralnyý ýitgi. Şolar ýaly ýitgi boldy, men mende şuny ýaly ýitgi boldy, mertebäme ýetdi, özümi kiçeltdi, gaty erbet peseltdi, şoň üçinem men şundan 10 000 manat jerime talap edýän diýip ýüz tutup bilýär. Kazyýet onsoň näçe uýgun bolsa şony ýazýar. Ýöne ol Ferown etmeli işini etmelidir-ä. Hawa. Hı? Hawa. Ony ýaň tersin gürläp otyrdyňyz onda, ýaň tersin gürläp otyrdyňyz onda. O näme üçin ewla sögüp dursa, olam etmeli diýdiňiz ýaňy. Biz saňa diýmezdik, biz ikimiziň aramyzda düşünişip otyrdyk. Bagyşla oglan. Ä, çoto, çoto şu wagt başga adam gürleýär eýýäm, ýaňky dogry ol. Gitdi, gitdi dämi, äki dälmi näme? Ýok, Abdylla, Abdylla jogap berdi. Sögdüň şoň üçin beremok diýmez ol, etjegi içinde bolar ol. Etjegi içinde bolmagam bolanok. Şolar ýalak duýgularyňy garyşdyrjak bolsaň wezipede oturmaly däl sen. Düşündiň? Çünki sen halk üçin çykdyň. Halkyň içinde dälem çykar, gaharjaňam çykar, mylakatlysam çykar, her hilisi çykar. Sen halkyň öňüne düşdüň-ä sen o halka hyzmat diýip geldiň-ä o taýyk. Banka o taýyk. O gapydan hemme kişi girip bilýär-ä o gapydan. Hawa hyzmat edersiň, bir günde etmeli işiňi sen on günde bitir-dä. A bolanokda, şolam eýýäm bolanok. Şo öz prosesiniň wagtyndan gijikdirse, şolam ýene wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmak bolýar şol. Düşündiň? Däli Domrulyň köprüsi bolýar. Ol-a Däli Domrul bolýar, olam şoň köprüsi bolýar. Sen şo köprüden geçjek bolsaň pul töle diýýär-ä Däli Domrul. Bulam şo bolýar. Seňki bolýar-da, oňky bolanokmy onsoň? Näme seňki bolýar-da? Meňki bol, meni, meňki näme bolmaly mysal üçin? Wezi, wezipeli adama sen sögüp otursaň bolýarmy? Ol wezipeli adama. Wezipeli adama sögdüm. Dur Ýene sorag berýän saňa. Wezipeli adam näme üçin kazyýete gidip şu güne çenli biz sögdük diýip dänim şolar kazyýete gidip ýüz tutanokdanim sen gelip şoň hakyny talap edýäňlaý şu wagt? Näme onuň öz agzy ýokmy? Ýa ol 18 ýaşamadyk patsanmy? Ýa bu kanuna hukuga düşünenokmy? Näme üçin meni Nurmuhammet Annaýewi ýa-da Farhat Durdyýewi Sögdi diýip şu güne çenli ýekeje kazyýet işi gozgamadylar. Prezidente ýetdimi? Özem şol diňle. Kazyýete gidip wagtyny gidirmez-ä ol. Dur. Prezidente sögdümi? Kazyýete gatnasyn dursun aýol. Prezidente sögdümi? Prezident etmeli özem şony. Prezidentiň adwokady etmeli birinjidenem prezidentiň özi diýýänim adwokady etmeli. Wagtyny gidirip näme prezident oturyp Neme ýazar öýdýäň bolmanam. Adwokada buýruk berýär, baraý şoňa bar arza neme etsene şo ýa-da adwokadyň özi herekete geçýär aýtmanda-da. Näme üçin geçmediler şu Normalny adam, terbiýeli adam hiç maňa güne sögünmez çenli dänim sen ýaly Abdylla ýalylar gelip hakyny hukugyny gözleýänçi bolduňyzlaý bu günki gün. Normalny adam, terbiýeli adam hiç maňa sögünmez, normalny mylakatly gepleşer lýuboý adam bilen. Lan orada. Abdylla. Onuňa-da goşulýan. Indi bizem bizem şu medeniýetli adamlar boljak bolýas indi. Abdylla onda gaýrat et. Bize garşy sögänlere-de şular ýaly medeniýetlije neme düşündiräýde gaýrat et. Bolýa. Bolýa, bize-de sögseler şu edil şular ýalak pozisiýaň gora onuň bolýa. Abdylla bize-de sögseler, kommentariýalarda sögseler ýazgyn Abdylla diýip görjekdirin hökman. Sögme how, näme üçin sögýäň diýgin. Dawaý. Hökman ýazar. Dawaý standardyňyz bir bolsun. Bolýa. Sagja bol minnetdar. Ýani olar ýalak çesny adamlary men ýaman gowy görýän dogrymy aýtsam. Köpüň öňüne çykýaňyz, bir giden adam sizi diňläp otyr. Onsoň beýdip sögünip otursaňyz, adamlar näme sizden talap etsin başga? Eý men şu wagt gije wagty sögemok a Abdylla jan, maňa pretenziýa bildirmesene. Abdylla bir sorag. Pretenziýa Pretenziýa liçno saňa däl, men obşi nemäni aýdýan. Edil saňa diýdigim däl, seň başga konkurentleň bardyr, nemeleň bardyr, şolara hemmäňize diýip ýüzlenýän men. Her siz şeýdip sögünip otursaňyz, başga adamlar näme etmeli onsoň? Prostoý adamlar, daýhan adamlar näme etmeli onsoň? Bular-a beýdip otyr efirde, bir giden müňlerçe adam diňläp otyr, bular sögünip otyrka, biz onsoň biz näme etmelikak diýip özlerine sorag bermezmi? Indi şo Farhat dostumyzada men birki gezek kommentariýalarda-da özüne jaň edemde-de diýdim. Aý men etjek şolaryň düşünýän dili şol diýýä-dä indi olar hökümediň içinde-de ýygnaklaryna gatnaşdym diýýä diňe eje-bajy bilen düşünişýäler diýýä. Menem şolaň etýän nemesini özlerini ulanjak diýýä indi men ol diýenok ki ertirki gün ýurduň başyna geçip ýa-da bir Prezident boljak diýenok, şo ýurduň diýä başymyzdaky bir baýguşlary aýyrsak diýä, ondan soň meni görmeýäňizem, sög diýip sögdüribem bilmeýäňiz diýä. Hawa indi olara samsyk terbiýesiz adam şeýdip sögünip otyrlar sizem şon ýaly boljak bolýaňyz siz bir gowusyna meňzäňä adamyň ho. Şol bolmaýas diýä, şol etdiribem bilmeýäň diýä, ol şu wagt adamlaryň psihologiýasy ine seret Abdylla gowy zada degindiň sen, ýöne bir zada-da düşünmeli, ine üç ýyl bäri meniň şu wagt Nerwim hakykatdanam gowşak, gowşak ýagdaýda edil häzir. Näme üçin diýseň, üç ýyl bäri menem maşgalamy göremok, çagalamy göremok we şoňa meňzeş bir giden daşary ýurtly watandaşlarymyz bar. Psihologiýa gowşak ýagdaýda dur. Şu güne getirdiler-dä, indi sen normalny adamynyň gürrüňini et diýjek bolýaňmy? Üç ýyl, bäş ýyl kösenen, uruşdan çykan ýalak, her gün, her gün bir giden içýan, sakyrtgalar, bitler bilen ugraşyp ýören adamlara bize diýýäňiz ki, Ýaýynlar. Normalny bol diýjek bolýaň. Abdylla diýjegim bar. Bir dakga, bir dakga, Abdylla diýjek bolýan, Abdylla. Sen, Abdylla, sen üstüne basa-basa diýýäň wezipeli adama sögülermi diýýäň. O zaman daýhana sögseň bolýa, köçe syrýana sögseň bolýa, uborşa sögseň bolýamy, seň pikiriňde? Olar ynsana girenokmy, olaň wezipesi küçjükde, olarda wezipe ýokda, araba sürýäne sögseň bolýa bazardaky dämi? Hiç kime sögünmeli däl diýip aýtýan, sögünmän gepleşmeli diýip aýtýan men. Siz sögünseňiz Sögünmän oň gepleşmeli daýhan adam diýeňde sizden adam näme aýralaman aýt. Onuň wezipesi bar diýip gürleme. Hiç bir ynsan ynsanyň şahsyny peseltmäne, kiçeltmäne, depgilemäne haky ýokdy. Wezipeli adam sögünip O ýörese wezipä diýýän, girenok. beýleki adam şolara seredip olaram sögünesi geler diýýän, şonuň üçin sögünmeli däl diýip gepleýän, aýdýan men. Sen ýalňyş düşündiň. Diňläp otyryn men, gaýat iyi düşündim. Wezipesi bar diýip üç-dört gezek gaýtaladyň sen. Hawa. Znaçt oň wezipesi bar maňa sögüp bilýär men baramda ol edara oň kabinetine işim düşüp Ýöne men oňa jogap bermäne hakym ýok manysyna gelýär. Hawa, bu arada tema geçeliň, watandaşlar, dawaý, Aýal diňleýäň meni? Bir dakga. Abdylla, temany ýapaýalyň. Diňleýän, diňleýän, hiç kimi, hiç kimi wezipesi bilen ölçeme. Hiç kimi wezipesi bilen ölçeme. Daýhan adam, bizem daýhan adam. Şu wagt Arman şeýle bir zat medeniýetli bolaly diý. Şeýle bir zat Hiç görýän-de. birimizi sögmäli, peseltmäli diý. Daýhan adam bolsaňyz daýhanyň ýanynda durmany bir başaryň gaýratyny. Bizem daýhan. Daýhanyň ýanynda durmagy başaryň şu wagt gepleýän sözüňiz birhilek geliňizde Birhili şol wezipeli adamlaryň adwokady ýaly ok bolup gürleýäňiz, soňundanam bizem daýhan diýip gürleýäňiz. O ikisi gabat Wezipeli gelenok. adamyň wezipeli adamyň adwokat däl, wezipeli adamlar şeýdip sögünip ýörese diýen, daýhan adam näme etsin diýen, olaram sögünsinmi onsoň? Hemme kişi sögünip ýörese onsoň nähili bor? Ha dogry Wezipeli aýdýaň, adama şony hökümede wezipeli adama bildirmeli. meň wezipäm bar diýip sögünse, beýleki adam meň nemem bar diýip sögünse onsoň, hawa Adamlar düşünişmez biri-biri bilen. Ýöne sögünşer biri-birine sögererler ýörerler. Tamam bolýa ýapalyňla şu temany sögünşik temany sögmäliň bolýa sögmäliň biz biz sögmäliň bolýa ýapalyň tema indi başga zat watandaşlar tema ynha Farhat dostumyzyň şu wagt nemede deportasion lagerde otyr Tuzlada. Indi şonuň alyp barýan işini gollaýansyňyz-a, eden işini bir aňyrda ýurduň içindäki bolýan pys-pujurlyklaryň üstüni açýar, zat edýär. Şoňa nähili garaýaň? Näme, mysal üçin? Mysal üçin, sen tanaýaňmy şu suratdaky oglany? Aý ýok tanamok birinji sapar görýän men. Onda Farhat Durdyýew diýdänim ýutuba ýazda gör birazjyk şuň wideolaryny onda soň gepleşäýeli seň bilen onda çünki men saňa häzir oň her birini gürrüň berip bärde wagt ýitirmäýin çünki bu taýda oturanlaryň köpüsi habarly köp zatdan. Goldaýan diýip ýazýarlar. Bolýa. Bor onda ýagşy sag bol minnetdar pikiriňizi aýdanyňyza. Bizem özgereris bizem bizem özgereris ýöne häzir Çele goýuldy-da ol hökümetdäkiler. Şoň üçin şony gerek bolsa ola sögmek ekende, urşup aýyrmalam bolsa aýyrmakda dur halkyň aňy düşünjesi. Aýyrmaly indi şony diýilýär-dä. Şo gitmeli. Bolmasa gidip bolmasa öz özlerinden gidemek. Hawa. Öz pozisiýaňy neme etjek bolsaň, atstaýat etjek bolsaň, uruşmaly ýerlerem bolar. Hawa. Hawa. Onam etmeli bolar. Dogry aýdýaň. Çünki ony etme. Basylarsam, girersem, çykarsam, ýöne iň soňunda netije, netijede bir maksada ýeteris. Şony etmändigimiz üçinem şu güne çenli şony şo pozisiýamyzda halk durmanlygymyz üçin tagam olar birgiden ýaňky gadagançylyklary girizdi ýurduň içinde. Aý bu halk sesini çykaranok ekenlaý diýdi, ýaman sada ekenlaý diýdi. Ýuwaş halkym malaý diýipde bara bir şeýle bir sada halkyň gowy gowy niýetinden ol ýuwaşlyk görkezýär bilýäňmi ol gorkusyndanam däl aý bir gün düzeler bir gün düşünerler diýip käbirleri aç belki doýýança garaşyp göreli doýansoň bize seredip başlar diýip gördi her kim bir sebäp bilen dymyp otyr bularam üstesine gadagançylyk girizip otyr. Türkmen halky gaty giň halk. Hawa. Hawa. Bir ýöne bir degnasyna deger özä bir gün bolyn. Gaty dogry aýdýaň. Degnamyza degerler. O adam ýöne giç bolar. O adam giç bolar. Borla diýip otyrlar-da. Hawa. Onsoň daşary ýurtda ine gelýärler diňe onuň gaharyň gelýäni Abdylla şolara nähili jogap bermeli? Gelýärler däni gül ýaly ýurdumyz bar how men nära mesele göremok ýa Neme-dä, ramkaň içindäki sözler olam. Şo gül ýaly ýurdumyz. Hawa, nämesi gowy diýip sorag berseň, nämesi erbet diýip sorag berýär. Ýagny näme diýip, näme jogap bermeli şo? Gül ýaly ýurdy bolsa näme işleýär daşary ýurtda? Gitsin-de ýurdunda ýaşasyn-da. Hmm. Onýan gül ýaly ýurdy bar bolsa, näçüp daşary ýurtda aýlanyp ýörer? Aýtma önem, daşary ýurda gelersiň, bir aýlyk gelersiň diýýäňmi, iki aýlyk gelersiň, on bäş günlük gelersiň diýýäňmi, ol ýyllap ýaşamarsyň-a diýýäňmi? Şo-da. Onýa gül ýaly ýurdy bar bolsa, zady bar bolsa gitsin ýurdunda ýaşasyn, çagalarynyň arasynda ýaşasyn. Her kim Onuň şolara gahar edip, gahar edip käwagt dilden tupoý diýýäsem, ony onuň gaty görýärler, maňa tupoý diýdiň. Eý, tupoý ol gaty bir sögünjem däl ol bir neme derejesiniň derejesini aýtmak da olam. Hawa. Gaty bir edil on ýaly bir hapa sögünjem däl. Türkmençesi samsyk bolýa-da indi, samsyk bolýa-da näme ol bir. Hawa, türkmençe samsyk bolýa welin. Agam sen aslynda Türkmenistanda näme bolup işleýärdiň? Türkmenistanda hususy telekeçidim men. Näme sebäp bilen daşary ýurda gaýtdyň? Daşary ýurda wah bu temalaryň köpüsini öňden bäri diňläp Men daşary ýurda iş diýip gaýtdym watandaşlar. Menem siz ýaly. Biram iş-ä iş, üstesine-de şu ýurduň içinde telekeçi bolan wagtym 200 250 milliona ýakyn men salgyt töledim. Öz hususy awtobuslarym bardy, Ýolötende gaz edarada işledýärdim bilýänsiňiz, marylylar köpüsi bilýändir. Onsoň salgyt geldi, zat geldi, men bu salgyt gullugy bilen gidişip başladym. Soň kazyýet bilen gidişip başladym. Soň prokuror bilen gidişip başladym. Soň awtoulaglar ministrligi bilen kazyýetde sudlaşdym. Hawa, o taýda-da meni nipraf çykardylar. Menem aýtdym, hawa diýdim, o taýda jogap beriji diýdim. Awtoulag ministrligi-da diýdim, siz ony diýdim, nipraf çykarmarsyňyz-a bolmanam. Ýöne siz diýdim, şu wagt gördüňiz, meniň soraglaryma jogap beribilmedi diýdim. Aý, seň patendiň öz adyňa däl eken-de, şofýoryň adyna eken. A öz adyňa bolmaly eken. A meň öz adyma etjek bolsam seň prawaňda D kategoriýa bolmaly diýýäň-ä diýdim. Ony näme üçin talap edýäň onda diýdim. Lisenziýa bilen D kategoriýa prawaň arasynda näme gatnaşyk bar, men süremok-a diýdim. Men ýöne lisenziýa alyp bilýändirin-ä diýsem. Ýok, näme, a men diýdim şofýory diýdim. Bolýa diýdim, şofýoryň adyna etdim diýdim, şertnamany şoň adyna et diýýä. Pul aldy-da gitdi diýdim. Pul oňka diýdim, maňa bermese näme edibilýän diýdim. Sen alyp berýäňmi diýdim, oňa-da jogap berilmedi. Garaz, Bir giden ýalňyşlyklary bar, oňa-da özleri jogap beribilenoklar. Aý men muňa men jogap beribilemok diýip otyr. Onda näme üçin geldiň diýdim, sen awtoulag ministrligiň adyndan geldiň-ä diýdim, awtoparkyň işgäri. Gepiň tümmek ýeri, doýdum, köçedäki gaýylaryndan doýdum, ikide bir elini açyp duran, elini serip duran gedaýlardan. Onsoň Baran ýeriň dom prawleniýa bar, tapawudy ýok. Nirä bar, haýsy edara, banka bar, elini serişip durlar. Ýöne şol, şony etmeseňem ýol ýok. E şolaň ýüzüni bir görmäýin diýibem Dubaýa çykdym. Ondan soňam Türkiýä geldim-de göreşip başladym şular bilen. Gepiň tümmek ýeri. Şu güne-de özleri getirdiler. Oňa-da men günäkär däl. Şu güne-de özleri getirdiler. Türkmeniň sözi hem bar, berim ýoldan gök neme gökden ýol ýasar diýip. Hawa. Berim gökden ýol ýasar diýýärler-de, ýöne şol ýalňyş düşünje. Alýanlaryň özi tapdymyka gürrüň, gepi ýa. Hawa, indi ol ýalňyş gürrüň-dä indi, bolmanam E men ine imенно para berlip çözüläýjek meselelerim başardygymdan bermän gezýärdim. Mysal üçin, gaýylar bilen gidişýärdim. Bolmasa ol manadym ýok däl-a-how. Bermeýän, bermejek bolýan ki şo parahorluk ösmesin, şo öňe gitmesin diýip. Ýöne şony etmeseňem, bir ýerden bir ýere gitjek bolsaň on sany gaýy durýar hemmäňiz bilýäňiz. Haýsy birini men urşup, sögüşip, men nerwimi ýakyp men dünýä iki gelemok-a bu durmuşda bular bilen göreşeýin, indiki durmuşda-da täzeden durmuşymy ýaşaýyn diýibilemok-a. Soňam halk günäkär-de, halk günäkär. A-how, jan dogan, men her gün haýsy biri bilen gohlaşaýyn, haýsy birine meň nerwim çydasyn. Ondan şuny ýaly efir açyp hemmesini bir bir terezä salypjyk hemmesini selime goýsam ol has aňsat-a. Şonda telekeçi bolup näçe sany ulag adyňda durmana nemesi bar, haky bar? Öň öň mesele ýokdy, soň soň şony bire düşürdiler. Adyňda diňe bir sanak awtobus goýup bilýäň. Öň şonda mesele ýokdy. Meň adymda iki, üç sanysy durýardy. Hä, Soň şony ony aýtjak soň bolýan men şo. Sen indi soň bire düşürdiler. hususy neme açýaň, sen näçe sany ulagyň bar, onsoň şo şertnama bilen sen şopurlara şo şo ulagyňy beribilýäň sürmäne. Şon Hawa. ýaly, şon ýaly zat Dawe, ýokmy? dawernost berip bolýardy, soň dawernostam ýatyrdylar-a. Kesekä dawernost bermän ýatyrdylar-a, soň onam ýatyrdylar-a. Aý, garaz, diňe gadagançylyk bolup başlady-da, soňabaka diňe bolanok, şul etseň bolanok. Soň hususy kärhananyň import-eksport menejeri bolup işledim, Gruziýa, Azerbaýjan, Özbegistan, Gyrgyzystan, o ýurtlary gezip geldim. Ýigitler Iş bilen. salam. Salam, hoş geldiňiz. O taýda-da bir giden bikanunçylyklary Allaha gördüm. şükür. Ahyr soň şulardan diýdim, bar-a, daşrak Bir, duraýyn. bir zat bir soragym bar-da, ýani hemenjikde çykjam. Mhm. Buýruň. Soňra çykjak men-de, ýani bir, bir soragym bar. Ýöne bir wideo denk geldi. Siziň şu arkaň kafaňyzy böyle bir ýalňyş söylemäýin-de, şu arkaňyzda bir wideo çekildi-de Süleýman Soýludan bir ýardam istenip. Süleýman Soýludan ýardym istendi. Allah Allah. Süleýman Soýludan ýardym istejek en son kişiyim Heh, men. tamam. Ha buýrun. Ho, şu siziň ele bizim neme e, kim o? Esko, Aktiwistleriň birlerini e, Esko içeri istedi. aldylar da işte Süleýman Soýludan. Esko istedi, Esko He. Nurmuhammet. Siziň Ha, adamlar değil Esko. yani. Men şunu merak ettim de Ha, bu kadar Esko yola bolupdyr. çıktı. Yok bu, bu, bu kadar yok. Ha bu kadar yani yola çıkmışsınız. e, Her şeyiniz var. Şimdi bu başınıza kötü bir şeyler geleceğini bile bile size destek olan adamlardan destek istemeden neden Soylu'dan istiyorsunuz? Ben onu çok merak ediyorum. O soruya bir cevap verir misiniz? Yani siz köpelme, çoğalmağa derek azalıyorsunuz memleketi kötülemekle bilmem ne. Yani şimdi dedin ya e, halk me, benim ülkem ona hiç kemçilim yok diyene hakaret ettiniz yani. İşte o hayvan dediniz, o, o inek dediniz, işek dediniz. Yani yanlış değil mi bunlar? Eğer sizin yolunuz doğru yolsa neden siz azalıyorsunuz gittikçe? Neden Soylu'dan yardım istiyorsunuz? Güç Tamam men jogap toplamadan. bereýin. Tamam men jogap bereýin. Siz türkmenmi? Men türkmen. Ama maňa maňa aýny terrorist aýny aktiwistleriň soragyny bermäň. Näme üçin sen Türkiýä geldiň? Siziň tek Ýok, bildigiňiz durun soragyňyz tak. bu. Başga sorag bermejeksin. Siziň sadece Ýok, berjek ýok, ýok. soragyňyz bu. Ýok, dura, durun tak men ýaman uly uludan goh etýäňle. Dura entäk bir. Men o soragy berjek gala. Sen näme üçin türkmen bolsaň ilki bilen türkmen dilinde gürläňok diýjek men saňa. Ýani şu wagt Men gelip öz paçti bir Türkmenistanymda oglan bak ýaly öz Türkmenistanym tamam tamam ben Türkmenistanda Ýa öz tamam dilimde diýip zat e, ýok. gepleyecek Türkmen dilinde tamam konuşacağım. diýip söz ýok. Ha, konuşacağım diýibem söz ýok. Ýani Tamam sen ben men konuşacağım. näme Ben üçin kendi dil ben Türkiye'de Türk dilinde konuşurum. Rusya'da Rus dili. Biz özgür değil miyiz? Bakın siz bizim özgürlüğümüzü almak için elinizden geleni hiçbir zaman kimseye diyemezsiniz. Sen Türkçe konuşamazsın, sen Rusça konuşamazsın diyemezsiniz. Bakın o yüzden siz hiçbir zaman çoğalamazsınız. Doğru sizin doğru yerleriniz de var. Hükümetin haksız yerleri de var. Onu biz de görüyoruz. Biz de kör değiliz. Ama sizin seçeneğiniz bu. Neden, neden, neden bunu yapamazsınız, bunu Nurmuhammed yapamazsın sakin. dediğiniz için Nurmuhammed siz sakin ol. ilerlemiyorsunuz. Sakin Tamam ol sakin ol ya İlerlemiyorsunuz. ablacığım. Alo sakin ol biraz İlerlemiyorsunuz. ya. Nurmuhammed O Tamam zaman bir bana dakika. neden sen Türk o zaman niye bana sen Ya, Türk dilinde konuşuyorsun tamam bir Türkmen? dakika. Ben Dura bir memleketimde mıçık dura. Dura bir Ablacığım mıçık. otomatiğe Ay ne de bağlama sinirimi Nurmuhammed. bozuyorsunuz ya almışsınız. Nurmuhammed. Nurmuhammed bir saniye ben cevap verebilir miyim Ablacığım. abicim? Ablacığım yani de, senin Türk dilinde gepleşäýin onda seň bilen ha. Nurmuhammed haýyş Ýok. Allah rızası üçin bir gezek meniň üçin haýyş gaýrat et agam. Ablacığım bak sen Hı. Türkçe konuşuyorsun. Ben Buyur. sana sen Türkçeyi Türkçeyi gayet iyi anladığın için sakin bir şekilde anlatacağım ama ne olur Assimilýasiýa bolduň diýip aýtdym-laý welin şoň farkynda Hawa. özüň özüň şony Ablacığım bileňok diýip aýtdym men oňa welin bu abla odalyp abla gitdi bu. Abla Hı. güzel ablam bak senin nasıl Bu Türkçe A- bu abla bir saniye abla sırada bu konuşalım. Abla bak senin nasıl Türkçe konuşmana veya da İngilizce tamam. konuşmana kimsenin karışmaya hakkı yoksa senin de birilerinin birilerinden yardım istemesine gidip karışmaya hakkın yok. Ben bugün çıkarım Donald Trump'tan yardım isterim. Joe Biden'dan isterim. Bu benim özgürlüğüm. Anlatabiliyor muyum? Sen bana bunu Evet tepkini al. koyamazsın. Madem sen koyuyorsan ben de sana sen niye Türkmen olup da Türkçe konuşuyorsun dediğim zaman bunun açıklamasını güzel bir şekilde yapmak zorundasın. Bak güzel ablacığım biz burada canımız pahasına, e, paramız pahasına, çocuklarımız, ailelerimiz pahasına haklarımızı aramak peşindeyiz. Haklarımızı bulmaya çalışıyoruz. Bizim diktatör bize vermiyor. Biz başkalarına müracaat etmek zorunda kalıyoruz. Bize saygı ile, sevgi ile ne olur anlayış göster. Bak sinirlenmeye gerek yok. Tamam. Biz Tamam ben de vatandaşız. sinirle ben ben sana öyle demedim. Ben sana sadece soru sorayabilir miyim Tamam, dedim. tamam. Neden? Madem siz bu yola çıktıysanız sizin mutlaka gücünüz olmalı ki arkanızda duracak insan olmalı ki başka bir ülkeden destek istemeye ya hakkınız yok diyemiyorum. Çünkü kimse kimseye destek olmuyor. Olamaz zaten. Gücümüz, Biliyorsunuz, gücümüz halkta. görüyorsunuz. Abla, gücümüz halkta. Halkta bizim gücümüz, Ama başka yerde değil. siz, siz bakın siz gücü almak için hiçbir zaman neden Türkiye'ye geldin diye baskı yapamazsın. Neden Türkçe konuşuyorsun? Neden Rusça konuşuyorsun? Neden Baskı sen açık yapmıyorum ki. geziyorsun? Ben ben şunu Geçerse diyorum. içki Ben şunu içiyorsun diyorum. diyemezsiniz ya. Onu niye Demiyoruz sordum zaten. sana? İç ablacığım sabahtan akşama kadar iç. Afiyet olsun. Açık gez. Yok ben demiyorum. Ben mesela içki içmiyorum. Sadece böyle absürdat edilen videoları görüyorum. Kızlarımıza hakaretleri görüyorum. Siz orus ya aynı sizin taraftakiler kalkıp da tamam affedersin orospu ise kendine orospu size ne? Ya durmadan ana baba bacı kötü kötü küfürlü hep sizinkiler. Ablacığım, Bak ben o yüzden Vallahi kızıyorum. yok Bak ablacığım benim bizim ya memleket şimdi hakkıma giriyorsun bir dakika şimdi davay sesin yükseltenin ses, bak sesin yükseltenin gürrüňini diňlemeli bolsa men kem gaçyk bilýär ýöne gaýrat et bak konuşurken temponu yükseltmeden konuş ablacığım bak saygın Haklı varsa olduğum sen de saygı duy saygı Yok ben duyamıyorsan de o saygı zaman duyuyorum. saygı duymayı öğren ha. İlk önce saygı duymayı öğren bak sabahtan beri dinliyorum bam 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 ya. Ya biraz tempo yükseltmeden Anne, konuş ya. anneyle, Şurada anneyle kızlara bak kız kadın olduğum için sana diyorum ki bak kötü Hı. kelimeler artık sus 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 susmayla geçiyoruz ya. Bir tane de şey var ne diye e, kurtuluş diye e, adını veriyor orada. Ola olan var ya ben zaten hiç durmadan ağzına geleni ay ecemiz Diriliş gelen o. ece ya Kurtuluş değil o. Diriliş. Şo mu? Giriliş hawa nämesiniň çagaly bir gerek ýok şony düzgünje anaya ataya aýallara dil ýetirilmeden ujeni düşündirip bolan ýok şony. Ya Hak Biz abla veriyorum hepsini bak takip bak et. size hak veriyorum bak. Bizim aktivistlerimiz içinde de maalesef maalesef şu şekilde bir ädim öňe gitjek bolup durkak gaýtam zyýan berýänlerimiz bar. Men nädeýin? Bar da indi oňam agzyny baryp men skoçlap gaýdybilemok-a. Sen Ama saňa Nur goý. Sen şonuň Aa, o efirine zaman goý biz, girmäý bize, bize indiki görüyor, sapar. bize görüyoruz Türkmenistan'ın eksik yerlerini, varlığını görüyoruz, kör değiliz. Göre Hmm. oturtmuz, yaşavan durutmuz. Ama birazcık yani sizin bizlere karşı yani siz bizleri yanınıza toplamalı kişileri sanki zorla ha onu yapamazsın. Yani işte ben girdim 10 senedir burada olduğum için beni kimse zorla Türkiye'de tutmuyor. Ben istediğim zaman ülkeme gidiyorum yılda bir kere. İstediğim zaman gidiyorum, geliyorum. Yani benim benim isteğim ya, benim isteğim kimsenin değil. Benim memleket zorlamadı ya. Zorlayan biri varsa çıksın şuraya. Desin ki beni abla zorladı memleket. abla Tamam sırayla güzel konuşalım ablam bir sıra ver de. Niye gitti ha. çıktın? Tamam işte yani bak işte şu an bize gelip bakın gördünüz değil mi vatandaşlar şurada 160 kişi var. Şu an gelip bize saygılı olmayı öğreten kişilerin ne kadar bağırdığını, çağırdığını işte sanki sesi daha yüksek çıkanın işte onun haklıymış gibi E, haklı olduğunu göstermiyor ki senin bağırman ya da çağırman. Meniň sorag beren zadym sen diýdim näme üçin türkmen dilini gürläbilmediň? Olam aýtdy. Men diýdi islän dilimde gürlärin tamam da onuň esasy düýp nedeni bar. Assimilýasiýa edip otyr türkmenlerimiz. Hatda şu wagt Türkiýedäki maşgalalaryň köpüsiniň çagalary türkmençe gürläbilenok. Köp türkmen maşgala ejesem türkmen, kakasam türkmen, ýöne çagasy türkmençe bilenok. Çünki sadikde türk türk dili, mekdepde türk dili, öýüne gelende-de türkçe gepleýär. Enelerem, ejelerem, kakalaram türkçe gepleýär. Ene senem ullakan aýal maşgala. Seniň häzir yzyňy seretsem aňaryň bir iki ýyl, üç ýyldyr gaýdanyňa. Eýýäm diliňi üýtgetdiň, diliňi ýatdan çykardyň. Biz şu zatlary düşündirjek bolýas. Şular ýaly zatlary, meseleleri esasynda gozgap şu aktiwizm hereket edip ýörüs. Ýalňyşymyz barmydyr? Bardyr. Ýöne biz diýemzok ki bolmanam düdüdüňk nauk professor şul ugurda birazajyk ýalňyşlarymyz baram bolsa bagyşlap bilersiňiz. Esasy maksadymyz Ama töhmet barda Nurmuhammet. Sesiň birhili. Töhmet edýär-a Nurmuhammet, töhmet edýär-a gelip, siz şeý diýýäňiz, beý diý, obobşat edýär-dä. Ýa gelip gelip pikirlerini aýdyp biler, ýöne pikirden beter bärde ýagny töhmet bar, siz oňa şeý diýýäňiz, muňa şeý diýýäňiz diýip, ýagny o tarapyna garşyň. Bir-de onuň ýüksek sesle konuşmasy kendiniň hakly olduğuny zannediyor. Ýa ýalňyş o düşünjeler. Biziň Hiç bir watandaşymyz bilen, ýagny gyz doganlarymyz bilen, aýal maşgalalarymyz bilen hiç hili derdimiz ýok ki, biz naborot, ýagny koraýyp kollamak taraftaryyz. Ýa olaryň hem öz ygtyýarlygyna gelmedigi taraftaryyz, ýagny bilýoruz, biziň hem dogan garyndaşlarymyzdan bar daşary ýurda çykyp. Ýa kim islär şu wagt özüniň dogduk mekanyny daşary ýurda çykyp goýup gaýtmak? Hiç kimem islemeýär tabii ki-de. Nurmuhammet nirä gitdiňaý? Nurmuhammet. Geldiňmi? Maňa jaň geldi laýwat şondan jaň geldi häzir Azatlyk radiosyndanam habar geldi jaň etdi-de şu wagt birazjyk interwýu berdim Farhat barada Azatlyk radiosynda-da çykar nesip bolsa şu gün ertir şu gün çykarmyka diýip umyt edýäs olaram Olaram gaýgy edýär, hany diýýär, Türkmenistana ugradyp durmazlar, a ýok, adwokatlara şu wagt arkaýyn boluň, ony ýaly zat ýok, birinji gün, ikinji gün goýbererler diýip alada edýäs diýdik. Nesip bolsa, şony birazjyk aýtmaly boldy-laý şu wagt watandaşlar, oglanlar, ýalňyş düşünmäň. Eşidilýärmi Alço sesim? Hawa, hawa, eşidilýär, eşidilýär. Tamam işte şo şo tema ýani. Şoň galdyr diýip pikir etdim-de. A o maňa şu şu günler tüweleme ýaman ýöne efirde-de näçe gezek jaň geldi görýänsiňiz a. Ýöne jaň edýärler, ýöne soraýarlar oňatmy gowumy. Tüweleme Farhadyň heýterleri owa göt götüňizi gysarsyňyz intäk siz biz görseňiz bolýar. Men kän geplemäýin ony. Öwünmäýin bäri. Ýa bular pikir edýär bilýäňmi? Bular aktiwist bir-birine ýok seret. Tankyt bilen nemäniň tapawudyna barmaýarlar. Bular bir-birini tankyt etse ana bular ölüşdi, ýene näme etdi diýýär. Biz bir-birimiz üçin janymyzy berýäs-ow, kim kime näme diýse şeý diýsin-ow. Hawa-la how kim näme diýer, kim näme diýene-de bize gara. O onsoňam o heýterler köpüsi näme bilýäňmi, o korrupsiýa goşulyp ýörenler, ýaňky ýigrenýänden köpüsi o korrupsiýa goşulyp ýören haýsy bara bir giden nemeleň üstüni açda bir giden halky kösäp ýören şo şolaň garyndaşy dogany ýene bir zada olaryň. Hawa-da. Näme etsin olar? Saňa biz kanun esasynda ýaşap bolýarka eger sen kanuna çykyp ýaşaýan bolsaň oňa biz günäkär däl agam. Meň doganymam bolsaň garyndaşymam bolsaň sylajak zadym ýok kim bolsaň bolar. Korrupsiýaňy etme. Men wezipede diýip wezipäňden hyýanatçylykly peýdalanma. Dogrumy? Hawa, Nurmuhammet. Peýdalanýan bolsaň, Aşak. Onuň bolaý iki gözümiň biri bolar. Dogry aýdýaň. Aşakda bir pälwan bar-eý, şony ýok etsene o. Ýa, eý. Boş baklaşkalarmy? Hmm. Beni ýukary alsana, Mihbullah Wafa diýýär, beni ýukary alsana, alaý-da brat diýýär. Hany näme zapros ibermeseňiz, men nirden sizi alaýyn-ow? Dur hany. Ýa şolaň hemmesi nememi ýa? Hä, bärde duran eken-a, dur. Elo. Golaý Salam. gelsin. Sag bolun, teşekkür ederim. Hmm. Şul häzir seniň wideoňy gördüm-de, Kylyçlarogly gelse diýipsiň, emma bu ýerde türkmenler başga name se boljak diýipsiň, bilem ýok men näme näme diýipsiň, gaçak galanlaram. Hawa şolara nesip bolsa Kylyçdarogly gelse bir gowy ýardam etjek şolar ýaly mümkinçilik döreýär diýdim. Seniň Nur bu ýaman aýdyşyň indi küýseýär gara seni. men saňa näme diýeýin? Sen Erdogana doga et, seni bu ülkede ýer bolýar, haýyrmy? Eý şeý Erdogançy dämi sen dostum gaýrat et uzagrakda duraýda Erdogana bar. doga et seni bu ülkede ýer berýär, bolmasa bir gelse seniň eneňem siker, gyz doganyňam. Sen ýalyny şeýdip ýok edäýýän men. Essalawmaleýkum. Aleýkum Forsajoňy bilip otyryn-a çünki Erdogançylaryň içinde normalnysy ýok-da sebäbi. Hawa gürläp Aleýkum oturan Salowmaleýkim brat. Owganystan türkmen o, Türkmenistan däl o. A ol o neme Owganystanly türkmenler bolmanam şo owganlary ol gorajak diýensoň şo şoňa götüni berip ýörlaý bagyşlaň ony. Salowmaleýkim eşdilýämi? Salam salam. Bu Hoş men geldiňiz şuny aýdyp arkadaşlar. geçjekdim. Spasiba. Şuny aýdyp geçjekdim watandaşlar serediň dogrudyr может Farhat söýünýädi. Может köp söýünýädi oba men liçni şonuň söýüşi bilen närazy oba no no o adam oňa ynanyp näçem bir adam öz derdini aýtdy size eşitdirdi. Oňa gelip bir giden adam ýüzlenýärdi watandaşlar. Düşünýäňizmi? I это тоже zasluga. Muny her kim edip bilenok. Primerno ine şu ýerde ýazanlaryň köpüsi hawa diňe diňleýärdi daže laýkam basyp bilmeýärdi. Gorkýardyňyz watandaşlar. Şonuň üçin ýargylama aňsat. Ýöne etmek şonuň edenini kyn başarmak watandaşlar. Это raz. Şu günki gün ýaňy bir gelnejemiz geldi. Owa, men swobodna diýdi, ýene näme diýdi. Bir bir giden soragym bardy. Owa. Näme üçin soraýaňyz, näme üçin sen Tursiýadamyşyň? Во-первых, owa, sen näme üçin Tursiýada? Это первый вопрос. Во-вторых, näme üçin sen, näme üçin sen çarjowça gepläň ýok? Ili же edebi dilde gepläň ýok. Näme üçin? Wot почему? Wot. Öz dialektiňde gürläň owa diýýäňmi? Даже öz dialektiňde gepläň ýok. Почему? В чем дело? Объясните, да? И уже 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 soraga bermäge gerek ýok. Sizler köpeleňiz ýok. Koneçno her kim o haty s kraýu dejek bolsa, owa kösenji kösenmäge dowam. Sizleriň habaryňyz barmy watandaşlar, to što sizler pasport legalny oturanlar, kimligi bar bolanlar Türkmenistana gitmeden sizler şu ýerde uzaldy bilesizler. Habarlaryňyz barmy watandaşlar? Hä? Ony özüniň zakony o migrasiýa ýazyp goýan. Näli kanaka prosedurada? Habaryňyz barmy? Ýok. Ýazyň diýsek daže biz şony aýdarsam, muny aýdybam öteris, oda hatda roligem çekeris. Hany göreli ondan soň watandaşlar. Serediň eliňizde bar. Wsё ýest, wsё napisano. Prosto etmeli watandaşlar. Eger-de biri etýän bolsa, ine şuň ýaly Farhat, Nury, bize lýuboý bir aktiwist Hawa, siz goldasaňyz köpeleris biz. Köpelip otupmyz, ýöne asta, temp asta. Düşünýäňizmi? Ot tak primerno men. Serwis bırakyldy 20 dak boldy merak etmäň diýýär. Bırakyldy olabilir şimdi ben şu an haberim yok. Düşünmedim. Bir mutany. Bir zat gürläýin-de çykjak gaýrat ediň. Farhat diýýär. Salowmaleýkim hemmäňize näçe adam bar bolsa şu ýerde. Serwis 20 dakika boldy. Nury bir minut aýtsyn-da. Ýewropa. Eşdäň brat şu taýda näçe sany adam otyr 95 sany adam otyr dogrymy? Aha. Men şu zada bar-a şu çaka çenli 4 ýyl men ýurduň daşynda men 4 ýyllap goşulmadym şu zada näme bolsa şo bolsun diýip gezdim dogrymy? Götüňe gyssag düşende hemme zady götüň hemmäň ýaňky şu taýda gelip gürlänler bar-a hemmäňem bilersiň haçanda götüňize gyssag düşende. Dogrymy? Ine meň-ä diýjek zadym. Häzir meň ejem operasiýa etmeli, 80 million sorap otyrlar diýýär. Men aýtdym, bar git-de bankdan töle diýdim. Näme bankdan töläp bolanok diýsem, ellerini alýarlar diýýär. Meň kakam on million aýlyk bilen men şony nädip operasiýa etdirin, ol iýip içsinmi ýa maňa pul ugratsynmy, ýa operasiýa etsinmi? Haýsyň jogap berip biljek şuňa ýaňky gürläp oturanlar? A o olaň ol olaň intäk gury-da aşagy, düşünýäňmi intäk Aýtsana şony. Aýtsana şony biriň aýtsana haýsyň ýaňky gürläp oturanlar. Çyksana ýokaryk erkek bolda gel men gürleşjek. Biriň ejeňe şular ýalyk bir zat bolsa nädip ejeňe doganyňa bolsun gürlärsiň senem. Men aýtdym bar çek bilen görkezde çek bilen ölsem bärde olar ýaly zat ýok diýä. Adam pahyr nalaç bolup otyr şu wagt nalaçlykdan gürleýär şu taýda. Men 80 million nirden tapmaly? Aýdyp beriň şony. Nirden tapmaly? Gaýrat ediň-ow, gaýrat ediň bir azajygam bolsa bara asylmaň adamyň aýagyndan asylmaň erkek boluň. Bir giden botlar. Menem şuta bot bolup geldim ýöne prosta men enem atamdan korkup otyryn däl şu ene atasyndan korkman çykyp otyrlar şu wagt şu wagt. Ýüzüni açyk gürläp otyrlar erkek ýalak bolup. Men birinji sapar geldim şu zada men birinji sapar girdim şu zada. Näme üçin girdim? Men şu wagt 5 minut mundan öň ejem bilen gürleşdim men. Şu zatlary janym ýanansoň girip gürläp otyryn şu ýerde. Bärik gelip ene-atasynyň puluna gelip görenler bärik gelip paň-paň edip gürleýärler o. Senem ýüzüňi aç onda diýýär. Senem bir boduň ýeri doganyňa sikeýin seň sögünýär diýýäň. Farhat sögünende dogan sikeýin näme üçin onda gürläp bilmediňiz? Biri sögürdi. Kim sögünenok? Lişni tilim wideolar çykdy sögündiler. Men şolary kommentariýa goýmaý. Mana Şatlyk gürleýär diýýär. Şatlygyň kim ol seň? 2019-damy 2020-de Ýutuba çykdy. Bu tagta jaýyň içinde otyr doganyňy sikin süpügi. Tagtajanyň içinde oturyp şo gürrüňe çykanda EHM-iň agendi diýende şonda gürläbilmedi. Näme üçin şondan soň gidip otelden otele gezip ýör? Nirden tapdy o pullary? Takoý atja takoý priwet. Men saňa gürlemedim şu wagt. Saňa gürlenok hiç ýerde şu wagt. Näme üçin şu wagt şo şatlygyň hiç kim gürläbilenok onda şu wagt? Şatlygyň kim? Eger şol agent bolmaýan bolsa, eger şol agent bolmaýanlygynda, näme üçin onda 2019-da 2020-de bir wagonyň içinde tagta jaýda ýutuba çykdy. EHM-iň agendi diýip ýüzüne goýdular şonda. Men agent däl, näme gowy zat diýdi. Näme üçin uje 22-de, 21-de uje otelden otele aýlanyp ýör? Şony aýdyp beriň, haýsyňyz kim aýdyberjek şu taýda? Seret, bileňmi näli? Sen saňa ýüzüňi aç diýen ady familiýasy ýok. O ýüzüni ondan ýüzüni aç diýmem gerek ýok. Onda ady zady kak obratиться daže şo ýok o. Понимаешь? Ýok Alyşir men gürlejek däl brat men gürlejek däl hiç hili men giribem gürlejek däl çykybam hiç zat ýazjagam da kommentariýada boljak däl lişni şuňalaý men prosta diňläp oturdym 5 minut boldy meň ejemiň jaň edeni o ejem maňa jaň edip aglap otyr men ilişdi meň özüm bara Özüm aglasym gelýär. Liçni biriňiziň eneňiziňe ýa aýal doganyňyza şular ýalak ýagdaý düşende, şonda bilersiňiz. Bärik gelip ýaňy biri gürleýär atasynyň puluna gezip ýören. Bärik gelip gürläp ýör. Ataň işleýär eken, ataňam alandyr bir ýerden puly. Häzir bak garamaýak ine liçni men. Men bärde okap ýörün dört ýyldan bäri. Men okuwyma pul ýetireýinmi, enem maňa pul ugratsynmy, ýa iýip içsin ýa operasiýa etsinmi? Aýdyp beriň şony. Näçe Daşary ýurda ýaşyňda çykdyň gürleýäň diýip, men daşary ýurda çykyp gürlämok men. Sen näçe ýaşyňda dost? Özüň ýaş oglana meňzeş, 21, 22 zat hä? Ýaş oglan? 24 ýaşynda men. Janym ýanansoň gürläp otyryn brat. 24 ýaş. Düşünýän. Ine siziň üçin çykdyk biz dostum. Men Siz düşünip ýalylar otyryn üçin, brat, men kösenip düşünip ýörenler üçin otyryn, men çykdyk. Diňe düşünip otyryn özümiz jan agam, men düşünemzok. saňa düşünip otyryn, näme üçin näme diýip gürleýäniňem bilip otyryn. Men şu wagt men gürledim hiç zat diýemok, janyma degdi şo bir giden adam otyr. Lişni biriňize ejeňize bir zat bolsun gürlärsiňiz. Men aýtdym-a, meň okap ýören ýerimde lişni sprawka gerek bolsa, lişni ýuwaşlyk bilen seretýäs, eýläme türkmeniň panýatasy şol. Eýlämize beýlämize seretýäs, kamera ýokmy? Hatda bir eline bir bäş-on dollar berip şuny bir şuny çaltrak çykaryp beräý diýýäň-ä, kabinetden çykaryp kowup goýberýärler-o. Aňyrda bolsa nagly eliňden sorap alýarlar diýýär. Nirde bar olar ýaly kanun? A hökümet olara aýlyk töläp otyr-a, näme üçin alýarlar? 50 million, 50 million el kak bolýarmy bir operasiýa üçin? Kelläňiz ýerindemi o? Ýerindem gürleýäňiz bärde. 50 million el hak, 50 million. Bar 30 million hökümete geçmeli, şo bolnisa geçmeli. 50 million el hak kelläňiz ýeriňizde bolsa men häzir 80 bir 8 aý göz öňüne getir, iýmän içmän kakam 10 million aýlyk bilen men şony ýygnaýynmy? Ýa. Ine, Ine watandaşlar görýäňizmi? Ine şular üçin göreşip ýörüs. Şu şular ýaly kösenip ýören illeşlerimiz üçin göreşip ýörüs. Ine şu şu intäk gelip aýtdy, intäk muny ýaly aýdybilmän ýören bir giden illeşlerimiz bar. Nury bir sekunt. Serediň watandaşlar. Ine biziň studentimiz daşary ýurtda müňlerce ine şuň ýaly kösenip ýören bar. O bir. Ikinjiden diňläň meniň başyma gelmez diýmäň. Потому что Türkiýede-de Brat bir muçuk любой diňläýdä. bir Bir muçuk diňläý haýyş senden. Alişir bir Buýur. muçugam sözüňi bölýän. Şu taýda mysal üçin daşary ýurtda konsulstwo näme üçin işleýär? Dogrymy? Şu ýurduň içindäki adamlara şu türkmenlere seretmek üçin. A biz posolstwaň agzyna baramyzda bar daş tüp yssyda bar daşary çykyp dur diýär o. Göz öňüne getir Ýa. bar daşary çykyp dur diýär. Günüň aşagynda. O yzdaniýe näme üçin gerek? E biz içinde durmajak bolsak näme üçin gerek ol yzdaniýe men düşünemok. Halk üçin niýe gurduňyz? Bolýar Gur daşary halk çykdyk. gurdular. Özlerem o taý halky Diňle sokar. brat, bolýar biz daşa çykdyk. Howlyň içinde dur indi dogrymy? Şu howlyň içinde dur, daşynda dur. Bärde durmaň bir wartadan çykyp duruň diýýär. Ýeke-ýekede wartadan çykyp duruň diýýär. Nirde olar ýaly kanun? Maňa aýdyp beriň şo kim maňa protiw gitýänede aýdyň. Meň janym ýetdi-ow hudaý waý şundan ýetdi polny. Men şu adam gürlemeýärdim o 5 minut mundan meň ejem jaň edip aýdyp otyr şu erkek ýa men oglan bolup aglasym gelip otyr. Lişni eneň ataň birinde bir zat bolsa şonda bilersiňiz. Konsul menden pul sorap pasport goltmak üçin de 300 dollar uzaldanam başlady mutuzdanam. Söz ýok. Geçmiş olsun braçka. Ýöne bagyşlaň Munuň bolýyn, gara şu taýda bagyşlaň bolýyn, hemmedem aýtýar şony, menem aýtjak şu taýda. Lişni şu zady öwreden türkmenler başda polny öwretdi. Wzýatka berip, wzýatka berip öwretdi. Indem şony ýatyrjak bolýar. Ýatyrmalymy şony ýatyrmaly. Öý brat göz öňüne getir 50 million bir operasiýa üçin el kak. Nirde bar o hökümetdenem alyp otyr. Hezil eken onda men bärik gelip onda med okap men aňaryp barjakda her götüm berip girjek şo taý. Günüň dowamynda bir adam men operasiýadan çykarsam, günüme 50 million alyp oturybermeli onda. Hezil eken onda. Hökümet näme üçin aýlyk tölýär olara? Şo, şoň üçin şoň üçin 30 müň dollar berip ýokary okuw jaýlaryna girýärler-dä. Şoň üçin edýärler-dä şony. Şo wezipä geleýin menem diýýär. Menem bir şunda oturaýyn diýýär. Sanap eline alýarlar diýýär. Özleri sanap eline alýar, doktoryň eline bermeli diýýär. Nirde olar ýaly kanun-a? Ýewra, ýewra, üke, men saňa şunda aýdyn. Appendisit kesen ýokla wzýatkasyny getirip bermeseň. Appendisit lýuboý moment ýarylyp biledi, içi zäherlenip öledi adam. Blet şony kesmediler paka teňňesini getirmeseň. Понимаешь? Seret brat diňleýäňmi? Diňleýäňmi? Geçen ýyl lişni şu tomusda bolan zat posolstwa barýarlar şuny ýaly Türkmenistana gitmek üçinmi ýa şu pasportyny uzaltmak üçinmi? Türkmenistana gitmek üçin. Şunda Türkmenistana gitýän şuny ýaly çykyş ýerde gerek eýle beýle zat diýip barsa diýýär. Gön näme diýýän bilýäňmi? Gön bar aňyrt geçdi aglap ber diýip aýtýar diýýär. Gyzlaň ýüzüne seret bar aňyrt geçdi aglap ber diýip aýtýar diýýär. Bolýamy onsoň şolar ýaly zat? Ýewra, durmuş sesiň sözüň bolýan. Ö gyz pahyr nalaç, nalaç gyz pahyr öýüme gitsem bolýa diýip sesini çykarmandyr şo ýerde. Ýewra, durmuş. Öýüme gitsem bolýa, öýüme guşsam bolýa diýip şu sesini çykarman durupdyr gyrada. Näme etsin onsoň? Hawa Selim sen näme aýtjak bolýaň aýdany. Salam. Ýa men menä siziň efiriňize birinji gezek gelýän. Ýagny men size hem garşy däl, Türkmenistana hem garşy däl. Ýöne ýaňy birazjyk oturdym. Aýt Selim näme aýtjak? Diňledim. Eee, o aýal geldi, gygyrdy, çagyrdy, bagyrdy, çagyrdy gitdi. Ýagny diýjek bolýanym, o diýdi siz köpelmeýäňiz diýdi-de. Hmm. Meň bir öz düşünjämi aýdaýyn siz ýalňyş düşünseňem dogry düşünseňem ýagny kim gelse gelsin derdini diňläp ýagny näme diýip näme goýýanyny diňläp bir jogap soragyna jogap berseňiz может köpelibilersiňiz ýagny ýagny türkçe gürlesin orsça gürlesin türkmençe gürlesin Tapawudy ýok onuň diýjek bolanda. Ýa seredip otyrýan aşakdan oňa sögüp otyrlar. Ýa diýjek bolýanym şoňa sögmäň. Men bu şuň derdini diňläýin diýibilseňiz diýen, может köpelibersiňiz diýen. Bärde sögýänem kän, derdini diňlemeýänem kän ýagny. Ýagny siz köpeljek bolsaň birinji oçur size geleni şu sögýän bolsa hem güler ýüz bilen diňlemek diýjek bolýanda. Ýa o 50% bar diýjek bolýan şu taýda şu wagt efirde. Dur dur diňle Dogrudyr. diňle. Seret şoňa men öz pikir garaşymy aýdaýyn. Biz ilki bir pikire gelmeli-ä dogry dämi bir iş etjek bolsak. Şoň üçin hem şu taýda oturylýar-da maslahat edilýär ilki bilen. Ine şular ýaly problemamyz bar. Ine hakykatdan hem şu mesele çözmesek indi biz gowy güne ýetemzok. Ine biziň problemamyzyň düýpleri şu taýdan gelýär diýip şoň üstüne ýogynlaşýas. Gelýärler dänim temany başga tarapa çeken bolup, sözüňden tutjak bolan bolup, şeýden bolup, niýetleri başga olaň. Çünki niýetinde bir zady düzetmek, bir zatda pikire gelişmek bolsa, onda başga sorag berilýär. Onsoň olar ýaly adamlary-da çykaryp goýberseň, a siz çyk, meniň çünki meniň programmam şo däl. Ýok, meniň programmamyň öz bir ramkasy bar-da, men ondan çykasym gelenok. Sen olar ýaly programmaň bar bolsa, ba sen git-de aç-da otur. Näçe adam ýygnaýan bolsaň ýygna danym, işiň bilen bol. Ýöne biziň derdimiz şu wagt şu wagt o Türkmenistanyň içindäki ýaly gülleýäs, ösýäs, hawa hemme zat gül ýalak, näme diýip oturanymyz bilen ýurt düzelenok. Çünki gördük ýani biz şony gördük. Biz şoň üçin hem kemçiligini aýtmalymy aýtmaly. Türkmenistan hökümediniň hem hökümedi bilen u işimiz bar. Türkmenistan diýemizde biz watan bilen işimiz ýok. Watan biziňki tagam. Watan hemmämiziňki. Watan kim gelsin, kim gitsin. Şu Gurbangulam baky däl, Türkmenbaşam baky däldi, Serdaram baky däl. Hiç kim baky däl. Ýöne şularyň sandyk bilen gitmejekdigine göz ýetirdik biz. Çünki sandykda ine geçen ýyl sandyk boldy. Sandykda näme etdiler? 74 prosent bilen ýene ogluny goýdular. Hem-ä hiç hili täze gowy zat wada berenok. Bir zatlar gowy atyryp üýtgetjek diýenok. Hemem 74% alýarlar. Nirde bar onýan zat? Nirde bar? Hem-ä bir gowy iş etjek diýip söz berenok. Hemem ony işe alýaňyz. Nirde bar? Onuň şony biz düşündirýäs watandaşlar, şular öz erki bilen gidenok. Gitjege-de meňzänok. Şony biz agzybirlik bilen aýyrmasak, bular konstitusiýa boýunça-da ýene ýedi ýyl oturmaly. Ýedi ýyllabam ýene başymyzda otursa, kim ölýär, kim galýar? Ykdysadyýet diýseň gün-günden aşak gidip ýatyr. Işsizlik diýseň gün-günden galyp barýar işsizlik. Dollar problemasy bar. Daşary ýurtdaky watandaşlarymyzyň problemasy bar. Şu problemalary çözmek üçin. Bize laýyk kadrlary biz ýurduň başyna getirmeli. Boldy wsýo. Biziň bar derdimiz şol. Men gowy bolaýyn, men erbet bolaýyn, meniň psihologiýama ber, meniň häsiýetime ber. Ýöne biz Nuryny düzeldeniň bilen ýa-da Alyşeri tankyt edeniň bilen ýa Alyçony ýa-da Farhady tankyt edeniň bilen seniň günüň oň üçin gowulaşanok. Çeliňe bizi goýmaly däl-de, çeliňe beýläni goýmaly. Şoň üçin hem men şol adamlaryň şolar ýaly sorag berjegini bilibem özlerine şuny diýdim. Näme üçin siziň hemme wagt soraglaryňyz Nura bar, Alyşere bar, Farhada bar danym. Bir sanjagam hökümede ýok. Bir sanjagam hökümede näme üçin ýok? Seni şu güne salan şol. Korkýarlar. Problemaň düýbi şo taýda ýatyr. Hemme zadyň özeni şondan gelýär. Olara bir gezejik sorag beribileňzok, güýji ýeteni, dili ýeteni Nury, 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 Nury. Bolýa, ýetir, gardeşim bir gün efir açjak sizler üçin. Oturyň dany diňe maňa sorag beriň. Şeň, şoň bilen özüňizi has gowy duýýan bolsaňyz, bäh şu gün-ä men indi garnym doýdy diýýän bolsaňyz. Birem edýän işiňi gelip tankyt edenoklar-da bilýäňmi? Seň ýüzüň üstünde burnuň bar, Alişeriň sakgaly uzyn, Farhat dört gözli, ýene biri ýene bir zat. A gelip sen edilýän işlerden aýtda. Soňam şuny käbir adamlar gelip şuny nastaýewit etjek bolýar, ýagny şuny bize ýugutdyrjak bolýar. Watandaşlar, biz kimseden para almıyoruz. Wagtymyzy, hemme zatdan beter gymmatly wagytdyr. Şo wagtymyzy sarp edip, şul diktator režimiň gitmesi üçin, özümiziň azatlygymyz üçin, Türkmenistanda bizden medet umýan adamlar üçin çykyş edýäs. Gelip bizde-de bir sabyr diýe bir şey bar, ýagny kimse benim anama, awradyma küfür edemez, ýagny sonuçta ben bir sözleşme ýapmamışym burada, dogry dälmi? Soňam şul häki gelen dos oglana bir zat aýtjak bolýan, dos oglan, Sen gelip nägilelikleriň dile ýetir getirdiň, saňa entäk çykjak ýazjak kän bolar, äý bular agent diýer, bular iki tarap işleýä diýer, seň adyňy alyp pylana berýä berer diýer, kän bolýa şoňa esasanam şol znamenity bir iki sanagy bar ýaňky şyltyk bar soňam ýenämä biri bar oň adyny aýdyp oturjakka karoçi kim ýazsada hemmesini ignonir ignonird et üns berme karoçi sen şo bilýäniňde gal Dogry bolan şol. Ýok, dur, dur. E, Alişer, koý-gde ne soglaşuсь, menem şuny goşup öteýin. E, bizler sekta emes. Her kimiň özüniň pikiri bar. Nury bilen deň gelmedim pikiriň, bizler duşman emes. Aliço bilen gelmedim, duşman emes. Farhat bilen gelmedim, duşman emes. Потому что celimiz bir. Это Dogry. raz. Во-вторых, e, watandaşlar, samое главное bilesiňlermi? Bizleriň nimämize baha beriňler? Za našu smelost, watandaşlar. Bizler göz öňüne bizlerem wot na kon wsýo diýdiler-ä wot hemme zadymyzy koýduk şu ýola çykanda. Bary-ýogumyz watanymyzdaky öz watanymyzdaky bar zadymyzy koýup gaýtdyk. Tohum-tijimizi, semýamyzy, hemme zadymyzy goýduk. Ştob şu sözleri sizlere aýdybilmek üçin. I şolaryň bu supujurlyklaryny o dünýä ýetirmek üçin size hem aýtmak üçin. Eti dwa. W-tretih, watandaşlar, diňläň, gitdikçe bu režim ine muň ýaly gysyk gelip oturan, tapawudy ýok yktydara kim gelse gelsin, Taýyp gelsin, Kylyçdarogly gelsin we wesaýre, wesaýre, lýuboý biri gelsin. Diňläň, statistika boýunça bir milliondan gowrak türkmenistanly bar. 115 müňi aldy kimlik. Galany bar, gaçak 800 müňden köpi. Lýuboý gelen iktidar diňe gaçaklar bilen uraşjak diýe. Gaçak diýmek watandaşlar kanuny bozdy diýmek. Düşünýäňizmi? Sen ister türk türk bol tam türk soýundan bol fark etmez sen kanuny bozduň. Ponimaýete? I başlydy soň Türkmenistana adamlar gitmeye. Sizler şo režim bilen karşy karşyýa kalaslar. Ýüz ýüze kalaslar. I şu gün bizleriň aýdyp oturan zatlarymyz Hawa, hemmeňizler obezatelny göreşmege başlap bizleri agtaraslar. Hawa. Klýunus Allah. Alyşir dogry aýtýaň. Alyşir. Alyşir, o dogry aýtýaň. Meň meň bärde düşünjämi aýtjak bolan sebäbi aýal maşgala Nädogram bolsa seňki dogry diýip goýmaly diýjek bolýan bilýäňmi? Ýagny aşakdan-da aýal aýal maşgala agzyna geleni sögüp ýatyrlar. Ýagny bärden siz sögmediňiz. Men ony gördüm-de. Diýjek bolýan bärden ýöne siz-de sögmäň diýmediňiz diýende bilýäňmi? Ýa bir türkmen gyzy bolsun, ýa özbek gyzy bolsun, şu türkmenistanly boldum, türkmenistanly hemmämiziň bajymyz ýagny. Şu aýal maşgala sylag ýok bolsa şu efirde sizde sylamaýarlar diýjek bolýan men. Men o Vallahi zoruma men gitdi. ýaňky aýal maşgala çykyp ekrandan çykyp urarmyka diýdim men men wara Ha o gir. diýen dogry. Az O galdy. diýen dogry. O birazcykça nerwiçil eken ýagny gyzyp gitdi. Saňa da gep sözi gezek görmedi ýagny. Oňa düşünýän. Gelsene bärik diýip saçyňy törünýär meni. Az Ýöne galdy diýjek Nury. bolýan şu aşak aşakdaky aşakdaky e, sögüp oturanlaram bir hilik men aýyp gördüm ýagny ýaňky gyza bar. Öz Sema, türkmenimize sögsem Selim, dogry gelmeýär. Selim, brat, kara, blin, Aman ýazdymy? O Amanyň edepsizligi. Hawa, Murat ýazdymy? O Muradyň edepsizligi, ponimaýeş? Bu efir. Bu ýerde uzady kontrol edip bolmady. Paroý edip bolady, paroý edip bolmady, düşündiň? Şonuň üçin Dogry. o onuň insawyna galan zat. Sen uzada paritsa etme. Şu ýerde oturan adamyň gepleri kes. Ol ol nirden gelýär diýseň Alyşa, ol şundan gelýär Selim. Ol 30 ýyllyk şu wagtky hökümediň gündeligi şol. Şu wagtky watandaşlarymyz her kim özüni nähili alyp barýan bolsa, şol şu wagtky 30 ýyllyk hökümediň şu wagtky watandaşlarymyza beribilmedik terbiýesi şol. Beribilmändir diýmek terbiýe. Netijesi Ha, diýýäňmi? işte Biziň Netijesi şu türkmenlerimizde şu agzybirçilik ýok. Biziň türkmenlerimizde agzybirçilik. Şu biziň bajymyza sahip çykmasaň, onda da agzybirçilik ýok ýagny. Biziň bajymyza sahip çykansoň gider o başgasy bilen hem gezibiler o. O aýal maşgala. Sen ony bir elinden tutsaň, ikinji elinden tutmaga bolup galýaň arasyra. Ýa onsoň bize gelýärler-de başgalarynyň ýalňyşlaryny pretenziýa edýärler-laý, biziňkini edenoklar-da. Başgalarda bar-da onuň bularyň içinde aktiwistem bar, dälem bar, onsoň olaň nemelerinem bize soraýarlar, bize diýýärler. Sizler şeýle hemmämizi bir terezä salýarlar. Nurmuhammet Atdaş aga temany üýtgedeýin bilýän seň näme aýtjak bolýanyňy. Derin gitdiň diýjek bolýaň o temalara girmäli. Ýok. Smotri ýok. Şu ýerde kara ot Selim sen kara ot hazir paçan geldi. Ine paçan geldi aşakda ýewro bizeniň gelejegimiz şolar. Geldiler şo student düşündirdi ýagdaýyny. Ponimaýeş bu ýaňky geldi giden aýal kişi onda wsё w ajure. Oý onda hemmesi normalny düşündik. Ine gynalýan kösenýän. Näme üçin şony sawynyp bilemizok? Hä Selim? Näme üçin şu studentlerimizi, gelejegimizi sawynyp bilemizok? Näme üçin biz bilen bolnoýlarymyzy sawynyp bilemizok? Hä? Näme üçin bile ýoldan çyky gidenlerimizi sawynyp bilemizok? Hä? Ine, Näme üçin menem bizde häzir şuň ýaly menem problemalarymyz bar wagty, uly-uly problemalarymyz, şony aýtman, ýok biz bärde ed, ýok brat, daway geleli problemalara aýdaly, ondan soň çözümine-de seredeli. Dogry, Men problema, sesimi eşidilýärmi brat bir problema munçuk? bar, hem problema ýok diýme, okanysynda Bir hiç munçuk bir şey diňläýdä. diýmez ha. Selim. Ha, Problema bar. Selim. Men öz dostumam, men Farhat barada bir Selim gysgaça eşidilýärmi? maglumat aýdaýyn. Aslynda programmaň ha, esasy nemesi şoldy-da, şoň üçin gelenler bar-da. Farhat dostumyz, ýene bir gezek aýdýan, şu gün emniýete äkidýärler. Tuzlada düýn agşam Tuzla geri gönderme merkezinden o taýdan emniýete äkitýärler-de, şu gün konsullyk ilçihana bilen neme edýärler. Ýöne sorag-jogap, gürrüňdeşlik geçýärler, bir sany polisiýanyň işgäri, bir sany konsullygyň işgäri. Adwokat Farhat bolup we çykansoň aýdar näme nemedenini, ýöne ol yzyna äkitmek barada gürrüň gidenok, çünki onuň uluslararasy koruma kimligi bar elinde watandaşlar, sygynmadaky adam. Netijede Türkiýäniň kanunlaryna gabat gelenok ol, edip bilmeýär. Ýene şo barada-da ýaňy Azatlyk Radiosam maňa şu efiriň arasynda jaň etdi, oňa-da interwýusyny berdim. Olaram çykararlar. Üstesine-de Neme diýjekdim. Ha, öňümizdäki birinji gün ýa ikinji gün çykar diýip umyt edýäs. Ýani esasy neme birinji gün ýa ikinji gün goýbererler diýip umyt edýäs. Çünki şu wagtam adwokatyň aýdyşyna görä bularyň e, Farhady göz astyna alyp saklap oturmagy edil häzir bikanun ýagdaýda eken. Ýöne arz-şikaýat bolanlygynda 48 sagada çenli saklap bilýärler. 48 sagadam ine şu altynjy gün bazaryna gabatlap edýärler-de ýörite. Nesip bolsa birinji gün çykar diýip umyt edýän-de. Aý, soňky täzelikler şol. Indi men şuny aýdaýyn, Atdaş aga, men ýaňky ýadymdan çykmanka ýaňky gepiňe goşaýyn, seret. Biziň aýryjalygymyz nämede Atdaş aga, ine ýaňy gowy belläp geçdiň, meselem Farhadyň özüniň nemesi bolup biler, meňki, özüňki, Nury, ýene näme, bir topar aktiwistleriň. Iň sonuju zaten diktatöri aýyrmak we adalatly bir neme demokratiçeski bir döwletde ýaşamak. Ýöne, ýöne şunuň tapawudynda däl olar. Biz aktiwistler bu gün ertir birimizi bir-birimizi tankyt edýäs-ä. Tankyt eden wagtymyz bular ene, bajy, aýal goýmaýar ýaňky şah-şahçylar we bir-birine girýärler. Biz ise sadeje görüş aýryjalyklarymyzdan Nemeden nazaren bir-birimizi tankyt edýäs, ýöne biz bir jan, bir ten ýany biz bir-birimiz üçin gerekirse janymyzy bereris, gerekirse maddy ýardymda bulunurys, her türli bir-birimizin ýanyndaýyz, ne olursa olsun. Şunam goşaýyn, menem goşup öteýin. Diňläň watandaşlar, bu Farhadyň tutulmasy hiç bir zady az içere girmesi hiç bir aktiwist gorkuzanok. Beter bize bu praktika bolýa düşünýäňizmi? Biz gerejigini içinden alýas hemmämiz. Owa. Dowam etýäs watandaşlar. Düşünýäňizmi? Tak şu MHM işgärleri şu taýda oturan bolsa unutmaň o biz çekenemizok o zatdan. Zaten kefenimizi alyp çykypmyz. Şaýkalary, şaýkalary oturandyr şaýkalary. Oturan Näme üçin näme üçin içerik aldylardyka diýýä. Konsullyk arz-şikaýat edipdir. Ýagny polisiýa nemedende adwokadyň aýdyşyna görä konsullyk ihbar edipmişin. Ýagny konsullyk arz-şikaýat edipmiş şoň esasynda. Sonuçta olam bir Türkmenistanyň konsullygy. Bir döwlete ýüz tutanda şony kanagatlandyrmaly bolýarlar. Oturandyrlar, sorag-jogap alşandyrlar. Belkem Fargat konsullygyň ýüzüne diýendir, ekranda aýdyp ýören zadyny onçasyny bilemzok, çykansoň eşitmesek. Şo uzakdan, köpden bäri ýutubdan sögüp ýörün, ony bir şu ýüzüňe-de aýdaýyn-da diýip, şo taýdanam aýdan bolsa biljek däl onçasyny. Sonuçta däliganlyk bar. Aýtsa aýdandyram. Ýöne içerik almagynyň sebäbi konsullygyň arz-şikaýady esasynda edilädir. Ýagny göz astyna alynmagy diýeýin. Nury, hemme zat obrazumytsa dedi. Watandaşlar ýagşy habarlara karaşa baryňlar. Saňa iyi ýaýynlar spasibo biraz aladam bardy. Hawa. Hemme Brat meň sesim eşdilýärmi? Dawaý ýagşy. Hawa hawa. Aha daway. Hawa ýewra. Brat sesim eşdilýärmi? Hawa eşdilýär. Mende ýazýanlaň bary ýitip gitdi internet gowy däl öýtýän seret brat ýa men bir zat düşünemok şu taýda meň azerbaýjan dostum bar hytaýlylardan gatnaşýanym bar lişni dogrymy i men olaň yzyndan bara 800 900 dollar 1000 1200 dollar gelýär ho nemesi biziňki yzymyzdan 50 dollar gelýär men 50 dollara 20 dollar obşaga töläýin 20 dollar 30 dollardan iýip içeýin men men gürläp gürlemedim hiç hili Dogrymy? Ýöne men gürlemeýänem, men nara, näme erkek bolan aç ölmeýär diýýär, hakyky. Ýöne men şu wagt häzir mysal üçin ýaňy bir ýer gürledi, ýaman gowy sorag berdiňiz şoňa. Pul ugratmaly zat diýdiňiz, dogrymy? Hä men bankyň üstünden baryp pul ugradaýyn-a diýip, dogrymy? Bärde pul ugradaýyn, aňardan pul beribilýärlermi? Beribilenok. Bersinler 17 ýarymdan men samsykmy? Lişni şolam ugratýar öýüne, kargodan ugratýar. Hmm. Sen okuwçy Hemme student staýda. Hawa, men student okap ýörün, brat. Okuwçylaryň köpüsi indi maşgalasyndan-a, koneşno, gara bazar bahasyndan dollar alyp, beýdib-ä gününi aýlap bilmeýär. Elbetde, bankdan konwertasiýa gerek. Konwertasiýa-da gelenok. Okuwçylaryň köpüsi näme edýär-eý onsoň? Hany bir okuwçylaryň görýändigini aýtsana bize biraz. Problemasyny. Işleýärler brat eşek ýaly birini gidip öýüniň mugtuny daşaýarlar näme etsin student men bärde diýip. Onsoň okuwa nädip ýetişýärler oňa wagtalar? Ýetişýäň brat näme etjek häzir mysal üçin sen öýlän okuw okaýaňmy irden gitýäň iş gruppa bar iki sagat işleýäň bir üç dört dollara gidip ýa sagadyna iki dollardan işleýäň ondan gitýäň bir üç dört sagat işleýäň gelýäň şoňdan günüňi görýäň. Hmm, sagatlyk işlere gidýäňizde günlük, aýlykly, Näme hepdelik etjek? işlere. Olar ýaly iş işläp bolanok brat. Liçni men şu wagt özüm liçni şu wagt meň bir häsiýetim bar. Esasy meň özüm liçni özüm ýatak ýatýan. Onsoň ýatak bolansoň şu wagt men indi şu wagt ekzamene men dopusк almak üçin ekzamene girmek üçin meni ekzamene salman otyrlar. Men şu wagt tölegimi edip otyryn. Dogrymy? Häzir sen okuwdan galýaň-a, mysal üçin, men şu gün işläýin-le, gidip okuwdan gidip, okuwym bar eken, şu gün gidip işläýin-le, hiç zat bolasy ýok diýýäň-a. 72 propus bilen seni otçisleniýe etýärler. Dogrymy? 72 mi siziňkide şol? 72 propuskda göni atçilen etýärler. O bir. Häzir sen galyp galdyňmy? Mysal üçin, men şu gün bolýar, ben 20 dollar işlemäne gitjek diýýäň-ä, dogrymy? Gitýäň, iýip-içýäň, ýyl aýakda sen şu 20 işlän puluňa eşek ýaly işlediň, şu gün iýip-içgiňi tapdyň, ýyl aýakda ýene sen şu 20 dollar, 25 dollar edip tölemeli uniwersitete şu galan paraňy. Hmm. Bärde hemme pikir etýändir, keýp edip ýör. Men janym ýandy, Hudaý, men bu zada wapşe edim, seret men neme diýdim, erkek oglan aç ölenok diýýär, ýöne men prosta ejem üçin çykdym şu taýtlaý. Men düşünemok, 50 50 million erkek nirde bar o, brat, men düşünemok. Onda men şo uniwersitetine, uniwersitetine öz maçislerine geçjek, geçjek, media geçjek, öler ýalym okajak. Aňaryklap bir hersinden 50 million alyp otursam, gowy al günümiň adam, günüň dowamynda hepdede men iki adam operasiýa edeýin 100 million, az zatmy ol? Bella garamaýaklarym ölsün. Ana şo bolýa-da. Bu gördüňiz dämi watandaşlar? Indi şu wagt bize garşy çykýan watandaşlar. Ynha biz näme üçin göreşýäs? Biziň şu wagtky edýän göreşimiz ýene 20 ýyldan, 10 ýyldan görüp başlarsyňyz belki. Ýöne şu bolýan waka, hawa, seniňki ölsün diýýäň, düşýäňizmi? Seňki ol eşekde ýüküm ýok, ölse habarym ýok edýäňiz-ä. Onsoň şular ýaly kommentariýa görnenok brat, näme üçin tüm bilemok ýazýan kommentariýalarym muňa çykanok. Çykyp täzeden gir hany men täzeden alaýyn seni. Düzeler onsoň. Ina, onsoň şul adamlar ertirki gün ýurduň başyna geçýäde bara, inem bize garşy çykýanlar, siziň dogan garyndaşlaryňyz kösenip başlaýar onsoň. Siziň çagalaryňyz, agtyklaryňyz kösenip başlaýar. Siz şuny nädip siz kabul edýäňiz özüňize şu zatlary? Şu Adalatly bolmaly şoň üçin, demokratik bolmaly, deňlik bolmaly diýýäs. Her kim öz pikir garaýşyny aýdyp bilmeli diýýäs, ýöne esasy adalat bolmaly. O bu ine ertirki gün şu günki gün köseneni üçin ertirki gün şuňam ýanynda hiç kim durmany üçin ertirki gün gidýär-de şo bir wezipä geçýär-de bulam siziň çagalaryňyz kösäp başlaýar. Şu okuwçylar şu on ýyldan Türkmenistanda wezipeli bolýar. Şu wagtky wezipelilerem bir wagt çagady how, sadige gatnaýardy şolaram. Raşid Meredow şundan näçe ýyl öň çagaka şolam sadige gatnaýardy. Birinji klasa gatnaýardy şolam. Düşüniň-ä bir zada. Türkmenistandaka Mara Erkek bu wezipeli bolýar. Türkmenistandaka maňa bir adam aýtdy, liçni ýüzme-ýüz bolup bir adam aýtdy maňa. Çagatym da men o wagt ho. Men o wagt çagatym nämäň nämedigini bilemok, ejeň kakaň puluna gezip ýören çaga. Şo wagtlar aýtman Türkmenistandakam aýtdylar maňa gijede 2012 2010-njyň gürrüňi. Şonda bir janygyp aýtdy seň aýdyşyň ýaly brat men näme üçin beýdýärkä aýdýartym. Sebäbi enem atamyň puluna gezip ýören wagtym ol. Bilemok hiç zady. Hoh-hüş gezýäň. Ýa näme üçin beýdýärkäraý bulaý diýip. Lişni şonda jan ýanyp aýtdy. Lişni özem organ işgäri şoň işinden çykyp gürrüň berdi şo zatlary maňa. Lişni bir ýerde oturamyzda çaga maňa özüm işleýärdim brat. Hudaý bar, meniň dostlarym keýp edip ýörse men işleýärdim. Bilýäňmi toýlarda öň biz kiçikäk stol-stul gurulýardy bilýäňmi? Şonda gidip stol-stulda men adamlara şo toýuň adamlaryna nahar paýlaýarlar şolar ýaly oglan bolup işleýärdim. Şonda bir adam maňa gürrüň berdi şo bolýan zatlary. Men haýran galýardym. O näme üçin beýdýärkäler bul adam gül ýaly ýaşap ýörkä diýip. Sebäbi o wagt ene-atamyň puluna gezip ýördük. Häzir indi men daşary ýurtda men erkek bolup ýekeje ýeke oglan men. Dogrymy? Ýeke oglan bolup men häzir ene-atama seretmejek bolsam, olar meni 4 ýyldan bäri okudyp otyr. Boka gerekmi men? Indi sen bir zady pikir et indi. Şu zatlary aýdyp ýören ýigitleň biri mine şu Farhat. Şuňa-da gowy bolaýypdyr diýýärler. Ine. Şu zatlary göreşip ýören, şu zatlary düzetjek bolup ýören ildeşimiz ynha şu wagt indi e, biz biz türmä girsek ýa tutulsak arkamyzdan begenjeklerem bar-da diýjek bolýarym. Hökümediň arkasy bilen ýaňky kakasynyň puluna, haram pula ýaşap ýörenler. Sen ony diýýäň brat, sen şo gurlap otyrkaň bular begenip otyr bular. Adamlary özüň risk atma degmeýär. Näme etmeli gelinje ony diýseň, ony diýseň ina bu çagalar kösenmelimi ina bu ýaş okuwçylar, studentlerimiz kösenmelimi onda? Näme etmeli? Wideo çekip, wideo çekip oturan peýdasy ýok-da, türkmenler gelmeli da nirde gabawly bolsa şo ýerde zabastowka turuzmaly-da çykaryp almaly oglany. Bu ýerde ýygnak edip oturan peýdasy ýok-da. Öňem şuny ýaly bir dawa bolanda Aksaraýa bir türk türkmenleriň hemmesini çagyrdy, bir türkmenem barmady. Türkmenler Bolýar da üçin indi çykyp biz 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 güýjümizi halkdan alýas, ýöne bize bizi gollaýanlar ýetik, gollamaýanlar gelmese gelmän geçsin. Bizi gollaýanlaram gelse ýetik. Hawa, biziň saýamyzda ýurt düzelse ertirki gün gaýmagyny iýerler oturyp binamys bolup, utanman. Hawa, äý siz göreşen wagtyň menem türkdedim-laý, Istanbulydym-laý, syçakdym-laý. Hawa, şo mitinglere, protestleriňize hiçine gatnaşmadym, ýöne agam gowy iş etdiň-aý, sagja bol-eý, Alla ýalkasyn diýip gelerler. Hawa. Ýok. Amerikada bar bir Adamlar, giden adamlaryň 10 köpüsi müňlerçe türkmen. patlaýan. Hawa, 10 müňlerçe türkmen Türkmenistanyň bar halky Amerikada. patlaýan, patlaýan. Seret. Türkiýede gepleýän sözüň üçin şular ýaly tutup göz astyna alybilýär. Indi Ýewropada bar bir giden. Amerikada bar. Şonuň üçin bar-a, bir adam getirip şular ýaly situasiýa düşjek many ýok. Indi şu Farhadyň düşen situasiýasyna. Birem düşjek many ýok, şolaram gürlänok. Ba içinde öz özara gepleşip neme edip ýörenler. Ýöne bulaň içinde çykyp ol ýaş alymlar guramasy bar, ýak diýip. Şo e, bir giden alymly oglanlarymyz bar. Watana hersi bir zat etmeli halynda şu wagt gaty az, gaty az watandaşlar. Her kim bir ýerinden ýapyşmaly şu wagt. Bir öýüň öýüňdäkiden bir tersi çykýar. Meselem, bir hojalykda bir adam saňa ters çykýar. Tem bolýa bir Türkmenistanyň halkynyň içinde dagy näçe adam saňa ters çykma çykýar. Bol, Adamlaryň bolmaly. köpüsi ýalaka. Ýalaka. Jan Halk dogan halyl olar korkýar, korkýar, lişni korkýar. Lişni bar ene uly söze toba ene men erkek bolan bolup bar men özüm şu 24 ýaşymda lişni menem korkýan şu wagt. Näme üçin korkýan? Maňa pohuý şu gün hökümet men alyp şu günler men 25 ýyla basaýsyn meni maňa pohuý. Men ene atam kim seretsin ösün men ýeke bolup kim seretsin? Şondan korkýarlar. Hemmedem çagasyndan geçip gelýär şu ýere. Dogrumy? Çagasyndan ene-atasyndan geçip gelýär. Lişni men şu men şu çykanym men ejem maňa 5 minutdan jaň et 5 minut mundan şu efire gelmänkäm ejem aglap maňa jaň etdi. El hak 80 el hakyna prosta men aýtdym baryň diýdim bolnisa töläň diýdim tölegini töle näet bu näet diýsem el hak ot 50 million 50 hak töle diýdi sorap otyrlar diýe. Men kakamyň 10 million aýlygy bilen men näet ýygndym ol ony. 2 ýylyň içinde men iýmän içmän ýygnan ýygnaýyn oňa çenlidem men ejem ölüp gitmelimi? Hmm. Nesip bolsa men tagam Lişt meň wideo dostumyň çekjek. ejesi öldi. Lişt meň ejemiň lişt meň öz dostumyň ejesi öldi. Nedawno, karoçi kyrky geçendir ýa geçen däldir şoň. Et şo kesel bolup öldi şol. Men korkýanam men şu taýda men 90 kilede aýlanyp ýören oglan men ejem aýtdy ýüzüňe näme boldy oglum diýe. 67 kila geldim men o. Şu ejemiň şo ýagdaýyny eşidip. Nužel olsaň gürlemejek olsaň. Gelsin hökümet götüne sokýan bolsa soksun meni men bäri çykman ejem üçin gürläp otyryn. Bärdem aýdyp otyr şo aý git eýt beýt bärik gel şu geneje senem aýtdyň iş şu wagt kamera çykyp gürlemäň diýip. Men şu wagt daşary ýurtda bulaň hemmesi daşary ýurtda. Dogrymy? Lişt men çykjak gürlejek şu taýda. Kameraň öňüne geçmäň diýýäň. Kameraň öňüne çykyp bir iş bitirmäň diýýäň. Lişt men janym ýanyp aýtýan geneje şu Ýok, zatlary. Kim ýok, bar şu taýda ýok, meň men bolýan ýerimde kameranyň ýekeje öňüne zam ýok. çykmaň diýemok men. Bir ýerde oturanyň bilen iş bitenok diýdim. Näme etmeli bolsa diýdim, etmeli zady etmeli-da. Meselem, gel diýseler, men-ä lişini gelýän häzir, nirä gelmeli bolsa. Serediň. Ine şu Zawostokda aýal durup bolup näme barjak näme diýip erkek etmeli. bolup barabilýärmi şu wagt şolar? Seret men şo çagyryş etjek eger dişleri ýalak gitmese şu wagtky adwokat bilen gepleşip durus bir birinji güni ikinji güni göreliň näme bolýany näme diýýäni bir eşdeliň adwokatyndan zadyndan näme üçinse ýene saklaýar ýene dowam edýär öwreneliň eger bolmaýan bolsa men liçni şo çagyryşy men etjek organizatoryňyz kim diýsede Nurmuhammet diýäýiň ana Polşada Ýewropada bar tutuň näme etseňiz ana şondan şol bizi biz şony diňleýäs diýiberiň biz şony diňleýäs şo Çagyryş etdi. Şu taýda-da bir aktiwistimiz bar. Hawa, Türkmenistan halkymyz üçin göreşip ýören şu ýigidimiz şoň üçin geldik, şoň hakyny hukugyny gözläp geldik. Näme üçin basýaňyz, näme üçin saklaýaňyz, näme üçin goýbereňzok? Hawa. Soramana geldik diýýäňiz, üýşýäňiz şo taý. Ana. Kene ýöne bulaňam içinde köpüsiniň kimligi ýok, onsy ýok, munsy ýok elbetde. Eee Bah şu Türkiýede birazjyk bir adalatly ýurt bolsa bara bu zatlarda mesele bolanok bilen gynanýan Türkiýede-de şu wagt biz bir diktator bilen göreşemzokda iki sanysy bilen göreşýäsda. Garaş bra burmaçyk indi ol oglan oglanyň ölsi gelýä ol ölýä indi ýaşamaýa diýä kim ölmeli? Hä. Ölsi gelýä. Muhammet diýlen bir samsyk. Seret takipçisem ýok, nol takipçisem ýok. Ha, ýok, Özünden ýok, ýok, takipçi. Farhady aýdyp otyr, Farhady öldürdi. Farhady Näme aýdyp üçin otyr. öldürip ony? Ýok. Troll o bu janly on. Troll. Bu diňlemäňsene. Öňem näme zatlar diýdiler bize. Bize bir giden zatlar diýdiler. Birinjiden ha janyň eýesi Hudaýdyr. Jany berýänem Alladyr, aljagam Alladyr. Sen aljak diýip alybam bilmeýäň ony sen. Düşündiň? Allah rugsat bermese. Allah eger aljak diýse, ýatyrkaňam ölersiň. Ýatarsyň gözüňi ýumup, ertesi gün turmarsyň. Ýer titremede näme boldy anak? 70 müň adam öldi. Resmi hasaba görä. Gaýry resmi hasaba görä 300 müň adam öldi. Näme şolar Bilýär, bilýärdim şo boljagyny öňündäki gün. Ol ol janyň eýesi Hudaýdyr. Sen sen özüňkini gaýgy et. Hawa, biz bizem gerek bolsa arkasyndan bizem gidäýeris, zyýany ýok. Tagam bir sany jan bar, ony bir gün bermeli, tagam bermeli. Ýöne wagty sagady gelse dastoýny berýäs zato. Hassa ýatakda gorkup balagymyzy dolduryp beremzok zato. Meýdanda dik aýakda berýäs zato. Nesip bolsa. Bermeli bolsak. Ýöne garşydaşlarymyz olar ýaly jan bermäge gaýratly adamlar däl. Onam ýatdan çykarmaň. Biziň garşydaşlarymyz züwwetdin, syçak. Interneti keýpine blok edýändir öýdýäňmi? Şoň üçin blok edýärler. Sähel zatdan gorkup otyr olar. Sähel zatdan. Et ürkek towşan ýalak bolup otyr. Ýanyna ýetip ýetmäkäň ylgap gidýär. Ony diýýäň brat ana bärde mysal üçin biz şu bolup ýören ýerimde liçni men o tokaýyň içine gideýin piknige zada gitýäň şo ýerde oturýaň zat etýäň naprimer dogrymy ynanmaýaň men geçen ýyl tomusda iň soňky sapar gidip gördüm dogrymy iň soňky sapar onda tomusda eşek ýaly işlänsoň internet ölüp işleýär ynanmaýaň o daža bara alten oýnanok o ýerde internet 4G işleýär men ejem bilen gürleşjek bolsam bärde bara men telefonyma pul salyp prýomoý jaň etýän Hmm. Şäherde göz öňüne getir, men şäherde ýaşaýan özüm, ýöne prýamoý jaň edip gürleşmeli. Ýa internet ýok, a imo zat ýapyk-a bu wagt o hemme zady VPN-li işlär ýaly edipdirler. Daže VPN hem işlänok. VPN hem gysyp bolýar. Aý Banky jan, a daraldýarlar. men Bank meň ejem banky 60 ýaşly dar. aýal ho, meň ejem VPN nirden bilsin ho. Şoda, şoda onsoň. Şoň üçinem, şoň üçinem götüne depip aýyrmaly lanym başymyza normalny adamyny goýmaly lanym. Dawaý indem işle diýmeli, hyzmat et diýmeli. Dawaý ynha internet, dawaý aç, ol internete srazu açyk bolmaly. Ýutubam, Feýsbugam, näme näme nemeler bar bolsa. O käbir nemeräk saýtlar neme bolmagy mümkin ýöne ol sosial media näme üçin gadagan bolýar? WhatsApp näme üçin gadagan? Näme üçin WhatsApp gadagan? Edil goňşymyzda alagadan e, bir 500 kilometr aňar ýüzümize geçsek, serhet ýakaň aňar ýüzünde işläp dur WhatsApp, Özbegistana geçseň işläp dur, YouTube-am işläp dur, Facebook-am işläp dur. Men gördüm, ha, men bilýän, gitdim Altaýlara. Olarda bolýardy, näme üçin türkmende bolanok? Ýani türkmen hökümeti şolar ýaly akylly bolup edýärmi şony? Ýok. Naborot şolar ýaly samsyk bolup edýär şony. Samsyk şo hökümet. Başyndaky oturanlar. Üstesine-de gorkýar. Gorkup. Diýmek, watandaşlar, şo hökümet gorkýan bolsa biz hasam beter gorkuzmaly dämi ony? Hasam beter gorksun. Beter gorkuzaly. Bir gün wagty gelýär watandaşlar men size aýdýan wagty sagady gelýär hemmämiz gidýäs şu ýoldan köçä çykyp şo tarapa ýüzümizi öwrüp. Şo hökümetem aýyrmanam gaýdamzok şo taýdan. Düşünýäňiz? Ýa Şony brat galdyrman. diňle bir munça, diňle bir munça. Hemme aýal gyz maşgala dogrymy? Biriniň aýal dogany bardyr, biriniň jigisi bardyr, biriniň gyzy bardyr. E, Pasola kömek sorap barsa, bar aňyryk geçip aglap ber diýmesi näme gürrüň men şoňa düşünemok ho. Izdiwatçy edýär ha ol izdiwatçy edýär sen diýýär. Bar aglap ber diýýär. Ýani aglasaň belki ugradaryn diýen ýaly. Aglaýanlaram bolmaly-la. Olar bar-a duýgusyzlaşdy o konsullygyň işgärlerinde. Wapşe duýgy diýip zat ýok watandaşlar. Men size oýun edemok, duýgy diýip zat ýok olarda. O sen aglaýaňmy, sen aýal maşgalamy? Bize gelen bolup akyl beren bolýarlar. Ynha aýal maşgala Ýaňy gelen bolup, sögmeli näme etmeli däl. A sen-ow sen konsullyga bir işiň düşüp baraňda üstüňden izdiwaçy edip dur-a ol-ow seň üstüňden gülüp dur-a sen şoňa sesiňi çykaryp ýaňky ýaly sesiňi gataldy bileňok. Gelýäler-de bize güýji ýetýä bize bizem bilýäler şto bizem halkymyz söýýäs bizem şolara dilimiz ýetmejegini bilýä. Sögmäne-de haky bardyr ýöne Bir gaýrat ediň-ow şu görkezýän mertligiňizi diňe bize däl-ow başga tarapa-da görkezäýiň diýýär. How, konsullyga görkeziň. Aeroportdan düşersiň tamožnik şon ýaly geçse tamožnige görkez. Diňe bize görkezmäň-ow ony ýaly iki sanak standart etmäň. Bir standartda boluň. Bulaň etýän zady näme? Mysal üçin indi häzir şu taýda seňňe gelip sökýä, gowy görünýä. Onsoň aňardan bir görüp oturanlar Onsoň onam bir kazýol alyp eline 5 manat berermikä diýýär. Eý. Bag on ýaly gelnejelemizem bar. Ho, ony tüweleme protest edende nätdi? Sen suka gel bärik bäri ýüzüne geç diýip. Ol aeroportda. Nätdi ýer oglanlarymyz, erkeklerimiz? Agzybirlik bilen gygyryp, ýollar açylsyn, öýümize gitjek diýip. Ba tüweleme olara-da sag bolsun, minnetdar. Başym göge degdi dan şonuň ýaly wideolary gören wagtym. Hoş geldiňiz täzeler. Ikinjini aldymam ony girmändir. Seljuk. Ataş hoş geldiň. Salowmaleýkim watandaşlar. Salam salam. Eý şu taýda bar 100 sany adam hana geliňler öz pikirleri aýdyňlar adamlar gorkmaňlar indi boldy. Wagt geldi bara her kim 2 sany söz aýtmaly azatlyk üçin. Gelejek nesil üçin aýdyň gorkmaňlar. Ýöne berekella. Onuň üçin göt gerek. Dogry. Bolýa ýüzüni açmak gerek däl ýöne şu gürläp başlaňlar şu. Hatda bu bir gürläp başlaňlar. Geplänsoň yzynda durmaly, götünde durmaly. Onam durýan erkek ýok. Bir ýere Aý gelip gelneje gülüp ony diýýäň. ýaňsylap Gelneje sen ony uzat diýýäň-ä ýazýarlar. dogrymy? Pasol meni etjek Meniň bolsa ederdi. Pasolyň baryp men neme ederimde lişni maňa aýtýa pasport peçadyňy görkez. Pasportyňy näme? Näme registrasiýaňy nemäňi görkez diýdi. Men görkezýän ol ýöne aýtýa näme saňa diýýä orsça gürlemelimi diýýä. Men aýtdym gürle diýdim nämeçe gürleýänçe gürlemeseň atyp ýeriň menden näme sorady şoňy görkezip otyryn saňa diýdim. Meň bilen normal gürleşdi. Kim sen diýdim bärde sen prosta işgär kim sen diýdim. Yzymdaky bir oturan oglan bardy biz ýaly student oglan partan bir gezek gururdaý göni. Partan bir gezek bak şular ýaly bir sany on sany oglan bolsa sen pasolyň bilen otlardyk sen diýdi arman bolman dur şu wagt diýdi. Etjek bolsa şonda ederdiler bizi näme etdiler hiç zadam etmediler. Öte bez oçuryt alyp bary bir çaltrak gitseňizläň diýip bizi çykaryp goýberdiler. Etjek bolsa şonda ederdiler. Hudaý bar o. Ba, intäk men diýşim ýaly, eee, çynymyzy edip çagyryş, näme, çynymyzy edemzok-da, действительно çynymyzy edemzok, çünki hälem bir gelneje jaň edip şony diýýär-de, bu wagt bulaň yzyna düşüp çykjak bolun, hany bular bir çykyp neme etmezmi, näme etmezmi diýýär-de. Menem, menem, menem garşylyklaýyn öz nemämi aýdýan. Biziňem diýýän, bizem çykasymyz gelýär, bizem ýöräsimiz gelýär, ýöne belli bir derejede beýin diýibem bir zat bar, akyl diýibem bir zat bar. Ýurduň içinde-de belli bir derejede halkyň aňy ösmeli. Biz kimler bilen göreşýäs ilki bilen? Türkmenistanyň halkynyň aňyny oýandyrjak bolýas. Olaryň interneti näme üçin blokda dur? Şoň üçin. Seret, interneti Brat bar başla bolan, welin bara. Bu bar indi bolan bara. ýurtda adamlarymyz, e, adamlar gorkýar. Internet biziňki tim bolýa ýok. Ne, a, internet bar ýurtda göresi gelenok. Gork, Ýok, gorkup sen ýören ony türk, aýtýaň, e, söz bilen alyp Ýewropada. bolanok. Nury brat, eşidýäňmi? Sen şu aýdyp Aha. otyrsyň-a, adamlaryň akylyny oýaryşdyrmaly, näme etmeli diýýäň-ä. Siz bu söz bilen indi näçe ýyl siz, mysal üçin, näçe ýyl dowam edip ýör şul? Näçe ýyl dowam etdi? Bu söz bilen alyp bolmaýar, muny näme etmeli? Aýtýar-a. Näme şol, mysal üçin, söz bilen almadyk ýeriňde hiç meň özüm şol sözüm bilen almadym, ýok, men uruş bilen Maňa aldym. şu wagt Şeýtmem, uruş bolmasyn diýýän, her kim bolmasyn diýýär. Şony şeýdip baryp oňa söz bilen alyp bolmasa näme etjek başga? Üstüne barmaly bolýar şeýdip. Hawa. Meniň-ä görüşip ýöremine göni 2 ýyl boldy şu wagt. Mysal üçin, näme üçin türkdäkiler? Ýo, türkdäkiler näme üçin o gidip 15 ýaşlar çel çykyp gürleýär? Näme üçin gürleýär? Näme üçin biziňkiler bärik gelip bar 30 ýaş, 30 ýaşly, 40 ýaşlar gelip gep diňläp oturýardy, hiç zat gürläsi ýok. Ýaňky bir malakosos 77 mi nämemi iki sözüni çatyp bilmedi ýaňy. Ahyra soňunda Moskwa kim siz çykardyňyz bilemok. Türkleriň Çykyp aňy gitmeli boldy ösen, ahyr. türkleriň aňy ösmedik, aňy ösmedik biziň halkyň. Türkleriň aňy ösen. Serediň. Diktatura netije. Halk 15 sebäp ýaşlar bolup dur. bizden gowy bilýär olaň. Şoň üçin diýýäs-de, biz halk bilen göreşýänimiziň sebäbi, halka düşündirjek bolýanymyz sebäbi. Biz bel, bizem belli bir dereje, ýagny 100% diýip alsak, şonuň biz belli bir 30 prosentini, 40 prosentini biz belki düşündirip bilýäs ýa-da düşündirip bilemzok. Onuň belli bir prosentini durmuşdan öwrenmeli bolýar. Şonuň üçin halk sebäp, diktatura netije. Biz netijäni aýyrmak üçin dikta biz diktator aýdýas, ýöne biz halkyňam aňyna şonuň üçin soraglar berýäs, halkam bize berýär. Ana şeýdip şeýdip şu wagt bir ýerik gelip otyrys ýöne. Düýne çenli şul şul iş 2 ýyl öňüne gitsek, 2 ýyl öň dälmi? Gitsek, aktiwistler ýokdy-da, oppozision liderler bardy. Olaram biri-birine bok atyp otyrdy. Indi nälik boldy? Indi watandaşlarymyzyň içinden aktiwny göreşýän aktiwistler çykdy. Ýagny şolaryň ýerini aldy indi oppozision liderleriň we bularyňam hemmesi Türkmenistana gidip bilýär. Olardan tapawutlykda ellerinde pasporty bar. Bular haçan gideýin diýse gidibilýär. Bir sebäp bolsa, bir e, uçgun dörese ýa-da bir gahara gelse birine, aý men-ä gitjek-aý ynha diýip ba, dur şo wariant biziň elimizde. Şonam hökümet bilýär. Biz olardan has howply. Çünki bizi halkyň içinden çykan adamlar biziň derdimiz ýanyp dur. Derdimiz biziň güncel. Ýagny men Polşa gelenim bäri 4-5 gezek adres çalyşdym. Meniň öýüm ýok, meniň maşynym ýok, meniň jaýym ýok. Sergezdan biz hemmämiz şeýle daşary ýurtda. Türkde-de şeýledir. Näçe gezek ýylyň dowamynda kwartira çalyşýansyňyz. Şonuň üçin halkyň derdi ol aktualny. Olaňky ol oppozision liderleňki näme ol eýýäm watandaşlyk alypdyr, onuň ol düzelse-de düzelmese-de oň näme bir eli gaýmakda bir eli balda oň. Oň hiç hili derdi ýok. Oturyp akyl beren bolýarlar. Mertligiňem bar, ma harpam ýok-laý. Biziň aktiwistlerimiz, biziň watandaşlarymyz diýeýin-de. Konsullyga çykmaly bolsa çykýarlar. Şolaryň bar ýene şo Türkmenistandan başga gidere ýurdam ýok-ow bolmasa-laý. Şolar çykýarlar ýöne. Şolar çykýarlar. A o garry garry köpege diýdim. Seret o Halmyrat Söýünowa diýdim, türke baryň indi siz watandaşlaryň öňüne düşüň bir geliň diýdim welin e e e bi e biziň polisiýamyz türke barsaň gorap bilmez diýdi diýe. Oho bu biziň watandaşlarymyz gidere ýurdy ýokka konsulyň öňüne çykyp protest etdiler welin olar ýene ýurduna gitdi belki şolar käbirleri şu protest edenler öýüne-de gitdi daže. Ol türke gelmäne gorkýan adamlar özlerini geroýsyran bolup halky zaýaladylar. Biz şo zaýalanan nemäni täzeden dikeltjek bolup Jan olar prosta internetden pul gazanmak olaň niýeti how ýatan ýerinde boş gurlap internetden pul gazanmak olaň niýeti. Ýok edil pulam däldirde olaň derdi oturan ýerinden bulaşdyrybilsemä bulaşdyrjak bolmasada hawa maňa şu taýam bolýa diýip ýatapdyr. Olar ýurdada barjak aladasy ýok. Biz barybilýäs. Biz barybilýäs. Biz bary bilýäs. Menem pikir etmäň Polşaň watandaşlygyny alyp, Ýewropaň watandaşlygyny alyp, şu taýda ýöne efir açyp. Ýöne men häzir planymy aýdybilemok. Ýagny wagty sagady geler aýdylar. Farhat üçinem çagyryş edilmelimi eder. Çünki Türkiýeden biri çagyryş etse ony Ýok Farhadam organizator edip sögünýär. belleýärler. Näçe adam geldi. Adam öňüne çyksaň sögünmeli däl, aý näme etmeli däl diýýär. Seň depäňdäki oturan sögünip otyrlar, ýok, oňa näme üçin gürläňizok? Farhat Hawa-da. sögünýär, jandan irdi prosta şoň üçin sögünýär Farhat. Hmm. Farhat kim o diýen şu taýdaky oglan. Farhat Durdyýew şu wagt e, göz, göz astynda. Nesip bolsa indiki hepde çykar diýip umyt edýäs. Çykararys. E, zor etse se- seçimler geçer da juda bolmasa indiki hepde bolmasa seçimler geçer ondan soň çykar ýöne. Şul ortada Fa- Tur- Turçaň Farhat içem kim birazjyk o diýýär? syýasat Farhat garyşyk. halk üçin janyny orta goýan oglan. Farhat kim o diýýär? Tanamaýalaram. Hmm. Hmm. O siziň üçin janyny orta goýan oglan. Hemme zadyndan geçdi. Ýöne gelýär adam ony şu sögünme diýýär. Sen diň depäňdäki oturan Türkmenistan sakga oturan sögünip otyrlar ýo. Ýa ýönekeý raýat bolup sögünsek gelip bizden talap soraýarlar. Götüň başarýarmy bar goý bir wideo çekde. Ýa gir şu taý gürle hatda ýüzüň görkezmede. Hmm. Düşünýän watandaşlar, ýöne ine men meni hyjuwlandyrýan zat şu wagtky ýewro 98 ýaly meni hyjuwlandyrýan zat sensiň dostum, men size aýdaýyn siziň deň-duşlaryňyz we indiki gelýän şu wagtky gulpaklyja çagajyklarymyz we sadige gatnap ýören we mekdebe gatnap ýören gyzjagazlar, okuwçy, okuwçylar, ana şolara nebsim agyrýar. Ana şolar üçin göreşmeli watandaşlar. Biz özümiz-ä indi ýaşadyk ýaşajagymyzy, görjegimizi gördük. Kösensek köseneliň, ölsek öleliň, zyýany ýok. Yzymyzda atalarymyz göreşipdir diýsinler-ä bize, bize şolam ýetik watandaşlar. Ýöne sizleriň şeýdip kösenip we bialaç hem okajak bolup, hem işlejek bolup ýöreniňizi görýän-ä men, ýaman dogrymy aýtsam meniň nebsim agyrýar. Şu ýagdaýa şu hökümet getirmeli däldi. Günä şo taýda. Eger meniňki ýalňyşam bolýan bolsa, çykyp şu tanky getirmem ýalňyşam bolýan bolsa, şoňa-da hökümet günäkär. Ýo näme üçin Hytaý ustudent, olam biriniň ustudenti. Häzir liçni bar-a, baryp bir Hytaýa gürläp gör. Çala bir zat diýip, ýolda ilde ýa bir mysal obşagada bardyk, Hytaýa gürläp gör eýle-beýle diýip. Maksimum özüňe Hmm. gürlede wagt tut. Ejeň gün bir saadyň içinde şoň posolstwosy bar, obşaga gelip seň depäňde durmasa gel meň ýanyma. Görýäňmi? Posolstwosy gün depäňe gelýär bir aý. Hudaý jana meň başymdan geçen zat şol. Gün depäňe gelýär şol. Urmak aňyrda dursun gatyrak gür nedowolny gürle diliňedem düşünjek gumany ne Orsçany bilen hem Biziň iňlisçäni posolstwamyz bilýärler. Prosta biziň nedowolny pos bolup şoňa gürle, seň sögüneniňi bilsin posolstwosy gelýär şolaň. Biziň posolstwamyz welin öli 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 ölüsinem äkidenok biziňki. Eý, çanym brat sen ony diýýäň ol sen o öte äkitmese äkitmese bir işiň düşüp bir peçat ýa gol üçin barsaň adam kabul edenok olar ho. Hmm. Adamlaryň adamlary adam sanynda goýanoklar biziň döwletimiz. Şonuň üçin. Nesip bolsa Adamlary adam hatarynda goýanok. Hmm. Gelme Azatlygymyz gelme ýakyn gapysynyň agzyna baryp watandaşlar. haýyşdyňy bitirjek bolsaň bitirenok olar ho. Haýyşt edip baraňda bitirenok olar olara gelme aňarda dursun-a soň. Halkyň Azatlygymyz asla ýakyn. görýär. Asla Azatlygymyzy alýas watandaşlar. Azajyk sabyr ediň şu ýyl nesip bolsa uzaga gidenok indi. Azatlygymyzy alýas nesip bolsa watandaşlar. Şu Dogrymy ýyl aýdaýyn. watandaşlar gowuja neme ha syýasat geopolitika Hany gowuja kömür? gidip otyr. Esasy diktator Kömür häzir ýok. Putin gider. Ine soň kazaklar turýa, soň gyrgyzlar turýa, soň özbekler turýa, soň türkmenlerem turar. Turmasa görersiňiz. Men 100% berýän. Sentralnyý Aziýada hazir karta goýupdyrlar. Amerika rugsat e, neme içinde we Hytaý Rossiýa. Sentralnyý Aziýa azatlyk bolar. Sebäbi halk nerazy. Diktatorlardan nerazy boldy. Biz Russiýadan aýyrmaly. Hemme ýerde garry adamlar, soýuz döwürde okanlar, nemeler kako KGB-şnikler, FSB-şnikler otyrlar bizde. Şolary aýyrmaly ine täze okanlary Amerikada, Ýewropada studentlary getirmeli. Ine şolar nemesi döretsin. Ine Nurmuhammet Annaýew meselem Türkiýeden bilimi aldy. Onuň parahorluk diýen zat bilmi bilmeýär şo. Bilimi şo bilimi neme ekzameni ekzameni kelläň bilen girdi bara şo neme kak o Nurmuhammet Annaýew. Jan brat, men saňa bir zat aýdaýyn, meň dostum okuwy gutarp gitdi şu ýerden. Okuwy gutarp gitdi. Dogrymy ýürüdi gutarp gitdi. Ekzamene girip bara şo oglanyň erkek ýaly meň özüm ýaly oglan şoň. Şoň 50-60 million pul berip şo ekzamenine şol pul berip geçjek oglan däl. Dogrymy? Ekzameni öz güýji bilen geçdi, şol üç aýyny okady, bärden barybam. Ekzamenden geçdi, maňa diplomyny görkezýär. Maňa jaň etýär, mysal üçin. Oň özünde Wi-Fi zat bar, maňa jaň etýär, görkezýär. Şeýdip, brat görýäňmi ine şuny diýýär. Şu gaty kagyz üçin men bäş ýyl boldum diýýär. Tassyklananam. Işe girmek üçin 150 million pul soraýar diýýär. Nirden tapsyn ol? Öz kellesi bilen geçdi şu bolmasa ekzamenden. Nesip bolsa bar-a, serediň, çyksa Farhat. Farhat nemeden çykan güni efirem açar. Biz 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 aktiwistleri tananok entek. Adamlaram tanamaýanlar bar widimo käbirleri ýazyşyndan okaýan. Biz aktiwistler bar-a bular ýaly zatdan güýç alýas naborot. Şular ýaly tutup zat edip ýene diýýärler-ä biz beter hyjuwlanýas. Beter biz içimizdäki nämä sygdyryp öňe ýöreýäs. Menem nemeden çykyp, geçenki ýyl 2021-de tutdular-da, mitinge bardym. Tutdular, üç günmi, dört gün ýatdyk-laý deportasion lagerde, soňam goýberdiler welin. Agşamam gelip efir açdym-a gelşime. Agşam sagat ýedide ära goýberdiler. Sagat dokuzda dämi, onda efir açdym welin, maňa jaň edip şeý diýýärler-ä, Eý, maňa mendan şeýtseler, men niýe bir hepdeläp efir açmaýardym-ow, özüme gelmeýärdim. O diýdim, men-ä diýdim, girýän hawa, şuny ýalak dörtburç stenaň içinde oturýaň, soňam gaýdýaň yzyňa. Hawa, ýagny bu taýda gorkarlyk zat ýok, Türkiýede sen birinji bilen adam öldüreňok, jenaýat edeňok. Türmeden näme üçin gorkmaly men ýa-da göz astyna alynmakdan näme üçin gorkmaly men? Bolýa men bir maksat üçin ýörýän zato. Men bilýän şo taýda näme üçin oturdym. Halkam bilýä şony. Boldy maňa ölsemä şehit, galsamam gazy. Boldy bize bize neme gerekkä watan üçin göreşýäs. Kasam içdikmi içdik. O duşman hökman Owgandan ýa-da Eýrandan gelmelidä how. Duşman öz içiňde-de bolup bilýä. Ine duşman bolmasa biz şeýdip halk bolup şeýdip oturjakmaý biz? Duşman bolmasa biziň başymyzdaky bize duşman bolmadyk bolsa näme üçin iň bärkisi pasporty peçat edip bilýär bir sany aparat satyn alyp goýup saňa täze pasport beribilýär eliňden könäňi alýar srok geçeni täzesine me dost diýýär näme üçin edenok şony duşman bolmasa duşman bolmasa näme üçin iki ýyllap ýoly ýapyp saklatdy anym özem gitarada aýdym aýdyp akon aýdymçy getirdip konsert berip gezdi duşman bolmasa. Halkyna duşman baştutanymyz bar bagyşlaň welin şol hakykat şol. Halkyna duşman şol. Şonuň tarapyny çalýanlaram halka duşman, halk duşmanlary diýilýär şolaryň hemmesine. Şolaryň tarapyny çalýanlar. Olaň tarapyny çalýanlar goýun hemmesi. Netijede. duşmanyň ýanynda durýarlar-da. Halkyň tarapynda Gelneje duranok goýun olar. diýýäň-ä, goýun adam baram mä diýseň ýanyňa gelýä, goýun adam mä diýseň ýanyňa gelýä, goýun adam deňeme gaýrat et. Hawa Goýun indi adam mä goýun diýýäň diýibem gapdalyňa gelýä püf püf etseň. Iň bolmanda hawa ýöne şoň iýmitini suwuny içi içi içjegini iýjegini berseň sesini çykarman şolaň ugruna gidip ýören diýilýär-dä indi şolaň ugry bilen bolup ýörenlere gül ýaly ýurdumyz-da gül ýaly. Eý şu gaýrat ediň-eý şu gül ýaly ýurdumyz diýiljek Türkmenistanyň alyp barýan syýasaty boljak bolsa şol dünýä döwletleriniň arasynda iň soňky ýurt şol. Bir munt. Syýasatyna seretsek, Bir ykdysadyýetine munt. seretsek, Birem iň gowy diýjek birem bolsaň, Ýo näme iň üçin soňky şu döwlet şol. daşary ýurtda daşary ýurduň lýuboý gorodyndan mysal üçin stolisasyna gelýärler lýuboý maşyn haýsy nomerde bol haýsy nemesinden gel spokoýno aýlanyp ýörler naruşeniýe etmeden seni saklaýanam ýok näme üçin lýuboý maşyn Aşgabadyň içine girip şäherinde aýlanybilenok. Ola birem elementar zatlar-a, ola görnüp duran zatlar. Intäk o görünmän ýören bir giden arka tarapda gizlin adalatsyzlyklar bar. How, bak, olardan Eý agzasaň jan bu bu nam ýurdy sen derrew bizem aýyrmaly. aýtmaly zatlar how. Hmm. birem gelýär Bu bu gruba hökümet diýýär. gitmeli diýip urýar adamlar sistema girse. Aý biz diýe gül ýaly ýaşaýarys diýe Türkmenistanda diýe meniň çagalarym gül ýaly iýip içýä diýe. Bärden goýberip otyryn diýe paşşa paşşa iýeler diýe. E, seniň ýurduň oňat bolsa sen näme üçin bärde işleýäň? A sen ýurduňda işläberseň bolmaýamy? Şöý diýdim ümsüm boldy. Kelle Hiç işlemeýär. ýagşy mähriban adamlar. Ana şo bankyň üstünden ugrat da şony sen bu keýp edip ýaşanyňy görerler şo ýurduň içinde-de. Bankyň üstünden ugrat götüňde gaýradyň bar bolsa diý şolara. Näme üçin bankyň üstünden Ýok, ýok, ugradybilenok? biz Ýaňkyňy aýdyşar, biziň bankyň näme bärden üçin pul bilenok ol. ugradyp otyrys diýip, paşşa-paşşa iýeler diýýär. A sen ony ýany ýurduň oňat bolsa, ýurduňda işläberseň bolmaýarmy? Sen bärde näme edip ýörsüň diýdim. Dogry. Şu taýda bir gelneje bar. Lişni bolan hakyky men aýdyp bereýin. Bir gelneje bar. Karoçi toşny näçe diýip otyr toçal. 1200 dollar raboçi eýle beýlesi 4 paçdy bar. Şu 3000 mi 2800 dollar çykaryp geldi bärik. Şu bärde raboçi bilen işläp ber. Dogrymy? Näme diýýär? Men şu pulumy köýdürmäýin diýip gaýtdym diýýär, bärde-de kösenip aýlanypdyr. Olar ýaly adamam o taýda 400 milliony, mysal üçin, karz aldy, kowal aldy, prosent aldy, gaýtdy, daşynda işläpdir. Şolar näle? O pullar kime berildi o pullar? 800 dollar ýerkak berlen prosto. A Türkmenistan pulunda urşaýma näçe bolýar? 85 million bolýar paçdy. 86. Şony kim aldy şo puly? Parahorlar aldy. Alanlar şu Ýokardakylar. Açlar bar doýmaýanlar, Migrasiýa garny doýmaýan, doýmady bular. Gelneje ýaňy eşitmediň öýtýän meň aýdanymy. Meň ejem operasiýa girmeli diýip otyr. Men şoň üçin girdim janym ýanyp şu taýy. Ejemden elhak 50 million pul sorap otyrlar diýýär. Meň kakam 10 million aýlyk alýar. Häzir men şu 50 milliony ýa bermeli, prosente çümmeli. Men bärde men işläp bilemok häzir bar öýüňe pul ugrat diýip aýdarlar. Bärdenem çykýar häzir ýene birileri. Aý daşary ýurtda bolsaň işle. Biziň Men häzir biziň okuwymda men doktor, açyşlaýan biziň etsimden men student. doktorymyz işläp bilenok. Hirurgiýada operasiýa etýän hirurg doktor işläp bilenok. Näme üçin? Sebäbi köp nalog basyp otyrlar. Şonuň üçin ambulatoriýa geçip işleýär biziň doktorymyz. Adyny aýtmaýyn ýöne. Sünnet 50 ady. million bir 50 million el hak bolýarmy? 2 2 2 sany 50 million operasiýa 50 el million hak 50 million. Olardanam ýokardakylar sorap otyr. Ýokardakylar nalog basýarlar. Prokuratura, sud. Şo 50 million däl diýip otyrsyň-a, brat, 50, mysal üçin, bankyň, nemäň, bolnisaň puluny töleýäň, 35 million, 37 million, 50 millionam sanap, şo manatda sanap, şoň eline bermeli. Liçn meň gelnejem operasiýa boldy, indi men ejeme etmeli. Şol aýdyp otyr, liçn 50 million eline sanap berdim diýip. Bulam ýalanmy indi? Dogry, dogry. Men häzir men ejem bolýar, men nädip etdirmeli häzir? Mysal üçin, men janym ýandy gutardy, dyndim diýip otyryn men şu wagt. Oýnamana müşderi çykyp gurlap otyryn. Men özüm 24 ýaşynda, ho meň ejem 60 ýaşynda, häzir men lişni şonda-da men janymdan geçip çykdym şu taý. Kim näme diýse getir götünde gaýraty bolsa gelsin. Men häzir ejeme operasiýa etmän, iki günden ejem ölsün, maňa soň bokuma gerek bu durmuş maňa. Daş etsin öni Allajan. Eyvallah. Durany Farhat Durdyýewiň nemesinden girip otyr biri deme Farhatmy kara geldiňmi ýa Farhat? Geldi geldi. Suratyny goýup otyr prosto. Ýok Ýo ýok. neme akaunt şonda. Akaunt şoňky-da ýöne omy däm biljek gel watandaşlar. Akaunt. Zapar diýip Göräýmeli. 400 400 400 ýa 500 zat hediye berer. 400 zat ugradyp bolýar. Ýok, ýok. Bir minut. 1316 sany takipçisi bar, şomyka, dämkä? Neýse watandaşlar, ýani o telefony dos oglanlar bolubam biler. Dos oglanlar bolubam biler, ýani sonuçta Farhadyň girýän telefony. Hakyky. Döwlet adam Öwez döwlet. Öwez senem neme etsene. Öwez elinem diňläli şu taýda şulaňam gowja bir ideýalary bar. Nädip çykalga indi serediň. Ýaňky student oglanymyzyň gelnejäniň aýdýan zatlaryndan ýol alýas. Indi dogry düşünilip problema bar. Ýurtda bir giden mesele bar. Agzap oturanymyz bilen o meseleler çözülenok. Indi şony çözmegiň ugurlary we tärleri şo barada Öwezgeldi dostumyz birazjyk diňlälan. Nämeler etjek bolýas, näme planlarymyz bar. Aslynda men şu gün Zoom gepleşik edip YouTube'a goýjakdym welin elim degmedi. Efir açmaly boldum. Ol bul jaň etdi. Gepim tümek ýeri. Öwezgeldi sende mikrofon. Sag bol, sag bol. Eý, men bara neme ýüzüni açmaýanlara degişlileri ýüzüňizi açmaň görkezmäň hiç kime ýaňky ýaly maksat ýaly nemeler bardyr prowokasiýa gelip çagyrýan olaram sizi tutdurjaklaryň kozýollaryň biri hawa prostoý şuma Gel men etmeli tutdursyn, zadyňyz gel men tutdursyn biz brat. Sesimden tanýanam bardyr şu taýda. Gel men tutdursyn. Ýok, sesiňden dakazaýt bolmaýar. Ses ýazgy hiç ýerde geçýän däldir. Ýöne şol oglanyň şolar ýaly gaýratly çagyryşyndan özem neme jan berlen ýaly, çöpe jan berlen ýaly görmeýän adamdan seni çagyryp bilýär däro. Ondan şoň üçin diýýän men. Görmeýän, tanamaýan adamdan şahsyna ýetip, ejesine, bajysyna ýetip bilýär oglan. Olam bärde näme, ýara kozýol. Ýogsamam kozýol. Başga ýoly ýok bärde. Hawa. Indi ideýa barada gelenimizde, ýüzüni açmaýanlar üçin diýýänler. Biz şu taýdan men häzir ertir birigün zoom etjek Nury bilen şu taýda gysgajyk aýtjak-da, ýöne şu taýda aýdyp geçeýin. Birinji maksadymyz Grupba grupba bolmak, ýagny on adam, 20 adamdan grupba döretmek öz aramyzda. O seň öz tanyşlaryň türkdäki nadýožny tanaýan adamlaňdan we gidýän wagtyň, naprimer diýeli, maýda maýa çenli gitmeli sen, naprimer mysal getirýänlere. Öňümizdäki 2024-iň maýyna çenli gitmeli. Şo tak baryp 3 aý kök urýaň Türkmenistanda özüňde, obaňda, şäheriňde tapawudy ýok. Awgusta çenli Nemäni görýäň, ýagdaýy görýäň, kim nähilekdigini, her kimiň agzyny ysgaýaň. Hawa, üç-dört aýdan soňam biz bir belli bir wagt aýdarys. Hawa, diýeli, howa yssam bolmaly däl, şo ta çykanymyzda yzymyza gaýtmaz ýaly, baý yssy eken-aý diýip. Sowugam bolmaly däl, üşäp durmaz ýalak-da, düşünýäňmi? Bir pasylly aýdarys, ýa-da ýaz bolar, ýa-da gyş, güýz bolar. Şo belli sagatda çykyp, naprimer, Aşgabadyň oglany bolsa, Olam baryp öz ýalaklar toplap bilýär-de, düşünýäňmi ýanyna. Men lişni özüm üçin jogap berýän, men Aşgabadyň oglany, men baramda on oglan bolup gitsem şo tak, şo men öz ýanymdan ýene 100 oglan çykaryp bilýän arkaýyn. Özüm ýaly, özüme ynanýan oglanlarym-da. 101 We men men bolýan şo tak Myrat şo ýerde. Aşgabada çykamda diýeliläre mysal üçin getirýän. Hawa, mysal üçin getirýän, Garaşsyzlyk güni çykýas. Ýagny milletiň köpçülik wagty çykmalylar-a. Düşünýäňmi, çykjak bolsaň. Ýeke-täk çykandan bolanok. Diňe mysal bu. Her hili baýramçylyk bolup bilýär. Hökümet edaralary eşidip dur, hemme zatlaryny, taýynlyklaryny görsün. Hawa. Ejiz duşman gerek däl, güýçli duşman gerek. Üýrüp duran güjüjik gerek däl maksat ýalyk. Bize konkretny gürlemeýän, özümiz ýaly göçüm edýän gerek. We garaşsyzlykda diýeli, sen geldiň Marydan, o geldi Lebapdan, eýlekisi geldi Daşoguzdan. Çykýaňyz öýüňizden. Bu zatlary detalny-detalny men düşündirerin. Öýüňizden çykanyňyzda uje yza ýol ýok diýip çykmaly. Aý çotaý bolmady diýip çykarny gaýtmaly däl. Gaýtjak bolsaň, men şoň üçin diýýän men gaýratly oglanlar. Aýal maşgala gerek däl. Ýaşy uly, ýöräp ýadaýan adam gerek däl, çaga-da gerek däl. Diňe öz ýetginjek ýaşy, ýagny türkmeniň üçin gan döküp biljek adamlar, mert ýigitler gerek. Şo belli wagt aýdylanda, diýeli, garaşsyzlyk diýdikmi şu wagt? Garaşsyzlykda siz gelýäňiz, pylanjy raýona gelýäňiz. Hemmäňiz üýşüp geleňzok, aýry-aýratyn, biriňiz on gün öňünden gelýäňiz, biriňiz bir sagat öňünden, opşim gelmeliler, maksat şo taýda gelmek. Düşünýäňizmi? I şo-da gruppa üýşüp, uje başlamak şerekede-de. Öňden item çyksa, näme çyksa-da, tankam çyksa şoňa garşy gitmeli. Sebäbi o gruppaň içinde hem taýynlar bar, men özüm üçin jogap berýän, men ölüme-de taýyn oglanlar. We şu taýda operatorlaram bolmaly. Toýs iki bagyň aňyrsynda bukulyp duran nowy eltip kameralyja şu tak ýetirip daşary ýurda ýetirip bilýän. Şu çykan oglanyň içinden göni aýdýan oglanlar. Gaýratyňyz ýok bolsa etmäň çykmaň. Sebäbi ölüp bilýäňiz. Öljek ölümden gorkýan bolsaňyz gelmäň şo pikire goşulmaň. Ýok men ölmäne-de taýyn diýseňiz ölmäne-de taýyn üýtgetjek glawny meň çagalarym gowy ýaşasyn diýýän oglanlara degişli. Diňe oglan erkek adam aýal gerek däl ýene-de bir gezek diýen aýal maşgalalara gerek däl. Diňe gitmeli öňe. Ýitirjek zadyň ýok. Seni alanda diňe olar öldürmek maksat bilen topulýandyr. Şony bilip goýmaly. Aýal maşgala-da gelsin. Näme ony gelýän bolsa. Aýala dokunyp aýala dokunyp aýal maşgalada gerek. Seret lişni şu wagt gara sag bol brat aýdanyň üçin welin lişni Aşgabadyň raýaty bolup şu şeýle gürläp otyr o dogrymy? Aşgabat paýtagt dogrymy şonuň şol oglan üçin çykyp gürläp otyr. Ozan göz öňüne getiräýme brat ozan beýlekilere bilmedim näme üçin otyrlar. Senem Aşgabady pikir etme dost, doganjygym. Şu tak VPN alyp gürläp bilen oglanlar şu taýda bir ýerde otyr. VPN diýmek az pul däl ho. Pully pulsuz oglanlar dahuýadanam kän bagyşlarsyň. Gaty kän düşünýäňizmi? Tekstilde onda munda işläp bilen oglanlar bar. Indi ikisini bir edip bilmän, birisini iki iki edip bilmän oglanlar bar. Şolar VPN alyp bilen. Siz pikir edýänsiňiz çykyp şu taýda ýamanlaýarlar diýip. Ýok. Olar prosta çykyp bilenaklar, düşünýäňizmi? Internet däl, pullary bolmansoň görgüliň. Ýöne raýona girip, agzyňy a diýip açaňdan, olar göni çykýar. Sebäbi zaýbal olaram ýadan uje. Men uje men on ýylyň gürrüňini aýdýan, şu on ýyl mundan öňem şeýledi Aşgabadyň içinde. Ýöne çykyp bilemzok biz on adama dokuz sany, sekiz sany ment bar-ow. Lýuboý ýerden geçende bu gnidalar ýedi ýerden köçe ýapylýar. Sen äpişgäňden çykmagam bolanok, balkonyňa çykmagam bolanok, agşam sagat dokuzdan çykmagam bolanok, düşünýäňmi? Her ýerde ment gaýy, ment gaýy. Bir gowy zady kim bolsa, sudimem bolsa, naprimer, agaň sudiminiň öz galan sudim dälem bolsa mentleri alyp durlar, oglanlar-la. Ýöne habarlary ýok, alýan mentleňizem o güjüjikler. Olaram zaýbal bolup işe baran prosto. Düşünýäňmi? Olaram biziň adamlarymyz. Tak şto biz ýani Aşgabadyň oglany siz nesip bolsa siz может gelmän gelip ýetişmänkäňiz biz uje agdararys muny. Ýöne şularam gelýär diýip umyt bilen çyksak men bu zatlary ýetirerin öz oglanlaryma. Hawa. Nesip Çykarsam bolsa enşallah agdararsam bolar brat. edersem. Şonda göreris. Zelenskiý ýaly durýarmy do konca şul adamla? Ýogsam Ýanukowiç ýaly gaçýarmy Rossiýa-la? Muň gaçjak ýerem diňe Rossiýadyr adamlar. Başga ýere gaçyp bilmeýär bul adam. Sebäbi başga ýere gaçsa göni berýärler. Çykaryp berýärler. Araplary elini ogşap duran hytaýlaram berýär. Hytaýlar bolýar hytaýlaram tutar. Ýöne hytaýlaryň dili razy bolansoň Hytaýa gitmeýär bular. Diňe gaçjak ýer Rossiýa. Ýanukowiç gaçdy mysal. Bular prosto güjük gorkup duran. Ýanyndaky bagyşlarsyňyz ol mähir sag. Onuň şu prezidente bular kiçilik şu prezidentiň kakaňyz, ataňyz, babaňyz hemme şu prezidentdir diýýär. Şoňa gulluk etme. Eşidilýärmi? Kesilýär Eşidilýär. Alo, eşidilýärmi? Eşidilýär, eşidilýär, aýdyber. Tak şto, seret, ine şu ýetimler köşgünde ýetişen adam. Ýetimler köşgünde ýetişen oglanlar, çagalar, olar bara mähir görmänsoň, olar hemme zada taýyn. Biziň öňümizden çykjagam şo ýetimler çykar, oglanlar. Şo ýetimleriň içinde diýeli 1000 sany ýetim bar. Şo ýetimleri aldyň boldy, yzy aňsat. Başda depä çykýançaň kyn bolýar. Tak şto hemmäňiz taýynlygyňyzy görüň, irden 20 gezek ajymaýaňyz ediň, alty aýlap taýynlygyňyzy görüň. Ýönekeýje baryp size bardyň agdardyň diýen zat ýokdur. Söweş bilen alynýar bu zat, gansyz alynanok, ölüm diýemak men, diňe söweş. Ýaňy aýtdym Olar brat men ýaragly şony. çykar öňümize, biz Hawa hawa, biz media we el güýji bilen çykýarys. Şu takla. Söz güýji bolmadymy, el güýji Öňki gerek setir bolýar. ölýärmi? Hawa, biz köpçülik ýöne, biz köpçülik. Öň setir öldümi, yz setir şol baryp topular, dowam eder. Öň setirem ölmek üçin ylgar. Olar zarjad etmeli zatdan, awtomatdan. Birinjilikden kamera zapis gidip dur hemme ýerde. Müň adamy, on müň adamy terrorist edip çykaryp bilmeýär. Düşünýäňmi? Çykaryp bilse on adamy, ýüz adamy, çyk maksimum müň adamy terrorist edip çykaryp biler. Ondan käni edip bilmeýär. Şonuň üçin köpçülik gerek bärde diňe. Hiç haçanam güjüklemäň. Şatlygam o prezidenti gollaýanlaryň baryna diýýän, baryna. O Maksat boldy, Dilber boldy, Zarina boldy, tapawudy ýok. Bary täze gelen nime biz bokumyzy iýipdiris diýip çykmasa bara menem adym tersine ýazaryn size şu taýdan diýýänlere. Ýo brat normal bolýan tutsun da şu wagt gidip şu normal hökümet bar bolanda gitsin de tutsun şatlygy. Näme tutanok? Nirde normal? Agam ejeň iki gün iki ýyl mundan öň bajyň sikin tagta jaýyň içinde dawan sikin kimiňkide DWTT-mi kimde EHM-iň agenti bilen şu gün gepleşik geçiredi. Aý men agentde näme diýä durmuşymyz gül ýalyk aý ýaşaýas diýip özem tagta jaýyň içinde otyr. Şo gepleşikden soňam kim süýredeni bilemok. Dogan sikin otelden otele aýlanyp ýör. Nirden tapýar şo puly? Haçan görseň men TikTokda dogan sikin. Ha men ýatjak TikTokda berýän bolsa, menem ýatjak TikTokda. Haçan görseň TikTokda şo oteliň içinde ýatyr, oteleme tölemek gerek. Kim berýär puly? Agent bolmasaň kim bersin? Agent de bular işleýär şoň üçin. Hökümetde pul bar. Hökümetde pul bar. Hökümet diňe ejizleri alýar ýanyna. Ýagny maksat boldy, şatlyk boldy. Bular bir otdelno otdelno edaraň işgäri ýa-da gullary şular-la, düşünýäňmi? Şolara ýetýär, şolara berjek pullary bar. Mert oglanlar bulary alyp bilmeýär ýanyna ildeş bolup. Bulaý düşünýäňmi? Işgär edip alyp bilmeýär. Sen dawaý hökümete garşy we zada garşy git diýip bilmeýär, halka garşy. Bular iminnoý halka garşy gidip dur. Biz görüp durus-a, blät, şu Türkmenistanyň içinde näme gowy, näme erbetdigini. Men-ä iýjegimi iýdim, gazanjagymy gazandym, görjegimi gördüm, ýet, ýekeje ýetmän galdym, azatlygym ýetenak. Şoň üçin göreşýän, adamlar, pikir etmäň, men paýok üçin, un üçin däl, azatlyk üçin, ýagny erkinlik üçin. Menem şu kitaba adym ýazjak, Türkmenleriň mert ýigitleri diýen kitaba meň adym, birinji men gitjek şo tak. Ine men aýdaýyn size. Aşgabadyň özem şoň içinden çykýar. Gurban, Serdar, Kerim, Ýaşulyň nemeleri, size aýdýan baryňyza-la ýaşuly biz kiçilikden şu beýnimize goýupdyr ýaşuly diýip. Size diýýänler, siz bret öz ajaryňyza ölmäňiz o. Siz şu matdan şu taşlap gitmeseňiz näre. Onam siz taşlaýar ýa bilýäňiz. Göz öňüne getir. Şu wagt men bolup ýören ýerimde göz öňüne getir, ne ýol ýapylýar, ne zat edilýär. Prezident gelýärmi, göni köşgüne girip gitýär. Boldy. Ne ýol ýapylýar, ne maşynlar ho köçede durýar. Gorkanak, düşünýäňmi sebäbi gorkanak ol adam. Düşünýäňmi halkdan gorkanak ol. Düşünýäňmi? El uje sesi ýary ýary boldy. Lan şoň ýarysy gollaýar şol adamy. Samsygam bolsa gollaýarlar. Ýöne bizde 70-80 prosent bolýar, öň dagy 90 näçe prosent bolýardy o bilet. Düşünýäňmi? Men prosta tohum tijim şoňa ses bermese, uje 90-a ýetmeýär. Ine o dereje tohum tij. Şu taýda men lüboýly hudaýýoly märekede gürleşýäs sary tohum tijimiz bilen. Aý bizä beremiz ak diýýär şoňa sesimiz diýýär, öwez diýýär. E jan mam sen bereniň gerek ýok tak bir adam baryp 10 sany peçady öz batyp zyňyp goýberýär gül ýaly. Ýok ho bular bara prosto gorkuzjak bolýar oglanlar serediň men Aşgabadyň oglany özüm size diýýän. Size at dakýanlar bular bara prosto elinde pul berlip vpn açylyp berlen oglan köpüsine diýýän men hemmesi diýemok. Mert oglanlar size adam dakanak dogan diýip ýüzlenýärler size men size aýdaýyn oglanlar. Siz baryňyza buýsanýas. Mary, Lebap, Daşoguz, Balkan doganjyklarymdyr baryňyzam. Men Lebaba-da gitdim, Mara-da gitdim. Mara ejeme diýýärdim men, eje, Daşoguzam şeýle, Balkanam şeýle. Men diýýän, eje, şular şeýle bir myhmansöýer diýýänler-ow, bizde şular ýalyk däl diýýänler, düşünýäňmi? Ejem haýran galýardy. Men özüm Lebapda gulluk edemsoň, obşim Lebaby gaty gowy bilýän. Ýöne Daşoguza ýaryşa giderdik, Balkana zada. Şo taýda ynanaý, jübimizden bir köpük pul çykanak. Kimiň ýanyna barsaň, kimiň öýüne hojalygyna barsaň, iň soňky towugyny öldürýär görgüliler, şeýdip berýär-de. O dereje ýagny. Men indi şolar üçin nýuželi men öz ýekeje janym bar, zaten adam ölenini bilenak diýýär, bilýäň. Men gidip öläýjek şo taýda. Men bilmerin ölenimi-le, zato Siz meň yzymdan mydama ýatlap gelersiňiz, eý, Öwezem-ä şeýdip biz üçin janyny berdi diýersiňiz. Düşünýäňizmi, Aždaryň ölenine 20 ýyl boldy, intägem ady çykýan däl, ýüzüni tanaňyzak köpüňiz-de, indi şäheriň, ybadyň, welaýatyň adamlary bolany üçin. Aždar Ýöne tanýas, şol oglan, oglanyň men gaty gowy tanýan. ady şumadam çykýandyr şol oglanyň. Erkek boluň, adamlar, erkek boluň. Men size unam ýok gerek däl, zaýbal şu zatlardan. Kimiň efirine girseň, pasport berlenak, un berlenak. Biz bilýäs bu zatlary zaten. Ine açyk gürrüň. Men pasporta pulam bermedim, paýoga-da duramak. Ýöne men şäheriň gürrüňini edýän däl. Welaýatda-da ol zat ýok. Men şu gelip bildim şu zatlary. Düşünýäňmi? Tak şo diňe öňe oglanlar söweşýär, agdarýar diňe yza ýol ýok. Ölmäne gorkýan bolsaňyz gelmäň goşulmaň. Maňa ýazyň. Sözüň agzynda Maňa brat, podpiska burmunçyk boluň sözüň he. agzynda. Maňa podpiska boluň, podpiska meňkini hiç kim görüp bilenak daşyndan nara. Liçni her kime nomeriňizi Sen beriň gerek bolsa habarlaşarys otdelno her kim bilen. Sen mysal üçin ýa-ni Ýewro bilen gürleşdimmi men? Ýewro aýt aýdan zadymy Nury bilmez. Nury aýdan zadymy Ýewro bilmez. Men siziň bir-biriňizi çatmaýan oglanlar bir-biriňize-le. Düşünýäňizmi? Sebäbi aramyzdan hem çüýrük bolup biler, maňa ýazan bolup biler. Şonuň üçin sendäki informasiýa onda bolmaýar, ondaky informasiýa sende bolmaýar. Düşünýäňizmi? Biz bir stoluň 5 5-6 aýagy däl, bir biz bir stoluň million sany aýagy bolýar. Şo bir bir aýagy gidende-de şo stol ýykylmaýar, gymyldamaýaram stol-da. Şo dereje bolýar. Hwatit, zaýbal uje şu zatlardan. Seret ýaňy aýtýara biri şu taýda ýurduň içinde gürläň diýýärä bilýäňmi ýaňy köp kişi şeý diýýädä götüňizde gaýrat bolsa ýurduň içine içine girip gürläň aý näme ediň diýýä. Olar deşigem Aý ýurduň tapmaýar. içindekä sen internet hiç ne zadyň hiç ne hiç zadyň ýok seň o ýerde hiç zat sen bileňok o ýerde düşüneňok hiç zada. Erkek ýaly o. Menä şo ýerde tupoý tum erkek ýaly. Doganjyklarym serediň. Hiç zadam bilemokdym şo ýerdekä. Şaýyn bir ýazypdyr da Daşy gözüň açylýar internetde görüp gözüň açylýar. Seret, ýewro. Öwezeli konsuldan başlalyň. Ýok, konsuldan başlamak däl. Konsuldan başlasaň bolmaýar. Biz gidip iminnoý bir gün bolýar bärde men aýdaryn Nura gidemde-le. Nu hiç kimem bilmeýär meň gidenimi-le. Может men uje şo taýdadyr. Ýöne şo bir günüň içinde konsula-da hüjüm edilmeli, hüjüm edilenini agdaryp almaly däl, basyp almaly däl. Iminnoý konsulyň çar tarapdan bara adam bolup durmaly, içi, içi daşy-la. Prosto içi daşy. Türkmenistan hem şo ýagdaýda bolmaly. Tutuş dünýä bilmeli şuny, tutuş dünýä bilmeli şo günde. Tutuş dünýä. Hä, Türkmenistan hem ne mert oglanlar oýandy diýmeli, ne aždarha oýandy diýmeli. Gözüňe getir brat şu taýyk gidip bar-a biriniň öýüniň musuryny eýlesini beýlesini zadyny dökýäň ýa bir plaka plaka süýşürmeli bolýaň. Şonda soraýarlar-da Bilýärler. Türkmen bolduň gutardy, erkek ýaly şu taýda şolar ýaly bir adamlar bar-ow. Erkek meň öz işleýän adamlarym bar-da arasynda. Öýüne barýaň-a brat ynanmaýaň-ow. Siz musulman diýip bar-a ynanmaýaň şolar ýaly adamlar bar. Stoluň üstüne doňuz getirenok şeýle sylaýarlar-ow. Göz öňüne getir diňe malyň etini berip şeýdip saklap şunça sylaýarlar. Biz bilýäs diýýär, ýöne siz näme üçin gürläňizok siz diýýär. Näme üçin gürläňizok diýýär. Meselem aýt, ynanmaýaň haýsy kimden soraýar sen. Prezidenti hemme bilýär, hemme bilýär. Bu içindäkiler-de daşyndaky, daşyndaky o. Sen öz raýatlary aňarda dursun, daşyndaky çujoýlar bilýär o. Onuň raýatlary hem bärik gelýär-de, eýle-de, beýle däl diýýär. Daşyndakylar bilýär, içindäkiler bir giden ýaňky ýalak musur ýeşikler girip boş gürlemäň, gaýrat ediň. Ýene bir zat aýtjak. Biz bu ýerde alanymyzda biziň maksadymyz birinji oçerid Prezidenti agdarmak, prezidenti agdarmak üçin hem ýa interneti ýanyňyzda aýtyşyň bolar, internetden baş çykýanam bolar. Hemme ugurdan bolmaly. Diňe özüne göwni adamlar gidende yza ýol ýok diýlen adamlar gitmeli biz bilen. Diňe erkek oglan diýýänim şo sebäpden. Aýal maşgala nälim bolsa aýal maşgala-da ýadar ýolda. Garaş diýer şoň ýanyna ýene ýanyna erkek oglan galýar şoň ýanyna ýadanda düşünýär. Şoň üçin ok degse-de gitmeli şu taýda ölüp ölmeli, süýrenip gitmeli şu taraba gitmeli düşünýäňmi? Ýöräp bilmeseň şo taraba seredip öl, şo taraba, şu köşge seredip öl, öleňde-de. Ine şo dereje diýýän men. Şu taýda ekstremizm bolsa laýk basyň adamlar, nämä zyňmasynlar bizi, bana zyňmasynlar dara men ekstremizme zat diýip bilerler bularla. Biz öz ýurdumyz üçin göreşýäris, biz başga ýurt üçin däl. Biz dünýä görkezmeli biziň mertligimizi. Bärde iki simiň aňyrsynda diýýärler, hä. Nemele iki simiň aňyrsynda diýýänler. Şu tak baranymyzda ýüzüme diýersiňiz. Indi näme şu tak gelip edýäňmi diýip. Şu tak gelip edenimizde baryň köşkde et, et diýersiňiz ärogre. Size bahana kän ärogre. Dogry. Salowmaleýkim hemmä. Waleýkimsalam, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Teke. Ol hemme zat bolar Selçuk. Sesim bar edämi meň? Gelýär, gelýär, aýdyberiň. Teke eşitýäňmi? Nähälden bäri sen gelmäkäň men şu ýerde otyryn diňläp otyryn aşakda. Saňa bir zat aýtjak. Ýaňy sen özüň bir sözüňde aýdyp geçdiň. Şu taýda işleýän mentlerem, ýagny näme awurlaram hemmesem özümiz ýaly oglan diýdiň-ä dogry dälmi? Şu taýda işe baranlar. Şolaram bizar. Bizar. Häzir bir azajygam bolsa bar-a, azajyk. Känem däl bir 30% prosendem bolsa, birazajyk razborka dursa şolaram seň tarapyňy tutjaklaryň biri ýöne. Sebäbi meň özüm Içeri işler ministrliginde gulluk etdim. Şo Görýäňizmi? taýy häzir işe durýanlaňam, işe durýanlaňam, ýa-da işe barýanlaňam adam sany ýetmän gullukdan alnyp galynýan köpüsi. Dagy näme Alyhan? Men on bire çenli hökümetde işledim. Men on bire çenli. Ondan şu öň on birden soň çykdym işden. Daşary ýurda işlemäne gidýärdim he. Söwdala. Eý ynanaýda türkmen diýseň kän tananakdyr. E, saz gelýär ony söndüräýdä kimden gelýär. Ne diýer saz? Saz kimden gelýär? Ondan şu türkmen oglanlar türkmen diýende orslar daşary ýurtda tananakdy kän şo döwürlerde. Indi 10-12 ýyl mundan öň aýdýan. Türkmen ýa nirden aýdýar? Hä siz baý aýdýar, siz işlemäge bärde aý özbek gyrgyz bar diýýär bilýäň. Eý indi blet arada gitdim muny prosta haýran galdym aý türkmen aý diýip näme üçin geldiň niräk geldiň elimde-de pulum bar görkezýän deklarasiýa geçirmeliler o puluň bilen geçeňdele haýran galýar blet pul nirden aldyň näme etdiň diýip şo dereje blet daşary ýurtdan uje beýnisine siňen türkmenleri gul diýip däl düşünýäňmi o dereje ýöne 15 ýyl mundan öň türkmenler diýende aý türkmenler işlemäge gelnaň siz mes diýýärdi düşünýäňmi 15 ýylyň içinde şo dereje üýtgeýär o bile Daşary ýurduň pikiri. Indi biz ýene 15 ýyl çydasak, bize wapşe äsgermeýär bular. Zaten bile pully baraňda näme üçin geldiň, näçe günden yzyňa gitjek diýip durlar. Brat, Bizden bir ululara uçdum hereket aýda edip senden. bilmediler. Aýdaý. Karoç bara men gelen wagtlarym şu ýere karoç 2019-da geldim. Şonda bara erkek ýaly bolan zada hudaýlygym. Ekonomisti taksi bardy arzan çykarýar diýip şony zakaz etdim. Bir zada gerek boldy. Muňa mündüm ha. Soň ýaňky şoför aýtdy. Nireden sen diýdi. Aga menem türkmen diýdim. Türkmenmi sen diýdi. Hawa diýsem, näme üçin ekonomisti zakaz etýäň sen diýär. Maňa şeý diýýär göz öňüne getir. Men etmeli däl diýsem, türkmenler elmydama biznesde gezýär, indi ekonoma geçdiňizmi diýýär. Göni ors şeý diýýär göz öňüne getir. Soň näme gürlejek? Lişni özüm utandym şo ýerde. Biz gelmänkäk, biz gelmänkäk hemmäň karty 500 dollar limitsizdi. Biz geldik tutup 200-e düşürdiler. Bolýa 200-e düşürdiler normal oňýar Western gelýär diýdik Western ýapdylar 200 dollar kartda galdy. Ondan soň tutup 50-ä düşürdiler muny. 50-ä düşürdiler bir 20 dollar obşaga töle 30 30 dollara bar brat 30 dollar şu taýda göz öňüne getir günüňe bir çörek iýen bolsaň 30 sany çörek düşýär. Göz öňüne getiräýe soň. Nädip işlejek ýaly soň o student halyňa. Hmm. Dogry dogry. E oglanlar hwatit Indi şu wagt gör kimiň ýanyna barsa indi gör şu wagt gör kimiň ýanyna barsaň bizden öňürti ejeň neme diýip näme diýer şu prezidenti urlap başlaýar bir zat aýdýarlar prikol tutýarlar üstünden o biziň öz ýanymyzda liçni utanýan men maňa aýtýar özleri görkezýär Aşgabady görkezýär appak diýýär Ak e, gara maşynam beýleki diňe ak maşyn girmeli eken zat diýýär-de. Menem hawa diýen utanjyma näme diýjegimi bilmän ejeňe bütin dünýäň paýtagty laý zat diýýär. O peýdasy näme diýýär bütin dünýäň paýtagty ak şäher Aşgabat diýýär. Halka ajoň diýýär. Göni şeý diýýär. Öýüne musur düşürmäne barýaň olaram şeý diýýär göz öňüne getir. Dogry dogry am. Bolýar şu problemleri gürleşmäli men prosta ideýa berip durun size ediljek zatlar. Prosta maňa podpiska boluň adamlar. Menden öe Nury bilen geçirjek ony daskanal hemme zadyny size çeýnäp çeýnäp bererin. Ow ýugda ýugdaýmyr diýipler. Şu taýda prosta gideniňizde uje yza ýol ýok diýip düşünmeli şu beýniňize goýuň şony şu matdan uje. Şu 100 adamdan 99-y ölüp biler oglanlar yzyňyza dönmän bilersiňiz şo dereje ýagny düşüniň o Ýöne watan üçin edýänsiňiz watan üçin. Ýaňky şatlyk diýdi eýleki güjükler bardyr bilýäň watanyňyzy söýüň diýip bizden söýýän bizden beter söýýänem ýokdur güjükler ýadyňyzdan çykarmaň şony watan söýgi watan bir prezident bir otdelny zatdyr bir zat däldir düşünýäňizmi Nury Atyp betinden bir bilmeýär zat brat, öldürip maňa bilmeýär, hiç edýäňmi zadam ýa? edip bilmeýär. Atybam bilmeýär, öldüribem bilmeýär, hiç zadam edip Hawa, bilmeýär. Prosta şu serediň wagt öt watandaşlar. atýarlar, öldürýärler, tek hiç zadam edip bilmeýär. Müň sanjyk oglan, oglanlar müň sanjyk serediň, 2 million halk bar ýurt daşyna, müň sanjyk ýetik, müň adamjyk ýetik. Alty welaýatdan, her welaýatdan 200 adam gelse, ýetik şol, artygylam ýetik. Ynanaýyň maňa, prosto uly söze toba. Ýöne şol 200 adam ýanyňa getiren 200-em edil özüň ýalak bolmaly. Düşünýäňizmi? Boldy, kän gerek däl. Zaten bu zat agdarylyşyk başlanda, başlanda. Şatlyk Şyhyýew birinji çykýa prezident dönük diýip birinji çykýa wideo çekýä şol oglan men size aýdaýyn birinji podwaldan çekýä özem wideony prezident dönük meni öldürmäň meni neme etmäň diýip bärden maksat gürlär ýitip gider görersiňiz efirden prosto it dalan ýalyk dalaýa buny türkmen oglanlary prosto. 1200 1000 ne 1000 adam diýdim, her welaýatda 200 adam ýetik ynanaýyň o. Köçe dolýar 1000 adam bilen. Aşgabadyň lýuboý köçesi dolýar. Göz öňüne getir, bary erkek özüne göwni ýetip duran oglanlar köçe dolýar. Aşgabadyň halky siziň garşyňyza çykmaýar oglanlar, men size aýdaýyn. 1000 adamyň garşysyna 1000 adam çykarmaýar, sallat çykarýar. Biziň ilki bilen şular ýaly gürrüňler etmeli. Ine, şoň üstünde işlemeli köpräk watandaşlar. Siziň garşyňyza çykmaýar oglanlar, men size aýdaýyn. Müň adamyň Anwar. garşysyna müň adam çykarmaýar, sallat çykarýar. Oho, Anwar. Zapis edip otyrlar ol meň ikinji telefonymda. Hı. Alýo, Anwar. Çykarýaňam ony sesi gidipdi bir o. Serediň her kim dawaý bol men 200 adam çek. Oglanlar birinjilikden plan bolmaly. Göçüm edeniňizde o göçüm edýär sen göçüm edýäň. Hemmesi açyk bolmaly. Men şonuň üçin şu taýda gürleýän. Skrytny zat ýok oglanlar. Biziň ýaragymyz köpçülikdir. Olarda pul we gullary bar elinde. Bir tonna guly bar. Ol gullaryň bary taşlap gidýär ýa-da bular hazynany gaçyp başlanda olaryň özi ýapyşýar aýagyndan-da. Şoň üçin diýýän, şo başdaky gidenler mož şehit bolup biler. Ýagny menem bolup biler şolaryň içinde. Meni ýöne gowy günde ýatlaň-ow, Öwezgeldi diýibem bir doganjygymyz bardy diýip bir aýat töwir okaň arasynda. Men taýyn. Görýäň watandaşlar, kellede eýýäm çözüpdir adam ýany. Bak öňüni soňuny, soňky iň soňky ölümden aňarda oba ýok diýär-ä. Ölümden aňarda oba ýok-da, näme? Şoňa taýyn bolýaň-a. Almajak galaň, ýykmajak duşmanyň, diktatoryň bolanok watandaşlar. Edil şon ýaly bolmaly her, her birimiz. Elbetde, Nury, ikimizem kyrkdan geçdik uje, seret. Geçdik, hawa, boldy. Keýpinem gördük, pulunam gördük, hözirinem gördük, o agtyk görmedik. Allajan nesip eden däldir, ýarawsyzam ölüp gidýän kändir. Lutşy bar-a, men siz halk üçin ölüp gidäýjek o, halkyň erkinligi üçin däri. Meni 300 ýyldan ýatlasynlar o, eý şu Öwez bile 40 ýaşynda ölüp gitdi diýip, şagallar ýatlar üç-bäş ýyl ýatlasa. Ýöne mert adamlar her kim meň heýkelim durar, şo 100 adam bolsa 100 adamyň heýkeli durar, ady ýazylgy durar. Taryhdan pozmaýarlar muny. Şony ýatdan çykarma oglum. Efirlere gelip ol ýallakylardan adam bolmaz, ysam bolmaz, hatda olaryň bir-ikisini tanaýsalar daýy ine şulam gaýtam şo wagt şol göreşýän ýigitlerimize garşy göreşipdi diýip onlaýn masgara ederler halkyň Seret mysal arasynda. getireýin, şol ýaly diktatorlaryň çagalary soň familiýalaryny üýtgedýär Nury. Fami utanypla, namys edip utanýarlar. Lýuboý zatdan ine Beriýaňky bar, Staliniňki bar, neme, nämedi şoň ady? Çauçeskuňky bar, hemmesi şolaň familiýasy, şolaň agtyklary familiýalaryny üýtgetdi. Düşünýäňmi? Şol öz ejesiniň, kakasynyň eden zatlary üçin, ata-babalaryň eden zatlary üçin ökünip familiýalaryny üýtgetdi. Men şony namys bilýän götermäne diýipdir. Görýäňizmi? Şu ine Şyhyýew bar, Turkenýewa, şular bar-a kakalary çykar şolaň özi kakalary bar bolsa, tohum tiji bar bolsa şolaň öz özleri dalaýar bize ýetirmeýär bulary. Hmm. Dogry aýdýaň. Nesip bolsa bar-a watandaşlar ýeňiş öňde sizem pikir etmäň ine siz şu wagt çalaja ujuny gördüňiz arka tarapdaky edilýän maslahatlaryň gürrüňleriň e, we ýene şuňa meňzeş bir topar biziň öz toparlarymyzam bar we Şu zatda Öwezgeldi näme etmeli bilýäňmi? Şo ýaňky diýşiň ýaly Türkmenistanda dört adamdan, bäş adamdan ybarat. Ýöne şo dört-bäş adamdan beýlekisileri beýlekiler tananok bolmaly. Biri-birini habarlyksyz bir giden şon ýaly. Zaçepkaň ujuny tutaýanda üç-dört adam bolup galsyn. Dowamy, dowamy bolmasyn. Agam bir munça sözüňi bölýän bagyşla ýanynda aňyrrak bir aýdym açyp otyr ol sesimi açyp bilemok kän. Şu ýerde şol biri ýazýar seret only men diýe Öwezgeldi ýazyp otyr. Miting bolsa Putiniň adamlary gelýär 100% diýe. Diňle meni. Only men. Bir zat aýtjak saňa. Özüň Türkmenistandam ýa ýurt daşyndam ony biljekler saňa bir zat diýjek. Birleşen Milletler Guramasy diýip bir zat bar düşünýän bolsaň. Hiç wagtam halkyň sesini diňlemän başga ýurduň prezidenti öz adamsyny ugradyp bilmeýär. Ilki Birleşen Milletler Guramasyna sebäbi bärdäki bolýan zatlaryň hemmesi baryp durandyr. Men saňa bir zat diýjek. Men Türkmenistanyň raýaty bolup daşary ýurtda gezip ýörün. Doganyň sikdigimiň bar öz ýurduma ne gidibilýän, ne barybilýän. Pasportymy uzaltmana bardym. Ýüzüňe-de seredenoklar agam. Ýok pasport mende. Erkek ýaly ýok, dokument ýok mende. Görýäň. Alihan, seret saňa diýjek şu taýda, ýüzüňi açma doganjygym. Ýüzüň Ýok, ikinji ýüzüm açjak men akkauntyňdan ýüzüm. adyňam Adamzat, bilmesin. men ýüzüm açjak ýöne şu wagt aşakda Açma, bilýänem açma, urýar, bilmeýänem açmaklykda urýar şu mertlik ýerde. däl. Ýok. Doganjygym, açma, Aç, açanyň bilen açmalam batyr bolsak bolaňok. meýdanda açarys. Açmaly bolsak Meýdanda meýdanda açarys. wagty gelende hemme ýüzüňizi gör. Menem şu wagt siziň sizden üýtgeşik bir rožam ýok. Menem türkmen roža bildigiň kel saç ýok, sakal agaran. Düşünýäňmi? Ýöne görüp nämesini görjek bol. Her kim şu wagt propagandistler bilýär uje ýüzüň açsa ýüzüň açdan bilýäňmi? Meň ýüzümi görüp meni sat şantaž etdirjek bolýar. Ne only me jogap berjek. Only me. Owo dogry aýtdyň Alihan. Oň aýdan sözünde duzy bar, tagamy bar. Diktatorlar başga diktatorlary çagyrýar, naprimer, diýeli, Lukaşenko etdi. Ýöne olar musulman däl. Biz musulman. Biziň Bagyşla sözüňi bilen, sözüňi bilen diňle bir bir zat diýjek. Belarusda miting boldy diýe bir prezident çagyranda baryp diýe. Men ýaňy ýene bir zat aýtjak. Ony nime? Ýene bir zat diýjek. Türkmenistan döwleti bitarap garaşsyz döwlet. Gelmäne haky ýok daşyndan. Ýok gelýär, Ne gelýär Alihan. Türkmenistan ýok. Alihan gelýär Diňle men doganjygym. Öwez geldi bir zat diýjek. Men özüm politikany okadym. Men saňa bir zat aýdaýyn. Türkmenistan hem garaşsyz hem bitarap bolany üçin ne içerden daşary çykyp biler, ne daşardan içerik alyp biler. Ol ol diňe serhetde Alihan, bolar. Alihan Türkmenistanyň doganjygym, öz içinde seret sen bolmaýar. düşünýän politikany okansyň seret. Bular diktatorlar doganjygym, bular bir-birine bagly. Düşünýäňmi iki diktator dost ýüz sany sallat ýa 10 müň sany sallat ugradaýda diýýär. Şoň üçin men diýýän. Geleniňizde çykanyňyzda yza ýol ýok diýip 99 öldi diýip yzyňyza öwrülip gaçmaň diýýänim sebäbi şo diýýän şo müň adam ýetik. Teke, 10 müň adam teke menem çykaýsyn şony içinde. diýip otyryn. Müň adam Menem şony içinde diýip kamera otyryn. düşürýänem bolmaly daşyndan biziň barymyz bir eşikde bolmaly. Düşünýäňizmi? Şu şol adamlar topulyp öldürip bilýän bolsa öldüräýsin. Ine şu taýda otyr-a daşary ýurtda Germaniýa, Italiýa, Wenesiýa, Gresiýa, Tursiýada aktiwistlerimiz ýüzüni açýanlar, ýüzüni açýanlar gerek däl Türkmenistanda başda. Ýüzüni açmaýanlar gerek Türkmenistanda. Sebäbi bular gitse bular göni gapýarlar, tutýarlar. Düşünýäňizmi? Bular Ýekeje bize bir zat bärde diýjek, gerek. dogry aýtýaň, Teke dogry aýtýaň, geler, nirik geler, diňe serhede gelerler. Sebäbi daşary ýurtdan gelen ýagdaýynda diňe serhede kömek edibiler, ýurt daşy. Ýöne ýurduň içindäki dawa diňe öz hökümediň özi çözübilýär. Oňa Alyhan, başga ýurduň gelip. doganjygym, seret, bolýar, seň diýeniň bolsun, diýeli mysal getireýin men saňa. Indi biz Alyhanyň, Alyhan diýmäýin nälim, indi şu biz bitarap döwlet bu çagyrmaz diýip, indi şoňa nadýeýt edip gidip bilmeris, biz şolar gelýär diýip düşüneli. On müň sallat, on müň sallat, ors ugratmaýar, on müň sallady ýok sebäbi elinde. Müň sallat ugradar. Müň sany sallat gelýär diýip düşüneli. Biz şoňa taýyn bolup gideli. Gelmese has gowy. Gelse bolýar şu barlyň görüşer. Türkmenler dost, men dogrusyny dogry aýdaýyn. Polisiýaň 80 prosenti yzyna öwrülýär. Göni awtomat şu bize çeňäp duran awtomat göni yzyna öwrülýär dänim dost. Bize biz üçin gelýär şular diýär. Biz üçin hmm. gelýär. Ejesi üçin hmm. gelen bajysy üçin gelen ak diýär. Ýa Ukraina üçin ýa Russiýa üçin gelen ak, biz üçin edýär diýär. Yzyna öwrülýär hmm. awtomat. Öz komandirine çeňäýär, düşünýäňmi? Bolýar geldi, müň adam geldi diýeli goşun. Şolar görüp durar-o, bize gasid edip başlasalar, senem gelersiň häzir welaýatdan meň yzyma. Men şoň üçin Aşgabat diýýänim, biz birinji biz başlaýar, Aşgabat başlaýar polibom. Şul oglanlaram posty sakladylar, posty ýaryk geçmeli siz. Öňüňize böwet boldumy şo sallat? Mentlaý düşündirýäň bir gep, bir ýekeje gezek diýýäň, düşün duýduryş berýäň. Öňümde durma, ýalňyşma. Durdumy öldüriň geçiň doganyňyzky. Bagyşlarsyňyz onda, grubram urulýan mun. Basyp geçiň, öldüriň däl. Düşünen düşüner, bu zat düşmesin, strike düşmesin ne efire däl. Basyp geçiň üstünden. Şu taýda. Dowam ediň ýoluňyzy. Aýtdym aýan köşke tarap diňe güjükler birinji gaçýandyr, alakalar köş zatdan ýanyp duran jaýyň içinden olar diňe gije hereket eder. Tarakanlar, alakalar adamyň gündiz hereket etmeýär, bular arkandan hereket edýär. Şonuň üçin diňe öňe. Dogry aýdýaň. Ýok, seret, eger olar medeniýetli dilde düşünmän biziň işimizi kynlaşdyrsalar, elbetde, e, ýagny biz biz gaýduwsyz adamlar. Biziň gaýduwsyzlygymyzy bilsinler. Tak şto şoňa görä hereket etsinler. Watany ganyň lazym bilenak dogan. Watany ganyň lazym. Bizem hiç zat biz isleýäs svetnoý rewolýusiýa bolsun. Hiç kimiň burnam ganamasyndan hem çalyşsyn. Ýöne gynansagam. Bu milliard dollarlap pul gazanyp duran hökümet ol ony aňsat goýmaýar dara watandaşlar oňa-da düşünmek gerek. Milliardlap girdeji edip otyr özüne. Türkmenistan däl-a o taý-ow. Nury sen Ýurduň plany bar daşyna sen ýurduň efirleri daşyna ýapsana bar-a gaýrat et. Gurbanguly Berdimuhamedow hususy kärhanasy-ow watandaşlar nätdiňiz ýurduň ady şol. Şondan Nura bir rugsat ne iş edibilýäňiz, ne telekeçilik edibilýäňiz, ne saňa swoboda bar giriňe çykaň. Ejesiniň mellegini öwrüp taşladylar Eý bar. bile efire sen okap Nura göräýdä oglanlar üçin namys erteki bolup görünýär. Nury efire zat bolýar. diýýäň dämi soňundan her kim tapylmalydyr şaýda Hawa. gürleýänler hemmesiniň Boldy bir Hawa. zat. hemmäňiz tykyr tykyr jogap berersiň dişiňiz bilen gerek bolsalaý düşünýäň her saçyňyzyň gyly bilen jogap berdersiňiz her sözüňiz üçin. Teke, Neme? sen bilýäňmi bileňok muny biljekler 2012-nji ýylyň aprel maý aýlary Guş Guranysda 4 sany esgerimiz öldi. Eşiden bolsaňyz 2012-nji ýyl aprel maý aýlary. Bilýäňmi? Şonda Türkmenistanyň öz esgerleri tarapyndan ýekeje okam atylmaz şo tarapa. Ýekeje ok atýa. Bäri 4 sany esger ölýär. Ýöne ýekeje ok atylanok o tarapa. Näme üçin? Ha, näme üçin? Sebäbi neýtral döwlet diýä, onnoňam oboýmada, po-moýmu ýalňyşmasam pagranda birinji 5 okmy, 10 okmy halastoý bolmaly öýdýän ýalňyşmasam. Halastoý bolmaly bolsa diýip otyryn-a şu wagt. Şu esgerler 4 sany esgerimiz ölen wagty ýekeje ok gitmedi. Owgan tarapy Türkmenistandan çykmady. Gorkýa-da sebäbi o Alyhan, Hä? gorkak bular Men o. ýaňy men saňa şony düşündirjek boldum. Ýurt daşyndan hiç wagtam ýurduň içindäki urşa goşulyp bilmeýär başga ýurduň menli bolsun, polisiýasy bolsun, esgeri bolsun goşulyp bilmeýär ýurduň içine. Haky ýok oň. Serediň oglanlar, watany gana bulajak bolýar diýen ondan ýene kim ýazdy şu taýda? Ölümsiz, gansyz bolmaýar. Serediň adamlar, biziň elimizde ýarag ýok. Ýene bir gezek diýýän, olarda ýarag bar. Şu ýumruk bilen gana bulanýan bolsa, bulan, bulansyn o şo gana-la. Düşünýäňmi? Biziň ganymyz dökülýär, olaryň gany dökülmeýär. Olar ýaragly çykýar garşymyza. Biz diňe azatlyk talap edýäris. Azatlyk, başga zat gerekgä bize. Azatlyk ber, erkinlik ber adamlara arkaýyn. Altynjy otlusyny gitsin öýüne, o altynjy otly 100 dollar. Türkmenistanyň içinde nebitem, gazam ýanyp dur, boşuna ýanyp dur. Samolýody ýüklesin, A Arkadag şäher guranyndan 100 sany samolýot alsyn, satyn alsyn, ýani biledem 50 dollar etsin, ýani goýsun, kak budto sen bilet iki şäheriň arasynda gidip gelýän ýaly, şähere öýüňe gidip gel. Otduk günlerle düşünýäňmi? Gerekkä gan. Internet açylsyn, otursyn şo taýda prezident bolup. Menem höwes edemak prezidentlige. Prosto açylsyn, hemme ýurt görsün, daşary ýurt. Biz näme ýigriminji asyrda galdyk, on dokuzynjy asyrda galdykmy? Ösüş hiç hili bir adamlar düşünjesi ýok, pikiri ýok. Bir işe gürläp bilenak, orsçasynam indi oňaranaklar indiki ýaşlar da. Düşünýän logika ýok hiç dürli. Dogry dämi Alyhan? Ya sen aýtýan dogry, men saňa hiç zat diýemok. Ýöne ýaňy prosta şeý başlapdan doganyň sikeniň diýmäýin diýsem bara, syrkynyň düýnüni Podpiskem oglanlar dogulýanlar bara, habarlaşaly. bilýän bez Podpiskem. ponýatno. Bar teka. Ýok, okap otyryn şondan jogap berýän Alyhan bagşa. Ýok, ana şol ýalaklar diýýär aşakdan gelip. Olar hiç wagtam kelle galdyrmaýar. Hatda öýünde bir aýaly bolsa ýa bir çagasy bolup bara biz ýaly ýurduň daşynda gezip şo kösenji görýän bolsa biler. Seret şu taýda organyň Men işgärleri otyr daro, seret Teke, user bolup otyrlar. Teke, men öýden çykyp gaýdan wagtym meň gyzjagazym bar-a üç aýlyk dost. Gyzym meni telefonda tanýan onsoň. Dos, men saňa şeý diýeýin-ä. Sen çykmasaň, o çykmasa seň üçin hiç kim çykmaýar. Men seni çagyramok, Alyhan, isleseň gel, isleseň gelme, maňa waçe bile, men çykjak dost. Men özüm ýaly on sany oglany çöpläp, özüm uje bar biz on oglan. Men çykjak. Galanlaram daşyndan oturyp seredip dursunlar, men nädip ölýänimi däl, namys etsinler, gije ýatanda aglap ýatsynlar ýassygyna däl. Men siziň çagaňyz üçin, seň erkinligiň üçin, oň erkinligi üçin çykýan, oglanlar. Men pula-da ihtiýajym ýok, men işlämok hiç ýerde. Pulumam bar, söwda edýän özüm. Men ölsemem şu çagalam Bolýa işlesin şolar bir ýerde. Gul bolup ýaşar kakasy awariýa bolup ölüpdir. Ýok, indi taşlap gidipdir diýip düşünsin. Näme diýip düşündi, şony düşünsin. Men Efire ýöne girseň barmy? Öwezgeldi bir muntjyk efire girjeň bar bolsa şu wagt giriň men bir on munt on bäş muntlyk bir ýere baryp gaýtjak efir açyk durar aýdyp gepleşiber Öwezgeldi özüň neme boldy seni moderator etdimem dämaý men Öwezgeldi? Bilemok. Sen ony aşakdan ýaz moderator edip gideýin moderator bolsaň alybilýämkaňaý men şonam bilemokda ýöne. Ýok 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 mod alybilenok. Ha. Aýt. Mod diňe aşakdan şerlerini alybiler a zat edip baram. Aýrybiler ýöne alybilmeýär ýaýyna. He onda girjegiň bar bolsa aýdyň şu wagt. Gelemde bilersiň. Gelemde bilersiň. Saňa aýtjak bolsam wagtyny. Sen ýaly güjüklere wagtyny aýtjak bolsam maňa gerek däl. Seri seri on on. Görkezmesin duşmanymy dilämok ýöne. Meň watançy seret saňa diýýän men söwda etjek men edýän mesele onda däl saňa ýene bir gezek diýýän erkin bolsun azatlyk bolsun maňa lýuboý ýurda gidenimizde Türkmenistan daşary ýurtda men meň işgärlerim bar bile işleşýänlerim söwda edýän höwes edýän görkezjek öýümizi görkezjek myhmançylyga getirjek şolary düşünýäňmi biz türkmen-ow biz agzybir bir myhmansöýer millet näme üçin men şolary getirip bilemok görkezip bilemok öz ýurdumy nähili owadan ýurdum bardygyny baý ýurdum bardygyny näme üçin men şolara wiza aljak bolsam bir süri gemoroý çekýän-ow bre näme üçin men liçno blet Dostam ýarlam öz garrylaryň üstüne gidip bilenak şu taýdan problemli gitjek bolsa. Näme üçin? Internet ýok, habarlaşmak problema. Aýtjak bolsaň aýdyp oturybermelidaý bärde. Tilki adyny bilip goýupsyňaý sen tilki. Tilki diýip goýmaly däl ekeniňde şagal diýip goýmaly ekeniň sen. Şagal ol hällener diýip otyryn-a men aşakdan. Tilki tilkinam aýyr 200 ly ganjyk. Ýüzüň belli bre itiň ýüzi ýaly süýri Adyna kelläň. şagal goý şagal. Twar Ýok, bilen. oglanlar serediň, bular hökman bolmaly. Sebäbi bular Hakyky sorag söksiz bolmaýar. O hakykat. Döşüň kaçat edýäň-ä, hä, döşüň kaçat edeňde, eliň boş howa zyňaňdan döşüň çykýan däldir. Ýöne üstüne ştanga münende agyrjyk ştanga bular taşlak-da göterýärler-dä. Şular ştanga münende döşüň çykýandyr. Şonuň üçin bular bolmaly. Bulaň badygyna şükür. Bulaň saçyna köwşüňi süpürip geçmeli gideňde ýol ugruna. Hä şu şat şu neme batýany bar a lişne getirip staýda meň öňüme bersinler şuny. Ejesiniň e, bagyşlaň oýun bar a ýekeje gürrüňem gürläp bilmeýär şol güjük ýaly bolup öňünde saýrap durmasalar. Bärde gürlän bolup, gürlän bolup otyr. Bir zat aýtjak. Milletparazçylyk däl. Bir zat aýtjak. Ine, şu ýerde Baty tilki bar ýaňky şagal. Ýa nirden diýip sorasaň, Mardan aýdýar. Doganyň sikeniň çagasy bar-a. Marda görseň, ejeň amnany baryn ýeriňden üstüňden güldürýäň. Menem Mary. Menem Mardan. Ha? Marruklaý diýip doganyň sikeniň olar ýaly diliň gürleýän bolsa näme üçin köp ýerde üstüňden güldürýäň-aý? Çort doganyň sikeniň. O taýda gürläp bilmeýär brat bolmanda dem ýüzme ýüz gelsin gürläp bilmeýär. O Bärde taýda ýazyp o taýda oturybermeli. gürlese egildirip üstüne siýýärler. Ha? Näme üçin köp ýerde doganyňyzka başga welaýat ol Marruk däme diýip üstünden güldürýäň. Bärik gelip doganyňyzkyň bu aşakda neseme säp ikisiniň arasynda gürleýär. Çort doganyňyzkyň. Ýaňky bara öwez geldi. Teke brat seň aýdyşyň ýalak gara brat. Söz bilen alyp bolanokmy ýaňky äli diýip uruş edip alýaň ölse onsy ölýär ölsegem bara sen şehit bolup ölýäň. Şehit bolup öleniňde o dünýä öz ajalyňa ölen nemedende şehit bolup ölseň o dünýäde sorag az bolýar şehit bolup öleniň gowy. Dost siz bara ölümden gorkmaň o size şu taýdan diýýän. Adam ölenini bilenak hiç haçan ho men şu wagt çaý demläp otyryn-da siz paka gürläň men bir çaý demläýin. Näme diýýär güde geçer zaman geçer salam dogany siz sögmäň diýen diňle dostum saňa bir zat aýdaýyn gyzmyň oglanmyň biljekkä ol ýöne ýaňky ýaly gelip özüni görkezeni bar-a bilýäňmi ol mydama-da arkada durup gizlenjegiň biri ol. Luboý ýerden alyp göräý häzir. Bir köçäň ugrunda prostoý talpa bolsa-da, yzrakda durup daşlajagyň biri şol. Talpa girmeg-ä boş ýer. Üns bermesene brat onýaly boş wagtlaşkalara. Boş wagtlaşkada ursaň taň tykyr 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 ses etýär muň kellesini ursaň taň etýär. Ýok. Bular häzir pikir etýändir köpüsini görseň Türkmenistandan girip ýazyp oturandyr. Ejesiniň kakasynyň puluna ýaşap. Ol ýalan däl, hakyky zat ol. Şehitleriň soragy az bolanok, soragsyz göni jennete girýärler. Olar şe näme şehitler ölmezmi? Şoň üçin şehit bolup öljek. Hudaý bar ýetdi-ow. Ýetdi polny depeden agyşdy diýýär-ä şo boldy sapsyn. E men Türkmenistandakam ýaňky aýdyşym ýaly gowy bilä. Näme maňa jan et düşündirýär-dä bir ýaşuly. Men näme üçin beýdýänkä diýýär. Türkmenistanda bolsaň erkek bolsaň içine gelip gürle. Türkmenistanda normal internet işleýärmi sen biler ýaly. Şäherara normal gürleşip bolanok o taýda. Ejeň amyny iýme kazýol diýýär. Kazýola sensiňle görseň kim bilýär kim işläp ýörsüň Allah bilsin. Olanlar bile nemeler üns bermäň o bulara seret lýuboý çasda lýuboý raýonda şol ýalyklar bar düşünýäň göni dostawka edýände organ işgärlerine maňa bir zat diýmesinler bular ýalyklar bolmaly düşünýäňmi bular ýalyk bolanda ondan kimiň erkekdigi saýlanýandyr düşünýäňmi haýsy goçuň erkekdigini Şulardan saýlanmaly biz ine maksadymyz. Yza ýol ýok, ejizlemek ýok. Şoň üçin ýa liçnidan ýazyň maňa özüňize göwnüňiz ýetýäniňiz ýazyň. Men gürleşeýin, hawa habarlaşaly, bir ideýa alyşyp berişeli men size düşündirerin. Hawa maňa siziň ýüzüňizem gerek däl, maňa siziň dannyňyzam gerek däl, niräň oglanlygam wapşe maňa gyzykly däl. Meňem ýüzümem soramaň. Biz diňe baranymyzda, şo tak baranymyzda şo taýda çykmaly biz. Internet Türkmenistanda oglanlar serediň. Siz uly söze toba. Gaty az galdy men size aýdaýyn. 2024-e çenli, 2024-iň soňuna çenli pastordyň soňuna bitýänçä şular bara ine seret görde duraý şu efiriň diňlenýänini. Ýara ýara biletler uçmaz ýaly-da samolýotlar uçmaz ýaly eder he. Ýogsamam şu ta üýtgeýär şu položeniýalar. Men size diýýän. Položeniýa hökman üýtgeýär. Sebäbi Men bolanak. Men şu Teke ýadadym, doýdum uje men. Teke, men bir zat diýjek, ýekeje bir zat. Häzir on öýüň dokuzsynda Wi-Fi bar Türkmenistanda. Dogry dälmi? On öýüň dokuzsynda bar. Dogrymy ýalanmy? Türkmenistanyň Bilemem içinde. agam, dogrudyr, dogrudyr agam. Ýalan brat, Türkmenistan ýalan internetiň ýok brat. Bir Türkmenistan tarapdan internetiň liçni iň Köçe güýçli boýunça ýeri. bir adamda bolsun. Türkmenistan internetiň iň güýçli ýeri ýöne Türkmenistan şoň gysylýan ýeri. Internet gysýa 100% gysylýa internetimiz biziň aňyrdan. Häzir diýýändirler bular doganki biz näme üçin beýdip gürlämzok bular gorkýa bir zat aýtjak bolýan gorkýa şeýdip çykyp gürlemäne türkmen halky Türkmenistanyň içinde aý taparlar telefonyň üstünden taparlar ýa ýene falan filan O Ýok, eliňdäki dost, telefona seň gorkmakda däl, daşyňdan seret sen tapmak ýalňyş diýilýän düşünýäň. zat Türkmenler bar-a türkler ýalak däldir ýa ukrainsler ýalak däldir. Türkmende köçede bir zat bolanda öýünde oturýan däldir. Şo ýarawsyzam bolsa daşaryk çykýandyr öz hasasy bilen-de. Şony göreýin iň bolmanda diýip-le düşünýäňmi? Bular şondan gorkýarlar şumat internediň kesýän. Internet bar döwletleriň içinde Türkmenistan birinji ýerde iň pes internet boýunça. Türkmen internet Ol bar döwletleriň gysylany ýa. üçin şeýle. Gysylany üçin Hawa. şeýle. Internediň gysanlary üçin şeýle ol. Ýöne iň Şumat güýçlüsem internet açyk bizde bar. bolsa Sebäbi adam sany az. Agam güýçlülikde däl, sen ýalňyş düşünýäň. Internediň güýçlülik diýen zat ýok bularda. Seret, internediň IP adres berilýär her bir öýe, her bir telefona. Şo zatlaryny kesýärler, her bir priloženiýaň öz zady bolýar, şony kesýärler, şony ýapýarlar şo IP-ni, WhatsApp-yň IP-sini. Düşünýäňmi? Şony kesip, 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 ondan sen türkde bolsaň belli bir megabit berilýär saňa-la, 100 megabit, 200 megabit tizlik berilýär. Türkmenistanda şu kilobit, kilobit, ýagny megabite-de ýetenak şu. Düşünýäňmi? Şoň üçin şu taýdan hereket edip, şu taýda güýjüňi toplap, şo tak gitmeli. Sen o taýda internete daýanmaly däl sen aňyrda. Sen aňyrda diňe güýjüňe daýanmaly. Boldy. Agzybirlik ederis jigit, ýigit, arkaýyn bol sen o zatlary, agzybirlik. Maňa agzybir bolmaýan gerek däl zaten, özüne göwni ýetýän doýan oglanlar gerek, doýan. Konkretno şu dünýeden ýa eýläk ýa beýläk diýýän oglanlar boldy. Maňa on sany oglan, on sany özüne, özüm ýaly oglan bolsun ýetik. Te on sany oglan ýene on sany oglan ýygnaýar öz ýanynda dara. Düşünýäňizmi? Ol onam Teke ýene bir öz zat ýaly aýtjak. onsuny ýygnaýar, müňe üýşýär şol. Teke bir zat aýtjak. Häzir şu ýerde ýokarda bir 103 sany adam otyr. Bilýän bolsa Badram может. Maryň Baýramaly diýilýän ýerinden meň özüm. Marydan Baýramalydan adam bar bolsa şu ýerde bilýändir. 2009, 2010-njy ýyl, 2011-nji ýyllarda Mary Baýramaly tarapda gaz bolmady gyşyna. Bilýänsiňiz ony Baýramalylar. Şo wagt, şo wagtlar ene, öňki Nyýazow bardy o wagt. Ýa bu adymy toşny ýadyma düşenok. Mary ýoluň üstüne çykyp, ot ýakyp ýoly ýapdylar. Bilýän bolsaňyz. Häkimlik gelip şony tuzuryp bilmedi, gaz açdylar. Şo taýyk Baýramala gaz berildi. Ýagny gazyny öňküsinden azjyk bolrak goýberip başladylar şo taý. Ana şo wagt Alyhan, agzy seret, berdik boldy. doganjygym, Sebäbi näme üçin ýolda birine bar çaga aslynda, men düşäp ýene bir ýatyr gezek öýde. aýdýan. Oglanlar, serediň. Şu bu ýola başlanyňyzda gazyňyzam berler, internetiňizem açylar. Siz öýüňize gaýdyň diýip şu zatlar emdirilýär size men öňünden aýdýan. Şoň üçin diýýän. Biziň osnownoý maksadymyz şu diktaturany ýöretmek. Boldy, seň öňüňe bir million dollar zyňsa-da yzyňa öwrülmeli däl sen şo taýda. Sen maksadyňa ýetmeli. Ýok, Düşünýäňizmi? diýjek bolýan E, zadym teke gazyňyza şu berse wagt bolýar bar-aý. oglum. Habarlaşar diýip yzyňa Ýok. öwrüp gitmeli däl. Men 2006 döwlet daşyna geldi. Bolýa onda men ýalňyşdym maňa Gurbanguly bar eken şo wagt diýjek bolýan zadym şo wagt ejeň kaka indi kakam ýok kakam pahyr ýogaldy men daşary ýurtdakam diýjek bolýan zadym şo wagt ejeň ýa kakaň seni üşertmejek bolup ýola çykyp talpa edip şeýdip gazyňy açdyrdylar indi olar çykyp bilmeýä indi olar çykyp bilmeýä bu doganyň sikdimiň zadyny bar düzetjek bolsaň indi siz çykmaly biz çykmaly indi. Dost siz bara bize ýetişseňiz bolýa Aşgabadalaý. Şu her kim öz maşynyny posty ýaryp geçmelem bolsa maşynyňyzam bejereris başga adam bolar siz ýetişiň glawny Aşgabada. Aşgabadyň Hawa ogluna täze ýeke ýol bar taşlamaň. şu wagt. Baýramaly Mary täze ýol şo wagt täze ýol çekilip ýördi. Ýöne ýoluň üstünde kamyr pakreşka ýakyp ýoly ýapdylar ynanýaňmy teke. Gazymyz ýok biziň diýip ejelerimiz kakalarymyz şo taýda ýoly ýapdylar. Ana agzybirlik. Şo wagt. Düşündim agam o geçmişde bar ýatlap durmaly men gelejegi aýdýan men şo et boljak zady aýdyp otyryn nara. Sen şu ýoly gazym ber diýip yzyňa öwrülip gitme diýýän. Indi sen men diýdim-ä şumat Aşgabat diýip. Men Aşgabatdan çykararyn. Ýöne men size ynanyp çykýan-da düşünýäňmi? Men şol on sany oglan yzyndan çykan on sanyjyk oglany öldüresim gelenak. Men ýekeje özüm öljek şu ýolda. Ýöne men size nadýeýt edip olaram çykarýan. Şoň üçin diýýän oglanlar gowy ýedi ölçäň bir kesiň-ow. Gorkup zat bolsa öňünden aýdýan gelmäň, gelmäň öýüňizde oturyň. Ýyljajyk ýerde oturyň, ow, ýeriňizdenem gymyldamaň, aý bor, başga başga tarapa serediň, serediň. Şu ýerde bara şu wagt arza üsti bilen seretmeli diýýär. Arza üsti bilen başlamaly bolanda bu çaka hemme zat gül ýalak gordy. Arzaňa seretýän barmy sen bu döwürde şu wagt indi? Arza, arzany bara, ony baranymyzda arzamyz, arzymyzy agzymyzdan getireris, arzyny kagyzyň üstüne däl, agzymyzda salyp erteris şoň. Öňümizde oturdyp, teker-teker jogap berdireris her bir söz üçin. Her bir gözýaş üçin söz ber, jogap berer, jogap berer. Agam, o arzaňy bara, olar alýadanyň bagyşlarsyň, götüni süpürip zyňýarlar, boldy. Düşünýäňmi? Boldy sen başga arzaň hiç ýerde görnenak, bratok. Sen arzaňy diňlenýän bolsa, sen uje bu wagta çenli arzaňy eşdilerdi. Uje gerek däl o arza. Şu gör okap. Şu mal ertirem açdylar bar gerek däl oglan. Ertirem açdylar. Boldy uje iki ýol ýok bärde. Bir ýol bar diňe. Ýa eýläk, ýa eýläk. Beýläk däl. Ýa eýläk diňe gitmeli bula boldy. Hwatit. Ejesiniň mülki däl o bula. Düşünýäňmi? Ejesiniň ýas güni edip belleýär, düşünýäňmi? Her kimiň ejesi ejesi o. Ola ýas bolýan bolsa liçno özüň ýas belle şo günde. Tutuş ýurda zastaw et belleme ýasyňy. Kakadan gelýädäni ogluna geçirýär. Ogluň sen hökümetde işläp gören agar o sferada bilen agar o nämäň nämedigini. Geldi 2 ýylyň içinde prezident boldy. 2-3 ýylyň içinde bolýar. Bir 20-30 ýyl işlän bolsa bir edarada noldan başlan bolsa da aşakdan da geldi podpolkownik boldy, polkownik boldy. Zam häkim boldy, nädip ol ýaly işden wezipeden wezipä geçýär? Sen şo bir işi iş öwrenjek bol, alty aý wagtyňy berýäň o bir iş öwrenmek üçin minimum. Şoň üstüne işläp gul ýalak bolup. A sen woýennydan göni geçip politika geçip gidýäň. O nirde logika bar o? Näme bu millet samsykdyr öýdýäňmi o bile? Nirde görlen zat? Bu ertir üýtgetse, ertir şa et şu wagt Farhat çyksyn, eger şu wagt türmedäkileriň baryny çykarsyn. Ýok, yza ýol. Aňyrdakylar, eşidip duranlar size diýýän. Taýynlygyňyzy görüň, kaçatsa ediň şu matdan. Siziň her zada sözüňize jogap berersiň, biziň agzymyzda arzamyz elimizde bolar. Köpçülikden barýandyrys. Şu taýda göreris, ýerine toçka gelenimizde gürleşeris. Bärde ýüzüňi aç, öz agentleňe meň ýüzümi açdyrjak bolma, men ýüzümi açmaýan, ýüzümi açjak bolsam men dawnym-dawno açardym. Öz oglanlaryň ýanynda açardym ýüzümi, ýüzümi açasym gelýän bolsa. Men tim bolýa seň güjükleňe açmaýan ýüzümi-le, düşünýäňizmi? Men şo taý ýüzüm baramda men Öwezgeli ine men şo diýerin. Bagyşlarsyňyz ony grubyram diýýän ony doýdum nara uşa. Ýöne bir zady begendirýär watandaşlar. Şundan 2 ýyl öňki ýagdaý bilen häzirki ýagdaý öňküden gowumy? Gowy. Ýagny göreş tarapdan aýdýanda, öňki ýagdaýdan öňe gidişlik barmy? Bar. Diýmek, ýene 6 aý soň nähili boljak, bir ýyldan soň nähili boljagyny özüňiz göz öňüňize getiriň. Türkmenistan hökümetine men başda şu efirlere çykyp tankyt edýän döwürlem, meniň aýdýan her bir sözüm aslynda olara bir şpargalkady. Düzediň şu meseleleri. Düzetseler biziň şonuň bilen işimizem ýoklaý, öňem soňam. Indi bular düzet düzetmekden geçdiler, düzetmege wapşe kellesiniň ujundanam geçirenoklar. Bular diňe biziň öňümizde töňňe bolýarlar. Böwet bolýarlar diňe. Diýmek onda şu hökümet bize hyzmat üçin gelendigini duýmaýan bolsa biz olara duýdurmaly. Gardaşym sen biz üçin geldiňmi? Hawa, indem sen biz üçin işläňok, paşol diýýäs biz. Dost, Etmeli o ýagdaý töňňeleri şo. oda taşlarys, o töňňeleri otda gowy ýanar bilýäňmi? Ýolumyzy gowy ýagtylandyrarlar. Töňňeler bar ine şu gepe düşünmeýän töňňeler däre. Boş gürläp oturma. Ni tapýan bolsalar tapsynlar daro, tapsynlar meni, meni tapsynlar. Gorkuzyp bir sürü adamlary gorkuzan bolýar daro. Eý biz sizi laýkyňyzdan tapýas. Meni tapyň, meni. Meni tap bilýän bolsaňyz. Gelip Muhammet ugradyň aga daro, ýatypdyr. meni alyp gidiň, Nurlar güçli alyp gidiň meni. Kelläňizi Muhammet alyp aga galaýyn ýanyna, bir kelläni alyp galaryn, iň bolmanda bir kelle gider meň bilen. Hmm. Mertler, mert bolýan bolsaňyz. Hökümet şu çaka diýä, adamlar yrsarap bildi diýä, indi adamlar yrsarap görkezmeli hökümete diýä. Bolmasa zastaw etmeli. Bular biziň üstümize hakykatdanam sesimizi çykarmadyk welin sapsym zaçemýonlyjyk diýen boldy başda. Owa, soň aý maşynyň onsy diýen boldy, soň munsy diýen boldy, soň aý welaýatlar nomer salmaly däl diýen boldy, reňki diýdi. O maşynyň nomeryň daşyndaky gara ramkasy näme ol? O näme ol? O samsyk bolmasaň, şoň üçin maşyn saklap azar etmersiň. Indi biziňki gezek size. Siz meniň ömrümden ömür aldyňyzmy, siz indi hasap bermeli. Hökümet göterýänçisi bilen baryňyz bir pakete saljak bolar. Nury aga, Nury aga olara bir ýerden nan iýmeli aw. Ugur sary bol, bugur sary bol bir ýerden nan iýmeli aw olaram. Aw, olaram şo öňüne süňk zyňýarlar, şo süňküň Olaram yzyny bize böwürip garaşyp dur-ow, Alyhan, doganjygym, olar bize garaşyp dur, şu çykyp gelmezmikaraý diýip, düşünýäň, gowy Ýok. manyda. Şu ýerde Olaram ara bir baý-baý zat şu aýtjak aý. zatlardan. Agam şu ýerde bir zat aýtjak, şu tap alýan bolsalar, gözläp bilýän bolsalar, ana profildaky surat men, içinde-de wideolamam bar. Tapsynlar alsynlar ine men zatdan gorkamok. Meni alarlar. Tekäni alarlar. Yzy bardyr muň ýende. Alsynlar gel. Dost alyp bilmeýär bular. Alsalar seret alanlara diýýän. Kimi alyp ýygnan bolsa siziň efiriňizi eşidilmezler. Ýöne sarafan radio diýip bir zat bar. Erbet habar ýa-da gowy habar ýedi sekuntda dünýäni aýlanýar diýýär. Türmede oturanlar, adamlar size diýýän, baryňyzy boşaýansyňyz, baryňyz bigünä oturanlar, aktiwist, nemäňiz, hemmäňiziň delaňyz täzeden açylar. Düşünýäňmi, şu birini zorlap girmedik bolsaň, hemmäňiziň işiňiz serediler. Kak položeno. Täzeden serediler. Sebäbi bikanun size artyk ýyl berleninem bilýäs, wzýatka zastaw edileninem bilýäs, özüm hökümetde işlänsoň. Hemme zat zastawleniýe bilen bol. Sebäbi balyk keleden çüýreýär, ýokardan buýruk geldimi, boldy şo sen edäýmeli, ýogsam işden çykyp äpberip gitmeli işiňe-le. Düşünýäňizmi? Eliňe radar aldyňmy sen şoňa baryp radaryň puluny berýäň. Pulsuz bolsa şolaram radara çykmaýar. PPS-em işe gitmeýär şo taýda. Şolam şu çagajykdan eklejek bolup gidýär, düşünýäňmi? Mesräp ýaşanak Ferraride gezenak şäheriň içinde. Şäher imennoý şäher barada gürleýän özüm şäherde ulanamsoň, şäheriň oglany bolamsoň. Oglanlar siz Maryň oglanlar, Lebabyň oglanlar maşynyňyzy boýaňyzak, bezäňizak, başga reňke dälä düşünýäňmi? Bizde şo zatlar zastawido. Howlyňy ýykýarlar düşünýäňizmi? Howlyň ma saňa degişli şo howly, ýöne ýykýarlar. Eliňden alýarlar jaýyňy dary. Şonda-da türkmeni gysyp dur şo taýda. Onnoň her kim diýýär aý Aşgabatnyklar mes ýaşaýar. Nirde mes o? Daçamyzy aldylar, howlymyzy aldylar. Gitmäne bir ýerde bir bir ekmäne ýaşulamyzyň ýerimizem-ä galmady-ow bile. Bar ýerini elit gelip taşlady. Näme eger o türkmen haçan haçan ýa etažda ýaşap başlapdyr? Bir giden çölümiz bar. Al şo taýdan gursana bir zat, ýasasana. Näme üçin elimizde taýyn zadymyzy bile birimiz iki edip bir iýmän zat etmän jemläp guran zadymyzy ýumurýaň. Sebäbi şo taýdan bir zat bolaýmasyn diýip götüň gorkýar seň. Sizem şo taýda işläp şoň gepini çekýäňiz. Siz prosto siz illere künti diýýäňiz hä, siz küntüdenem beter o pul alyp bara gepini çekýäňiz o. Küntüler puluny alýarlar da hem öz çagalaryna berýär. Şolar keýp üçin edenak. Siz welin bara ýüzüňize basa basa edýär düşünýäňmi? Basyp edýär ýüzüňize. Alo pul allan hem ýumsana agzyňy diýýär. Düşünýäňmi? Gul. Sasa, eý Sasa. Allahdan kork ýalan sözleme diýýän. Sen keýp edip Men ýaşaýan seň Allaňdan gorkama-o, düşünýäňmi? Seň Allaň başgadyr onda. Meň Allam olar ýalyk zatlar diýenak. Meň Allam dogryny aýtdy, men dogryny aýdýan. Znaçit seň Allaň başgadyr. Sen başga Hudaýa ynanýansyň. Meň öz meň Hudaýym bilen öz Hudaýyň deňeme, güjük. Görüp duran zadym Öwreldi. ýok, men göremok. Erkek Oturan gürlediň bir aýda ýeriň bolsun, güjügi ýaňky ýerde. Daş etdiň şular ýalak etmeli şulary. Dogry aýdýaň. Ýaly sokan bolýadarow Alla diýä. E, ateist Allanyň blet. Nire ara sokýaň o. Men nirde ýalan sözledim? Ýalan sözlän ýerimi aýdaýdarow ýaz aşakdan le liçkama ýaz. Asnawat Ýa et. brat häzir şul bara hemme zat düzelip gitsin gül ýalak bolsun öňküsi ýalak adamlar keýp edip ýaşasyn şonda aýdar eý gowy boldy aý hemme zat gowy boldy hälem çykylany diýjegiň biri şularyň biri şular hemmesi şularyň diýjekleri şolar Ä Dagy näme gül ýalak oglanlar bolup serediň. gitsin ýaşaýyşlar Siziň adyňyz güldürip taryhdan gürläp çykmaýar otyr. oglanlar size aýdaýyn men. Şu meň bilen gitjek oglanlar we başga welaýatdan geljek oglanlar Barymyzy ýitirselerem, barymyzy ýygnasalaram, barymyzy öldürselerem biziň adymyz taryhdan çykmaýar. Boldy biziň adymyz şol müň goşun diýip geçer ýa-da müň trista spartansew diýip bardyr şolaryň trista spartansewiň atlaryny bilýän dälsiň ýöne şolar trista spartans 300 sany spartans diýip geçýär taryh. Teke, Teke bir Şolar munçuk, teke bir munçuk dost. Bir munçuk dostum garyş bir munçuk. SS. Aşakdan ýazyň şu wagt. Öňem açykladyň. Aýrylma ýurt satyp berenler diýýän. Saňa bir sorag berjek SS. Sen ýurduňy sataňok. Hiç kim şu ýerden hawa Hudaýyndan gorkýan bolsaň sen ýaňam ýazyp geçdiň Hudaýyndan gork diýip. Onda näme üçin, onda näme üçin eliňde maşynyň bar bolsa O ýagdaýda aýdaýyn, ýogam bolsa ýok ýagdaýyny aýdyp bereýin men saňa. Şo ýa zaprşino Türkmenistana gelen wagty, ony münme, muny etme diýen wagty, hä? Sikä çykyp bilmediň onda şo ýagdaý bilen ýola. Bular-ow, Özüň agam ýurduňda prowokativ. aýtýan bolsaň, Hudaýyndan gorkýan bolsaň, sen näme üçin onda şolardan gorkmaýan bolsaň, sen näme üçin çykyp bilmediň? Zaprşinony boýnuňa aldyň. Bular Hı? prowokasiýa edýär, diňleme bulary-ow, seret. Diňleme Ýok, bulary. diýjek Prosta bolýan diýip zadym, geç. diýjek bolýan zadym, naprmer aýdaýyn häzir, o Maryda ýaşaýan bol, Lebapda ýaşaýan bol, tapawudy ýok, haýsy welaýatda bolsaň bol, Balkan, Daşoguz bolyn, näme üçin Aşgabada welaýatyň maşynlary girmedik diýen wagty ýagdaýynda sen girmediň, zatdyň, girdiňmi? Girip bildiňmi şoň içine? Üns berme diýýän-ow bulara, bular seret, bular Bular Alla kör, beri yrsky düşünýän diýýär. Diňle gorkak meni. bular. Alla berýändir. Gorkak. Alla berenine gara. Alla beren wagt bira haram ýoldan berýändir, birem halal ýoldan berýändir. Seret Allaň adyny ulan ne, indi ýazýan zadynam ýurdy satýaň diýýär. Ýurdy näme men-ow bir ýerde işläp ýurduň içindäki informasiýany daşary ýurda türkmeniň bi bary daşyndaky türkmenler-ow. Güjük, samsyk, seň Allaň ýogow sen bilýäňmi men hakykaty aýdýan sen hakykaty aýdyp bileňagow aýdyp bilmeseňem böwet bolma böwet boljagam bolsaň odun bolarsyň oduň içindelaý ýanarsyň ökünme Diňle gürleme dostum. gowusy. Ýakanokmy çykda git boş gürlemede. Ýakanokmy çykda git bolmasa diňle. Seret utanaw azajyk SS seret aýal maşgala muny diýýär seret ýüzüňe basyp otyr. Ýüzüňe basyp Adam otyr iberýär. utan aýaldan şo ýaly söz eşitmäge utanaw aýal maşgaladan ow seret Lunaň ýazan zadyna seň üstüňden. Oglanlar daway Ýene bular üns özüňi bermäliň erkek boş diýersiň geçeliň olary. Bular meň ünsümi Doganam. böljek bolýar düşünýäňmi ýazyplar meň pikirimden zadymdan ýoldan çykarjak bolýar. Bular Kommentariýany maksady ýapyp bolýar watandaşlar. Oňa üns bermäňsene öz aýtjak zadyňyzy aýdyň o Ýok ýok aşakylara ýap üns bermäň o size. Olaň Adamlar maksadam serediň. Tamam ünsüňizi ýapma bölmek. ho boş ber ho. Maksadymyzy aýtdym men. Hemme etmeli zadymyzy dara. I bir Nury bilen bir konferensiýa ederin men planynam uje çyzdym. Kitapda ýazylgyja dur. Hawa, men gitsemem, men ölüp gitsemem Nury bu işi dowam eder. Planlary dar. Men okadym, gerejik bilimim bar. Hawa, üç-dört sany dilde gürleýän daşary ýurtda. Başga ýerlerdenem maslahat alyşdym, gürleşdim, plan çyzdym. Gerek bolsa iskusstweniý intellekti ulandym içinde. Hawa, hemme zatdan, taryhdan aldym, nädip bolýanyny, diktatorlar nädip agdarylýanyny. Şu taýda şehit bolaýmaly oglanlar bar eken, hökman ölýän ekenler, bagyşlarsyň. Men şoňa taýyn, hawa, men uje polnyý taýyn men. Şu matdan uje men maşgalam bilen iň soňky gün görüşýän ýaly gürleşýän her gün. Gyzym bilenem, oglum bilenem her gün. Ynanaýyň-ow. Maşgalama-da diýýän, olam diýýär, git etme, Öwez saňa ne, saňa gerekmi diýýär, imенно sen çykmaly diýýär. Men çykmasam, o çykmasa, başgasam çykmaýar diýýän men şoňa. Maňa gerek, şu döwlet gerek diýýän, şu döwletiň azatlygy, siziň azatlygyňyz gerek diýýän, boldy. Indi gaýtalama şo soragyňy aýtma diýýän şu öz maşgalama. Çagajyklarymdan hem her gün gürleşemde aýdýan-a, iň soňky gün gürleşýän ýalyk. Şolara diňe nesihat berýän, ýazyp ýazýan zatlarymy, kitabyma ýazýan, galsyn şo çagalarym okasyn meň. Indi men şo dereje oglanlar doýdum men uje dary. Ýogsa men işe-de ihtiýajym ýok, işlämagam hiç ýerde, pula-da ihtiýajym ýok. Meň diňe azatlyga ihtiýajym bar. Kim hiç kime gerek däl SS diňle men saňa bir mysal getirjek. Nyýazow döwründe Türkmenistanyň içinde bir sluç çykdy. Şyhmyradow, Garry Şyhmyradow Daşary işler ministrliginden aýrylandan soň şo ýaly bir sluç çykdy. Ony hemme kişi bilýär ony. Ony çykaran sen ýalylar. Ony oň özi etmedi. Şyhmyradowyň şony özi etmedi. Ony sen ýalylar çykardy. Bolýar seret neme onnoň ýaňky oglanlar ine goşuljak bolýanlar size-de täzeden diýýän gaýrat ediň ýedi ölçäp bir kesiň o ýalňyşmaň onnoň ýarty ýoldan äpberip taşlap gitmäň gitjek bolsaňyz uje polny düşüniň şu durmuş saňa gerekmi dowam etjekmi şeýdip işläp gul ýaly 500 dollar 1000 dollar 10 müň dollar pul gazanýansyň nesip etsin Şu hemme zatdanam doýýan ekeniň adam pahyr-da. Şo zat gerekmi? Ertir gün yzyňa dönjek bolsaň gitme, gowusy sen şu taýdan bir ýerden gürleş şular bilen sögüş propagandistler bilen. Maňa diňe öňe gitjek adamlar gerek, yzyna seretmeýän. Diňe şolar gerek. Düşünýäňizmi? Kino gören, lýuboý kinoda uruş, söweş kinosyny görseňiz, şo bir bäş-alty sany kompaniýa gruppa bolup öňe gidýändirler şol. Baýaslar bolsun, baýwik bolsun ýa eýleki bolsun biri ölýä gidýä şo taýda ýöne bat maksadyna ýetýä. Şo erbet zat ölmeli, ýitmeli şo zat. Şony iskorenit etmeli. Düşünýäňizmi? Şoň üçin men ideýam ba, hawa ertir düşündirerin, Nura çyzyp bererin gerek zatlaryny we olaram korrektirowka üýtgetmeli zat bolsa onam goşarlar. Hemme zadyny goşarys, efirde aýdarys, ondan uje çagyryşa başlar. Sizi, size ýene bir gezek diýýän, oglanlar, bir-biriňizden çatmak maksadymyz ýok. Seret, diýeliler Alyhan bilen Ýewra bir-birini tanamaýar. Biz ikiňizi çatmaýas bir-biriňizi. Biz ikiňize-de diýýäs, şu tak, şu tak, şu sagatda, şu sagatda boldy. Heriňize otdelny zat diýilýär. Düşünýäňizmi? Sen mysal üçin diýeli, 27-sine gelýän bolsaň, ýewro 25-sine barýar sagat dörtde şo taýda bolmaly ýa-da diýeli üç üç aý öňünden baryp şo taýda gonup garaşmaly bolýar. Boldy. Sen şu budilnik ýalak sagadyňy işledim oýanmaly şo sagatda. Boldy. Azady Alyhana başga zat diýilýär. Azady Alyhana iki sagat öňünden gelýäň. Düşünýäňmi? Şo zatlar düşündirilýär. Boldy. Siz bir-birine çatjak bolsaň, araňyzda может быть çüýrügem bolup biler. Eý, neme-de bar-ow, seret, ýewra-da bar diýýär, Alyhanam bar diý. Ine, olam ol obada ýaşaýar diýip, sizem öňünden ýatyrkaňyz üstüňize gelmesin diýenler. Şonuň üçin arkaýyn boluň. Oglanlar, arkaýyn boluň. Bu tarapdan bar-a, siz bir-biriňize çatylmaýar. Un ýok, şeker ýogam ýok bizde. Aç gideris, gerek bolsa. Döwlet, hoş geldiň. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy Gözel, oňatmyady? Şükür şükür Seljuk gowmy taply. Allaha şükür. Oglanlar, Malades. men çykdym hany, soň gelerin hany. Tekäm. Ewro. Oglan podpiska ediň gowy. Bolýa brat. Mhm, hany habarlaşarys tamamlança turuň. Yes yes habarlaşarys Allah ýaryň. Maksat sen gitdiň ulçyňy gör. Gözelle. Hawa. Gowy projalaň bar proýektiň gowuda ýöne bärde köpçülikden hem ýatman öz nemäňde berseň gowy bolaýmasa. Ýo dost doganjygym seret men aýdamda bara şular göçümmi şahmatny daskaň üstünde peşkalar bar piller bar fers bar şah bar. I wezir bar bilýäň. Şolar görüp edýär iki tarapda. O göçýär, men göçýän. Ýöne meň pikirimi okap bilen-ä garşymdaky oturan. O diňe edip bilýän zady, hä, Öwezgeldi şutak göçüp bilýär, şutak göçüp bilýär we ondan daşary şutak göçüp bilýär diýýär. Mysal üçin, şahmatly göçümiň içinde 2 milliarddan kän göçüm bar, her göçüm üçin. Göz öňüne gelýär, 2 milliarddan kän. Olar meň pikirimi okap bilýän bolsalar, okaýsynlar şolar-da. Men açyk oýnaýan, oýnamda dara. Men pikirimi okap, men prosta aýdýan, şahmata gelip oturalyň, dawaý. Siz ediň, menem etjek. Galan zadam göreris. Olar menden akylly däl. Olar menden bilimli bolup biler, bilimi kän bolup biler. Diş doktorlykda hawa menden ökdedir ýa-da plan ugurdan. Ýöne akly meňkiden kän däl olaň. Ynanaý bratok. Tejribe we akyl bilen alynýan zat, o bilime satyn alyp bolanok ony. Kakaň puluna ol uniwersitetde okap bolanok o zady. Ol iminnoý tejribe. Düşünýäňmi? Dogry dogry. Ýok, gowy şonýa-da. Gaty gowy bar. Menem o men tap bilýän bolsalar tapaýsynlar şolar. Tap bilýän edil gaýrat agentleri bar bolsa şonuň nirde agenti, nirde haýsy deşikde agentlerine diýýän. Gaýratyňyz bar bolsa tapyňsana meni, meni tapyňsana. Men şondan şeýle-de bir zat bar. Şeýle-de bir zat bar, gaty umny gürleýäň-ä. Gaty erbet umny gürleýäň welin, eý bul bular ýaly umny bolup gaty köp bilýär-eý diýibem seni agent ýerine goýup oturanam bardyr. Ba, öz aramyzda ba, öz aktiwistem diýýär maňa agent diýip. Hawa. Oglanlar Sen kitapdaky samsyk gürleýşim ýaly gürleýän samsyk men. bolsaň-a, samsyk bolsaň-a aktistler ýalňyşyp goýberýär bolýar. Akylly gepleseň agent bolýar. Muň ortasy nirde indi muň? Ha? Akylly Aý, bolup, ýani ünsem neujeli men ýa. akylly bolsam, watana şo watanda hökümetde işlemeli men. Näme üçin men şoňa işlejekkäm? Çünki ol twar, işlejekkäm men şoňa. Men halka işlejek. Beýnimi halk üçin ulanjak. Bolup Dost, men bilmeýän on watanda. birinji ýylda çykdym işden, bar ynanaý, ine uly söze toba, men şo taýdan çykmankamam gürläp bilýärdim, iki-üç sany dilde däre, bärik gelip üçünji, dördünji dili öwrendim, hä. Meň arzama gol çekmedi şu on birinji ýylda. Näçe wagtlap sakladylar. Gitme, gitme. Menem ýarawsyz diýdim, ýüregim agýar diýdim, bolanok diýdim, gitmesem, çykmasam bor, ölýän men işde diýdim. Düşünýäňmi, şeýdip aldap çykdyk. Hawa. Çykarmajak bolup her zat edýär olar bildiklerine. Tupoý bolsaň saklap duran, a olaram aý indikisi geler-laý diýýär, düşünýäňmi? Ýöne men size aýdaýyn, oglanlar, bilet puluňyzy aljak bolsam, siz maňa gerek ýaly. Men size näme siziň bilet puluňyzy alar ýaly. Men siziňem üçin edýän. Sen şu günden jemläp başla bilet puluňy-la. Şu 1000 dollar bolsa, şu günden 5 dollar çilim çekmeden jemle. Olar ýalyk bolýan bolsaň. Bilet puly soraýanlar. Diňlemesine bir ara barýar boşlary. Diňlemesene olar bara, boş gürläp otyr aga. Meň maşgalam ýanymda. Hat okama hata boş ber. Ýok, bular gerek. Bular odun, düşünýäňmi? Ot sönýär. Men şu beter ýanmagym üçin şular gerek. Odun atyp durmalylar meň oduma-da ýanar ýalykda, düşünýäňmi? Bular bar-a güjüjikler maňa gerek. Bularyň etinden, mangalynyň daşyndan, ýagyny, hemme zadyny kak položno goýmaly. Bular hökman gerek. Ýüzüni görkezýänlere wapşe begenýän o meni şatlyk bar, maksat bar, ýene başgalara ýüzüni açýanlar wapşe men keýp edýän o şolardan. Sebäbi olar bar-a, ýöne aýdýan, mysal üçin ýewro Doganjygym, şony getirsene diýýän boldy. Ýewra wolýa berdim, ýewra getirýär ony. Şahyndan tutup getirýär göni. Mäledip getirýär. Ýöne ölmesin diýýän, ýewra seret, öläýmesin diýýän. Ölmeli däl. Olaň baryny men liçni özüm operasiýasyna pul tölejek diýýän. Şolar jynsyny degişdirsin. Bagyşlarsyň, taşşagyny zadyny kesiň, gormon beriň, emjekleri çyksyn, şolar heleý bolsun, bary saçyny ösdüriň. Hawa. Şeýdip geçsin şular. Bular mynasyp däl götermäne. Boldy ýetik. Masgarawaz bolsun şolar. Masgara şo dereje masgara etdirjek sizi bar. Polnam çykyň şu döwletiň prezidente tarap çykyň polny köçä çykaňyz sizem göreýin men şo taýda. Siziňem üstüňizden basyp geçeýin men. Arkamyzdan topulmaň erkek boluň. Aý molades. Ýalakalar. Molades, molades. Internet meselesi nähilek bor Öwezi? Dost interneti seret. Internet däl diňe o. Siz altynjy otdukyn bar-a, siz gidiň o işläsiňiz gelýärmi daşary ýurtda, keýp edesiňiz gelýär. Keýp ediň o. Men şo dereje. Prosto men saňa bir mysal getirjek. Şu Türkmenistanda 13 trillion dollarlyk gaz bar. 13 trillion diýmek bilýäňmi näçe bolýar? 1 trillionda 1000 milliard bar. 1000 milliard. 1 milliardda 1000 million bar. Hemmesi dollara gidýär. 13 trillion dollarlyk gaz bar. Indi göz öňüne gelýär dämi bu puly? Prosto ýurdy bar-a, 5 million halky. Dubaý edip, Dubaý däl ho, Türkmenistan diýdirip bolýar. Lýuboý ýerde Türkmenistan. Gelsin araplar gelsin eliňde işlemäne. Gelsin bakyjylar seň ejeňe seretsin. Seň howlyňy arassalasyn bakyjylar. Düşünýäňmi? Şolar işlesin seň eliňde. Hemme zat bolsun sende. Sen ös diňe oka, öwren, bilimiňi ösdür, ýurdy ösdür. Men saňa siňdirjek puly. Maňa Arkadag şäheri gerek däl, oglanlar. Siz Arkadag şäherini zaten özüňiz gurýaňyz, ullakan edip, asmana çenli edip ýurdy gurýaňyz siz. Size wolýa bersin. Uçurýaňyz siz Türkmenistany. Bu samsyk bolyn bir kassadan puly elinde kassasy elinde däl o gaznala. Şoň elinden gurup dur samsyk. Akly kem aňkowla. Düşünýäňmi halka halka zyýan oglo bu iriň bu prosto muny aýyrmaly. Siziň eliňize wolýa bersem ine diýeli ýewro bar doganjygym çagalaň okat hawa daşary ýurtdan bilim alsyn gelsin ýurda ýurda hyzmat etsin işlesin hawa öz predpriýatiýasyny açsyn diýeli Seljuk diýe e, Öwez menä blät daşary ýurtdan neme getirjek o ştaýda hindi getirjek ýa türk getirjek işletjek 1000 dollar aýlyk berjek diýe bas doganjygym al ene ýer sür edeniňi et hawa halk kanundan çykma baýat ýurdumyzy nalogyňy töle baýat dos baýat ýurdy tanasyn öňki durumyna gelsin Türkmenistan Bä iň az bize o iň azy. Hemme döwletden şu e bywşi soýuzyň içinde däre. O dereje baý döwlet itde san bar bizde san ýok ynanaýyň o. Ynanyň o dereje. Aýnen öýle. Tak şo hemmäňizem men size aýdaýyn. Gideniňiz-ä gider, gitmedigiňizem galar. Opşim men-ä gidýän, men taýyn, ertir birigün nesip bolsa wideo çykar, aýdarys gysgajyk. Şu taýdan prosta diň diýjek zadym bagşylar, sportsmenler, balkonda oturanlar, oturyň özüňizden ýeke-ýeke galanyňyzda şu soragy özüňize beriň. Eý men şu taýdan ýazýan, şu taýdan diňleýän, menem-ä bir gün ölüp giderin. Şul oglanlar ýurdy düzeltjek bolup gürleýärler. Biz watanyň dönügi däl, biz prezidentiň dönügi. Men size diýýän, biz diýýän, men liçne men şo prezidentiň dönügi men. Men şoň guly däl. Men şoňkyny götermeýän. Meni şol gul edip men dyzyna çökerdip bilmeýän şol. Men elini ogşamaýan şoň. Düşünýäňizmi? Maňa erkinlik gerek, maňa erkinlik gerek. Men özüm ösjek, özüm edenimi etjek. Men maşynymy islesem Ferrari münjek, saňa näme o? Üç ýarymdan uly bolanok. Islesem wertolýotda uçup gezjek. Pul gazanypla. Sen o adamyň aýagyndan asylýaň o bile. Oň elinden söwdasyny alýaň, oň elinden firmasyny alýaň. Nä samsykdyr öýdýäňmi o? Men özüm Aşgabat barada gürrüň berýän, oglan welaýatyň kim bilemok dara. Bir hökman bir edarada. Brat. Saňa bir soragym bar. Aýda. Mesele, Türkmenistanda bir bäbek dünýä gelýär. Dünýä gelýär, bu bolnisada, roddomda başlanýar-da meselem. Wzýatka ilki bilen dutary gelýär, maňa million ber. Onsoň iki sany gapdalyna kömek eden bar, arassaladym, ony etdim, muny etdim, olara 500 ber, muňa 250 ber. Iki millionyň-a göni şo taýda dutara paýlaýar. Ondan soňam git-de bar diýýär, nämä töle, kassa töle diýýär. Indi töleýär. Şo çagajyk ulalyp urýar, üç-dört ýaşyna gelýär, ikinji çagaňy ýasaýaň meselem. Onsoň ikinji çaga dünýä gelýär, birinji ýaňky dört ýaşaýar-a, dogry dälmi birinji bolan? Gözelli eşitýäňmi? Alýo. Gözelli. Eşidilýär brat aýdyber. Ýa Öwezgeldi eşitýärmikä men? Eý men şumat şaýy neme etdim söndürmäne gitdim-le. Eşidilýär eşidilýär aýdyber. Ha onsoň ol indi birinji çaga dört ýaşaýar ikinjem dünýä gelýär ejesine agyr agramlyk berip urýar-a iki çaga dogry dälmi? Indi muny sadyga salma. Sadyga barýaň ýaňky raýona ol ýüz dollardy öňä bar-a bilemok şu wagtky güni näçe. Ony berýäň o çagajyk indi sadyk ondan mekdebe barýar. Mekdepdäki bilim-ä indi bilemok şu wagtky sistem nähilek gitýär aňyrda. Mekdep gutarýar çaga ondan soň uniwersitete saljak diýýäň oňa berýäň bir giden wzýatkany. Seljuk, şulaň baryny sen gysgajyk aýdanda, uzaltman aýdanda men saňa şeý düşündireýin. Şol çaga bilim alýar-a Öwezeli, sözüňi bölýän. Bilim alýar, indi işe girmeli. Oňa-da wzýatka berýäň. Şo 25 ýaşa gelýär. Indi şo bir işiň başyna bardy wzýatka bilen, kakasynyň puly bilen. Onsoň şondan nämä garaşmaly, aýt? Seret düşündirjek men saňa. Dogtorlar. Aýlygy on müň dollar bolsun şo dogtor bara öňüne ertip berseňem almaýar senden. Gidip ertip berseňem almaýar. Bu zat sistema saňa ýaňy aýtdym doganjygym ýokardan başlaýar şular ýörite gysýar. Düşünýäňmi? Gysýar dogtoryň bokurdagyny damagyny. Görgüli almaly bolýar şony. Polisiýaň aýlygyndan bokurdany gysýar bir almaly bolýar. Bir-birine duşman edýär şeýdip. Siz düşüniň-ow, oglanlar. Priçinany doktordan gözlemäň-ow, polisiýadan gözlemäň. Priçina ýokardan gelýär. Şolar aýlygyny ulaltsalar, şoň aýlygyny 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar etse, almaýar şolar. Düşüniň adamlar, düşüniň şoňa-ow. Polisiýada günä ýok, tamožnada, migrasiýada günä ýok. Bulaň bokurdagyny şeýdip gysýarlar. Sen al, olar wynujden alýar. Diňle, Öwez, seret brat, şu taýda-da şoň ýokardan gelýän däldir-ä şo gelenleriň her haýsyndan pul al diýip. Gelýä, iminnoý gelýä däro. Seret, ne diýmek. Nädip gelsin ol brat, häzir sen bu Men hökümediň puluny işlämsoň töläp aýdýan, soň olar öz doganjygym. jübüsine salýar. Men işlämsoň aýdýan, seret hökümetde işledim men, bilýän, bilemsoň aýdýan men. Howadan çykaryp oýlap tapamak. Gelýäň, başlyk razwod edýär. Seret, başlyk razwod edýär. Hawa, wezipe berýär. Ondan her biri bilen otdelny gürleşýär. Her bir işgäri bilen otdelny oturýar-da gürleşýär. Öwez geldi diýýär. Seret diýýär, gaty gowy işleýäň diýýär, tüweleme diýýär. Ýöne diýýär, birazajyk diýýär, gowrak işle diýýär. Saňa kulturny diýýär, düşünýäňmi? Al diýenak prямом tekstem. Gowrak işle diýýär. Bormy diýýär. Hepdäniň soňunda gelýäň ýanyna. Hä, Öwez geldi, gowumy diýýär. Sen goýýaň iş aýda, eliňden alanok hiç zat. Sen konwertiňi goýýaň stoluň üstüne. Hä, bolýar. Soň indiki gezek ýanyna açybam görenak, sanabam görenak ol. Ondan gelýäň ýene täze indiki hepde. Öwez geldi, malades diýýär. Ne şeýdip işläp bilýän ekeniň-ä-row diýýär. Düşünýäňmi? Tüweleme Brat diýýär. jan sözüň agzynda şu wagtlar-a lişni saňa protiw etjek bolup aýdyp oturamok men. Lişni şu wagt men saňa bir zat aýdaýyn. Karoçe bir obşi liçeniýada işleýän bir adam bar. Dogrymy? Şony öýüňe çagyrýaň mysal üçin ýaramadyň. Ol köçede işläp zat etýär-de ýaramadyň. Dogrymy? Şony çagyrýaň öýüňe jaň edip geläýdä şuny ýaly bolup dur ýa dawleniýe galyp dur eýle-beýle bolup dur diýip. Bolnisada-da depderiniň aşagyna sen şo bolýa bolnisada aňňa-muňňa eken. Daže şo öýüňe gelende şoň kisesine iň bolmady 20 manat sal, alanok şol adam brat. Olar ýaly adamam ba. O wzýatka Ba, diýlen zat elbet. ýok. Biziňkiler aç. Biziňkiler aç. Şoň üçin. Elbetde, elbetde. Bu bar, seret, spesialistler bar. Men öz liçni öz işlän sistemamdan aýdýan. Şo spesialist bolmasa, şo köpri bolmasa, şolar geçip bilenak dalşe. Düşünýäň dämi diýjek bolýan zadym? Köpri. Iki kenaryň arasynda köpri bolýar. Şo iminno şo işgär. Ýa buhgalter ýa baş buhgalter şo başlyga diýenini etdirip bilýän işgär bar. Şolar islese alýar, islemese-de alanak şolar. Şoňa başlyk hiç zat diýibem bilenak. Şony başlyk maksimal şony goraýar başlykly. Elmydama şo buhgalter götüni açyp bilýär lýuboý moment. Düşünýäňmi? Söz geçme. Ine şol lýuboý strukturada şol ýaly işgär bar. Ol islese alýar, oňa başlygyň özi getirip berýär. Bu zatlary prosta iki tarapdan seredip görmeli. Näme şu alan akga wezipesi ýa bilimi güýçliräkdir, ýogsamam tanşy bardyr, şoň şolar ýaly adamlar bar. Düşünýäňmi? Ynsan men baryny bir aýakdan süremak. Men özüm barada jogap beren oglanlar serediň. Öz işleýän strukturam barada diýýän. Bizde şolar ýalakdy. Bizde şolar ýalak bolsa, başgalam şolar. Bizi kurirde edýän ýörite otdel bardy. Ýa polisiýa ýa-da KNB, komitet, ýa prokuratura gelip götüňde durýardy. Mafiýa ol-o, mafiýa, prosto hökümet mafiýasy. Sen şo tarap doly berýäň. Boldy, ýetik. Hemme zat bir-birini bilýär, bir-birine bagly. Birini tutsaň ortasyny, arasyndan aýyrýaň-a çekip. Boldy, bir-birini satýar bular tatyr-tatyr edip-de. Men muny al, men muňa berdim diýip. Ynanaý, doganjygym. Dogry şo dogry. Menem sistemde işledim sen ýaly bar. Bilýän men ýöne bilemsoň berdim bu sowaly. Hmm, bilýänsiň görýäň. Tak şto adamlar wagty geldi, o odunlary oda atalyň, ýansyn, gowja tutaşsyn o. Zaten gerekkä çüýrük odunlar bize bäri. Düşünýäňizmi? Dowam, maksadymyzam aýdan ideýamy aýtdym size, ýüzleý aýdyp geçdim ideýamyzy. Un, suw, puw bu zady ýatdan çykaryň oglanlar. Uje boldy. Un berselerem begenmäň. Ertir gün suwuňyzy açdyryň. Ýo, brat, sen sözüň agzynda garaşyp bir muçuk bolaýyn. Şu wagt bar-a 2 kilo un berýärler-a, dogrymy? Häzir uly maşgalalar bar. Bar 2 kilo un aldyň sen, özüňe ýetenok ol, dogrymy? Hä bolsa öýüňe myhman geldi. Git-de satyn al diýýär. Öň olar ýaly zatlar paýok bilen ýaşamaly mo şolar ýaly gedaý düşen däldir aga. Doganjygym seret men size şuma şu taýdan aýtjak serediň öňümi görýän aýt öň 100% boljak zady aýtjak. Hemmäňiziň pasportyňyzy uzaldyp täze pasport berýär size şu taýdan. Bilýäň döwlet maksimalnyda serhetden şu taýda çykmaz ýaly edýär. Biletiň bahasyny galdyrar, ýene bir zat eder. Şu taýdan git gelmezlik maksat ine serediň. Suwa seredýän wodu gližu diýilýär orsçada. Pasportyňyzam berýär, liş bir gelmesin türkmenler diýýär. Gorkýanlar üçin diýýän, pasportda näme bolar diýýänler üçin diýýän, pasportyňyzy berýärler şu taýda. Maňa siz gerek däl, siz şu taýda pasportdan ýaşaň, biriniň öýünde gul boluň, biriniň dostawşigi boluň, bagyşlarsyňyz bolun. Maňa diňe on, 20 sanjyk oglan ýetik. Boldy, ýetik maňa şu on, 20. Ynanaýyň, şu on, 20 oglandan başlaýar. Neme, Ewereste çykjak bolsaňam, dünýäniň iň uly dagy, 8848 metr suwuň üstünden şo zatda ýekeje ädimden başlaýar. Ýagny götüňi diwandan galdyryp ýöremekden başlaýar şo zatda. Ýöne ädiň içinde ädiň içinde kiçikeje daş bolýar. Bolýar, seret üns berme oňa. Ädiň içinde kiçikeje daş bolýar, kiçikeje. Şo ýöredip bilenak sen aýagyňy, şo daşy çykarmaly bolýaň durup ýolda. Şu aýaň içinde, köwşüň içinde kiçiki daşy. Ýoldan gorkaňak, şu daşdan gorkýaň. Bunam çykaryp zyňýaň, üns bereňak bular güjüklere. Güjük sen, SS, men saňa diýen, sen güjük. Sen prosto odun. Sen maşgalaň, sen familiýaň çalşar, ynanaý. Boş ýere bu ýazýanlar, boş ýere sen dogry aýdyp dursuň. Şu dara. Boşa sikdir etsene bular. Ýo, şu nirde ýaşaýarka paýa bolanokka, halta-halta un alýan diýýär. Senem bir agendiň birimi öýüňe getirýärlermi, näme etýärler, kazýol bilet. Bolýa neme etmesen aý how şuny. Ýa olar boş ýer olar okamasa hata seretmän gürleşer. Ha dogry şol ýokardan gelýär neme däl ine bizde-de gelýärdiler ýaňky zam ministr gelýär dawaý 50 manatdan pul ýygnamaly doganyň aýlykdan berýärdik dara gözel şol. Ozal gyz-gelinlerden alybilmeýärdiler, dört-bäş sany gyz-gelin bardy. Olardan almaýar, çünki olardan gep çykjagyny bilerdi. SS-den indi ses çykmaz oglanlar, serediň. SS sesiňi çykarmasaň gaty görme, göni üstüňe syýaryn. Boldy ýetik. Indi SS ýazmaýar. Odun ýazmaýaň indi. Oglanlar tüweleme berekella Öwezgeldi berekella. Ýöne tüweleme Içiňiz dolup dur dara ine watandaşlarymyzyň gelen derejesi şol ekende hakykatdanam içimiz dolup dur. E maňa köp kişi diýýär Nury ýaň bir aý boldy çykan iki hepde boldy çykanyňa diýýär maňa le. O iki hepde bolanda näme o men öýlendim ne zat etdim Içi dolup dur adamyň o bir ýyl geçsin bäş ýyl geçsin. Şo da ony 40 ýyl bäri ýaşap ýörün ýo bir görüp ýörün ýo biraz kör däl men Aşgabatda ulaldym özüm görüp ýörün doýdum uje mekdep döwründen 9 klas okadyk 81-lerem 9 okady. Dogry dälmi Nury? Hawa. 9 nirde bar o 9 klas bilim o 9 klas o. 1997-nji ýylda meniň klasdaşlarym uçurym boldular. Neme boldy, po-moýemu, 85-lerem, 86-larem, po-moýemu, ýalňyşmasam. Staž 85-ler öýdýän, staž çykardylar 2 ýylda. Nirde görlen staž o, bir 16 ýaş çaga nirden staž alsyn o? Hökümede. Bir samsyklyk dämi şu zatlar? Hawa, gynanýan. Ýaňy ýaman gowy pikir geldi ony tüweleme söz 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 ýetmedä maňa. Hä, uý bagyşla. Men çaý içjek oglanlar gürläriň arkaýyn. Nury mitingem ýapjak bolsaň ýaňky ýaly edip oglanlara aýdyp bärdäki nemelere welaýat nemäň içinde Istanbula çagyrmaly bolsa çagyr hemmesi bizem barýas. Çagyrjak watandaşlar eger ýüzümizi aç açmaly bolsak şo taýda açaýalyň. Ýagny arzan arzan bolmasyn ýüzümizi açmak. Arzan bermäliň. Şoň üçin ýüzüňizi açmasaňyz gowy. Çünki indi biz ýüzümizi açdyk. Biz çünki özüň gorkak hereket edip yzyňa mert batyr adamlary çykaryp bolanok. Ine biz wagtynda gorkak hereket eden bolsak, ýüzümizi açman geplän bolsak, Mert-mert oglanlar meýdana çykmazdy watandaşlar. Şoň üçin ýalňyş düşünmäň. Biz öňüni çekip başladyk, bizde ýalňyşlar bolup biler. Hökümediň başyna geçjek ilkinji adamda-da ýalňyşlyk bolup biler. Ýöne ondan soňky geljek ondan gowy bolar, ondan soňky ondan gowy bolar, şeýdip gider. Srazu, srazu gowy durmuşa geçip gidibilmesegem, ondan gowy, ondan gowy bolup gider. Şol gowy-da, näme, bize şu wagt günümiz gün, gün geçdikçe ondan erbet, ondan erbet bolup barýar. Nury. Mhm. Ol köp watandaşlar bilýän, ýaňam aýdyp durdy biri bar, kimligi ýokdur esas şo meselesem bardyr. Şonam bir neme edip bolsa, kimliksizlerem geljekleri kändir. Hä, Seljuk dogry düşünýän. Onam o meselänem çözýäs nesip bolsa, ýöne gaýduwsyz adamlar öňünde ne kimlik päsgel berer, ne-de dokument, ne-de granissa. Gaýduwsyz bolalyň esasy. Şu biz bir zada düşüniň eý watandaşlar, şu wagt bizi diňläp oturan gelin-gyzlarymyz daşymyzdan guwanýarlar, şular ýaly erkeklerimiz bar diýip, şular ýaly mert ýigitlerimiz bar diýip. Türkmenligime buýsanýas diýýärler şolar. Bak, Eger biz bak ata erkekler oka, Nury ine kimliksizler geljek çok wallahi. Hawa, Şu mesele dogrudyr. bar, ýolda tutup alyp dykyp durlar şu günki günde bilýäňmi? Dogry, Onda belkem, zat. belkem, belkem biz Türkiýede etmeris, gönümel gideris, mesele ýok. Biziň esasy ýurdumyz-a näme, Türkiýe hökümetine men gidip barýan, maňa dokunma kardeşim, men tagam gidip barýan Türkmenistana tarap diýeňde, oňa olaryňam degjek zady ýok. Ýöne bir esasy bir bir pikire geleliň, bir pikire. Esasy iň meseläniň döwli ýeri şo taýy, bir pikire gelmeklik. Şu efirleriň hem manysy şol, aýdylýan sözleriň hem manysy şol, meýdana çykylanda hawa, mertlik görkezeliň, gorkaklyk görkezmäliň. Hawa, siz dursaňyzam, durmasaňyz biz-ä şu ýoluň ýolagçysy. Biz-ä şu ýoluň ýolagçysy. Biz üç üç bolalyň, Öwezgeldi ikimiz çykalyň, gapdalymyzda hiç kim çykmasyn, mesele ýok. Biz şu ýoluň ýolagçysy, beýlekilerem şeýle. Ýöne siz esasy bir pikire gelmek. A, biz öler gideris, belki gahryman hasaplarlar, zat ederler, ýöne ýene on ýyl kösenersiňiz belki. On ýaly bolmasyn, esasy bir zat üýtgedeliň diýýäs biz. Indi çünki üýtge, üýtgemeli bir zatlar. Değişim şart, türkler aýdýar-a, değişim şart, arkadaş ýeter artyk ýa başymyzda bar-a. Ogly, atasy ýene göri, ýöne beýdip ýurt dolandyrmaly däl-laý. Ýurda her wagt bir gelensoň gitmeýän adamlar gaty köp zyýanlar berýär. Ýurda şolar köp zyýan berýändir. Bir gelenden soň oturgyjyndan galybilmän, şu oturgyjy boşadybilmeýän adamlar ýurda köp zyýan berýär. Taryhda-da şeýle bolandyr. Üns berip görüň, nirde diktator bar bolsa, nirde o 20 ýyl, 30 ýyl oturan bolsa ýurduň soňunda, iň soňunda halk alyp ýatýar ony, ýöne birgiden zyýan berip gidýär. Birgiden zyýan berip gidýär. Meniňem aýdýan zadym, başa gelen adam agzy bilen guş tutsa-da iki möhletden aňaryk oturmaly däl. Oturmasyn-ow, kardeşim. Oňa biz ýaly adamlar oňa-da hormat goýup, hany ýallakylyk etmeris welin ýöne ýallakylyk etjegem birgiden adamlaryň bardygyny göz öňünde tutuň. Şolar şol adamyny azdyrýarlar. Ine, Gurbangulyny azdyranlaram ýene şoň daş-töweregindäki Onjuk Musaýewler, Ganjyk Musaýewler, Gözel Şagulyýewalar, Jemal Saparowalar. Şol adamlar zaýalady. Şol adamlar, şolar ýaly adamlar, çünki gördüler, ýazyjylar nemesi bardy, birleşigi. Bular içinde çesnyrak bolýanlary bardy, biram bulaň içinde ýallakylap şoňa e, mugallymlar gazetinde ýene görde gowy sözler ýazýanlar bardy. Olaryň srazu bir gar žurnalistikanyň bir redaksiýasy berilýär. Redaksiýanyň başlygy edip goýýarlar. A ýaňky ýaly ýazmaýan, ýallakylyk etmeýän hem welin jezalandyrýarlar. Onsoň olam edip başlaýar ertesi gün. Şonuň üçin şeýdip bular bize ýallakylyk öwretdiler. Twar sukalar bar-a. Aýtmaýyn diýmäniň, sögüp başlasam häzir sögüp başlaýan men tek agzymy açmajak bolup bar içimdäki şeýtany saklaýan dogan watandaşlar. Şu haramzadalar ýurdy zaýaladylar. Çünki gördi iki sanysy mert dur welin üçünji bar ýallakalap ýallakalap ýol alyp gidip barýar. Beýlekä-de o aýlygy bilen gününi görüp bilenok, jaý alyp bilenok, gelni gyz toý aladasy bar, maşgala aladasy bar, ony edip bilenok. Onuň gördi, o ýallakylanda bolýan bolsa menem ýallakylajak diýip-de olam öňe gitdi. Türkmenistanyň öňki prezidenti Türkmenbaşy baýlar döretdi özüne hyzmat edýän, özüne hyzmat edip duran, bir aýtsa iki gezek gaýtalatmaýan. Ana şolar ýurduň enesini öwediler. Ana. Satdylar bizi. Halky satdylar. Satyp goýberdiler. Halk nämaý diýdi dogan, öz günümi bileýin diýdiler. Indi şu ýalňyşlygy düzetmeli wagty geldi. Ýalňyşlyk şol. Ondan soň şu sözleri aýdyp ýören her bir aktiwist ýurduň başyna diktator getirmez. Şon ýalak gürleýän twarlaram bar. Žurnalist diýip özüni hasaplap ýören. Aý mundan soň bular gelse bular onça-da bolmaýar. Ejeň nämesi seň? Sen şu şunça 30 ýyllyk diktatory aýryp bilen gorkmaýan halk indiki geljege sen-ow indiki geljege ýalňyş basdyrarmy-ow şu halk? Diktatora garşy göreşip, diktatory ýykandan soň daýyn halkyň içinden birini saýlabam başymyza şula gowy adam diýip goýandan soň şol adamdan gelip ýene halka diktatorlyk goýubilermi-ow? Etdirmeýär-ow ony. Bu halk Öwezgeldi mysal üçin ýa-da Döwlet adam üçin Seljuk Türkmenistanda demokratiýa gazanandan soň aýagyňy galdyryp ýatmaýaň-a, ýene dowam edýäň-ä. Ýene dowam edersiň-ä, ýaşaýaň-a çünki sen. Biziň nesillermizem eder Nury nesillermizem. Şo-da, şo ideologiýany adamlaryň beýnisine sokjak bolýas, göreşmelidigini, göreşiň postoýanno bolmalydygyny. Ol demokratiýa geldi-ow, indi-ä boldy-ow, Allajana şükür diýip aýagyňy galdyryp ýatmaly däl-de, soň ýene indiki gelen bilenem göreşmeli biz. Eý, seni ýaman köp öwýänler bar, üýtgeýän dälsiň-ä diýip, ýeri gelende şonuň nemejigini barlap durmaly biz. Ondan soňam wezipäni, wlasty prezidentlik sistemasyndan aýyryp, parlament sistemasyna geçirmeli biz. Mejlis sistemasyna geçirsek, mejlisde 140 sany deputat, olar biri parahor bolsa hemmesi bolmaýar. Olaň birini satyn alsa hemmesini satyn alynmaýar. Olam hiç zat üýtgedip bilenok, bir-ikisi haramzada bolany bilen. Şonuň üçinem iň bolmanda halkyň hazynasy ogurlanmaýar. Iň bolmanda korrupsiýa öňe gidip bilmeýär. Telewideniýäň azatlygy berilse, ine biz şu wagt nädip halkyň arasynda parahor, haramzada bolsa maskara edýäs-ä, şo wagtam maskara ediler. O wagt uje türkmen telewideniýesiniň üsti bilen ediler. Goý maskara bolsun. Eger halkyň ynanyp şony bir wezipä belländen soňam olam şo taýda parahorluk edýän bolsa, agasyna çydasa müň ýaşasyn, iliň ýüzüne çykybilmesin, utansyn. Ana ondan soň parahorluk ösmeýär watandaşlar. Parahorlugyň öz-özi ýitip gidýär. Aý ýok Aý şu wagt näme? Nury parahorluk şu taýdan göräýsene ýok. Hä. Halklar otyr gruppalar pul çöpleýär 5 dollar 20 dollar 30 dollar 50 dollar. Gerek däl o puluňyz o. Biz toplamaýas puluňyzy gerek däl özüňize dursun çagalaryňyza nesip etsin. Ýöne şul gaýrat ediň erkegiňiz öýüňizde hojaýynyňyz äriňiz bir zat diýýän bolsa men gitjek diýýän bolsa şoň öňüne böwet bolmaň. Zenanlar hawa senem şu zat goşant et diýip goldaw beriň şoňa ganat boluň şoňa melek boluň arkasynda. Lýuboý erkegi erkek edýän heleýdir. Gaýrat ediň. Şo gerek bize. Siziň goldawyňyzdan çykýan erkek gerekdir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Gaýrat ediň. Ejeler bar bolsa, siziň çagaňyz jennetde jaýy bolar. Gorkmaň, gaýrat ediň, şoňa bir zat bolaýan ýagdaýynda diýende. Barymyzam ölýäs, barymyzyňam soňumyz bardyr. Men birinji oçerit çykjak öňüňize, birinji oçerit. Men Germaniýadanam, Italiýadanam çykamak. Hiç hili kanalam açamak, pulam toplamak, maňa puluňyzam gerek däl. Maňa diňe siziň gaýratyňyz gerek, boldy. Başga hiç zadyňyz gerek däl. Bir özüňize bilet puluňyzy alýaňyz, men size hemme zady düşündirerin. Boldy şo zat çykyň. Aktiwiste ýüzüni açýanlar şu taýdan otursyn. Gelmäň siz, gelmäň, gelmäň diýen, ýene bir gezek diýen. Gelmäň. Siz gerek bolsa şu taýdaky nämä baryň, öz şäheriňizdäki, öz ýurduňyzdaky, naprimer, türkde bolan türküň konsulstwasyna gidiň, Ankara gidiň, Stambula gidiň, şo taýyny ýumruň gerek bolsa. Gorkýan bolsaň Türkmenistana gitmek. Ýöne şu on sany oglan, meň yzyma düşen on sany oglan. Meň edil özüm ýalak bolsun. Hiç zatdan gaýtmaýan, gorkmaýan. Üýrüp duran güjüklere baryp, ne maksatdan şatlyk mysal alýanlara biziň öňümize, biziň ýolumyzdan kesjek bolýar. Biz şoňa üns bermeliler üçin, ýa şoň baryp urmaly, şo itile susdurmaly. Şony isleýär bular-la. Düşünýäňizmi? Onda şony urýar adam aýypläp borlaý diýip oturýar onda. Ýok, bize gerekgä olar. Maksat sen aşakda oturanyň gaty gowy bilýän diňle balkonda. Sen gerekgä jigim maňa gyzykly däl sen. Sen namyslyň zadyň ýok seň zaten şatlyk saňa uje aýtdy uje o zatdan hemme zatdan. Namysly oglanlar hemme zadyňyzy detalny çeýnäp çeýnäp düşündirjek hemmäňize ýüzüňizem gerekgä maňa puluňyzam gerekgäl hiç zadyňyzam gerekgä diňe awtoritetiňiz abraýyňyz gerek boldy ýetik. Tak şto ýedi ölçäp bir kesiň ýoluňyzy ýedi ölçäp bir kesiň. Oňa-da wagtymyz bar. Gysgajyk. Kän wagt ýok, az wagtymyz bar. Bagyşlarsyň sesim biraz çökdi bile. Maňa goşulyň, dobawit ediň gruppadan, nemeden, şul kanala dobawit ediň, liçnydan ýazyň, men lýuboýyňyzdan otdelno-otdelno gürleşjek, düşünişeris hemme zady. Ýüzüňizem profilde suratyňyz bar bolsa WhatsAppda, onam aýyryň, başga surat goýuň, lýuboý bir zadyň. Çagaňyzyň suratyny goýuň ýa-da suratam goýmaň isleseň. Menem özümde surat ýok meňkide, menem ýüzümi görkezemok. Sebäbi men ýarty ýolda galmak maksadym ýok, tutulmak maksadym ýok bu ýerde. Sebäbi aeroportda baryp gonamda men diýjek aktiwistler barysam gnida diýjek. Düşenimden aktiwistler barysy pidaraz diýjek. Aktiwistler çüýrük diýjek. Nurmuhammet prosta erbet diýjek. O plany ýene plan zat diýjek. Göterjek men. Men bilmesin şular meň şu taýda goýnuň hamyny geýip baran möjekdigini bilmesin şular. Men sürä girjek maksadym şolaň sürüsine girip şolaň çopanyny öldürjek men maksadym çopanyny iýjek men şolaň. Düşünýäňizmi? Onda galan goýunlar näme edýän bolsa edäýsinler meň. Ýöne meň maksadym şo çopan. Çopanyň ýanynda-da ogly bar, agtygy bar, DJ agtygy. Boldy. Meňe eşdiläýdämi sesim? Hawa, hawa, gelýär, gelýär, diňläp otyryn. He Dawut bärde birinji klaslara klaslara mugallymlar okuwçylara öwretýän sapak ýaly diýýär. Sen Dawut birinji indi klasam gürleme. däl amca, bar çyk ýok bol şu ýerden. Boldy Dawutam gürleme däl aýtdym. Hezil-ä o bile TikTokda ýumduraýmaly-la göni agzynda. Aý bile. Oglanlar, ä ne ne Abu Ýunus bar, serediň oglanlar, türkmen oglanymyz şu Ukrainada söweşip ýör, batyr oglan, batyr. Prosto demokrat üçin göreşýär. Şo Putiniň sistemasy üçin, Putiniňkam diktatura. Serediň sanap bereýin. Stalin, Brežnew, Beriýa, ondan Hruşýow, Ne kim bar ýene Ýeltsin, Putin, Medwedew bar şolaň diktator adamlar bar diktator. Ondan öň gitsek Lenin, neme Pýotrlaň maşgalasy, Romanowlaň maşgalasy bar diktator şolaň halky belli bir möçberde möçberde damdyrýar agzyna ýöne iýjeginde tymp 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 mes bolmasyn doýmasyn diýýär her kim deň bolsun diýýär düşünýäň kommunizm ýöredýär halkyň içinde. Suşi seň bilimiň ýokary ýa seň günä eliňden iş gelýä. Öýünde ýatan bir alkaş bar näme üçin men şoň bilen deň gazanmaly aýlygym? Näme üçin deň bolmaly? Men elimden iş gelýä näme üçin men galyp baýap bilemok? Näme üçin men şoňky ýaly moskwiç münmeli? Menem ferrari münesim gelýä. Düşünýäňmi? Ogurlaman halaljyk. Şeýtmeli. Adamda höwes bolmaly okamaga. Hiç kim höwesi ýok oka. Men şu wagt ilki giremde ne şu bir bir ýarym aý boldy-da girenime TikToka. Adamlar okaň bilim zat diýen wagtymyz barmy diýär. Wagtyz ýok sebäbi bulaň düşünjesi diňe gazanmak öýüne pul ugratmak boldy başga hiç hili höwesi ýok çaga görgülileň bäri. Şu zatlary siziň çagaňyzda şu höwes bolar. Men size söz berýän. Çagalam biz ine iň soňky nesil diktatora çydaýan nesil biz bolarys. Bizden soňkular çydamaýar. Erkin gezerler, erkin diýjegini diýerler. Ine biziň ata-babalarymyz şeýtdi, bizi erkin etdi diýip, şolar bizi ýatlar. Adamlar, bizi ýatlar şular. Biz öz atalarymyzy ýatlaşymyz ýa uruşda gidenler. Ikinji jahan urşunda. Biz ýatlaşym, olar hem bizi ýatlar. Atam pahyr uruşdy diýer, söweşdi diýer şo oturan ýerlerinde gürlär. Bizem şolar ýalak bolmaly. Bäş günlük ýalançy, geçip gidýär, hemme zat geçip gidýär. Ýaşlygyňam geçip gidýär. Kuwwatyň, myşsalaryň hemme zady gurap, ýer prosta gum bolup gidýär şo zatlar. Ýöne ýekeje galýan zat adyň galýandyr. Boldy, abraýyň. Sen ýara, seň adyň tohumdan, milletden millete, asyrdan asyra geçýär. Ýogsam prosta adyň daşyň ýüzünde ýazylýar. Seň agtyklaň ölensoňam boldy, seň üstüňem hiç kim gelmeýär. Men agtyklaň diýip köpeldip aýtdym-da. Köplenç çagasyndan soň hawa çagalar ýatlaýar. Çaga ondan agtykly wapşe ýatlanam nara köplenç. Köpüsinde men özüm üçin özüm goşýan nara ata babaň näme bolupdyr ýatlananak. Düşünýäňizmi? Tak şto oglanlar gara ýer bolasyňyz gelmese adyňyz taryhda ýazasyňyz gelse gaýrat ediň. Wyždanyňyz namysyňyz bolsun. Terpila bolmasaňyz, çydamaýan bolsaňyz çykyň geliň meň bilen geliň. Men liçno özüm çykan ýüzümem şoň üçin görkezemok. Seni görkezýänler üçin däl. Şu hemme zadyny men size çeýnäp çeýnäp berjek düşündirip gitjek hemme zadyny. Farhady alyp gidäýsinler doganjygym seret alyp gidäýsinler Farhady. Farhady men liçno özüm baryp çykarýan şu taýdan. Nirde oturanam bolsa. Farhadam göni özümiz ýaly bir setire gelip goşulýar. Telewizordanam Farhadyň ýüzi çykýar. Farhadam şu taýda aýdýar. Nämäň bar Farhad? Ine bulam biziň geroý doganjygymyz diýip şu taýda efirde çykýar. Birimizi alanyndan hem şu zat ýykylmaly däl. Stoluň 50 sany, 100 sany aýagy bar diýip düşün bir aýagyny ýykandan ýykylanok şol. Farhady aldylarmy? Bolýa akitsinler şo da Farhady diýeli. Iň soň çykarýar şo Farhady. Farhad 3 aý köp ýatypdyr diýer. Şo taýda ýatypdyr diýer. Farhad zaten agyrlyk gören oglan, kösenç gören oglan. Ony çykararys Alla desin Farhatdan başgada başgada doganjyklarymyz otyr şu taýda bigünä otyr doganjyklarymyz mert doganjyklarymyz otyr şu taýda şolaň baram çykmaly erkinlik ýa mertleri ýygnaýar bular çykyp gürleýänleri hereket edýänleri göterip ýörenlerini nirde gördüňiz o nirde gördüňiz şolary basýanlaryny hiç ýerde-de basanaklar şolar şatlyk näme üçin basylanak. Näme üçin basylanak? Bir gezek töhmet atdy bir kişi, bir sürü adam. Ýygnanaklar-a şony. Türkmenistan içinde edenini edip dur. Şu size zat dämi o bular? Görelde dämi? Edenini edip dur, edenini edip dur. Basanaklar Öwez geldi. Ýok. Öwez geldi, diňle bir zat bir minutjyk. Seret teke. Öwez geldi. Öwez geldi. Şu taýda bar-a şo göni 15-20 sanak gidip şoň bar akkaundyna žaloba berse göni ýapylyp gitýär şol. Şo näme üçin Ýapylmasyn, ediňiz öwez ýapylmasyn, ýapylmasyn. Ýapylmasyn, doganjygym, ýapylmasyn o. Sebäbi akkaunt ýapandan adam gidenak. O başga akkaunt açar, ýene şol zadyny toplaýar ol. Düşünýäňmi? O iriň, iriň bir ýerden sykýaň, kesel. Kanser bolýar, rak kesel, spid kesel. Bir ýerden aýraňdan başga ýere, uje bedenini, oň bedeni çüýrük düşünýäňmi? Oň prosta beýnisi çüýrän. Oň näme etseň üýtgemeýär, ýaksaňam bar, odunam, şoň odunam otdelny bir korobkanyň içinde ýakmaly şoň. Düşünýäňmi? O dereje. Öwez geldi. Bunu üýtgedip bolmaýar. Aw. Eşitýäňmi? Aýdyr, aýdyr agam. Näme? Eşidilýär, aýdyber agam. Şo Şatlyk Çykyýewmi näme bilet bir nemesini gördüm ol halka näme bä türkdäkileň ejesini sikeýin diýýär soňa soň çagajyklam zat diýen ýaly neme etip askarblýat edip otyr dara millionlarça halk gezip ýör ýurt daşyna Türkiýede bardyr million bolmasam bir 500 600 müň Şoňa diýýän näreý bilen hökümet çäre görenok ertesi ýene çykyş edip dur eý utanjam eý. Kozýol da brat hökümet işläp ýören şu taýda neme ol kozýol şah. Hökümet iş Oňa şeýle näme görsün etsinler anu. bakalym. Siz gulluk edensiňiz-ä görensiňiz ä oglanlar pisarlar zatlar şolaň üstünden hiç gyl düşýän däldir islän wagty gidip gelýär pisarlarla gulluk edeniňiz bar bolsa çatsa. Pisarlar sebäbi primoý kazarma girýär goýun ýalyjak bolup dara hemme zat informasiýany toplaýar da nim nirä barýar pisar komandiriň ýanyna barýar. Şoňa da zat edilýän däldir şoňa. Komandir rotaň ýanyna barýar ýa-da ştaba barýar opşim kimiň pisary bolsa da şoňa hiç zat diýilýän däl sebäbi näme üçin? Sebäbi komandir rota gelende Gürlemeýär soldatlar öz arasynda. Ýöne pisar gelende arkaýyn gürläp dur. Bulam barýadanym, eý, plany bar-ow, blät, şeý diýýär-ow, Tekäýew. Ýöreş komandir şony üç-bäş günden soň ýygnaý-da mendigimi bilmesin diýýär-dänim, ýöredýär ýa-da mysal üçin göni prýamoý gelip aýdýar. Men lişe öz çasymy, öz kazarmamy, öz rotamy, siz meni tanaýan bolsa bilýändir. Öz zýomym urup gezýärdim, öz zýomym bilen Aşgabadyň oglanyny urup gezýärdim. Çmo bolsa, şo çmolygyna gezýär. Bolanok. Ýa eýläk ýa beýläk bolanok. Milletparazçylyk ýokdy. Biz Ahal-Aşgabat bolup gulluk etdik-dä, gepiňi açyk gürrüň. Şu taýda zemlýaçysa bardy, Aşgabadyň göni deň ýarysy, to ýest bu taraby, Mary taraby bir otdelnyý, zat, Änew, Tejen, Gämi, Ýaşlyk, olar bir tarap, hä. Bu tarabam, Balkan tarabam bir otdelnyý, Bäherden, Gökdepe, Büzmeýin, olaram bir tarap, bir gruppa, bizem Aşgabadam otdelny bir gruppadyk. Öz aramyzda gyrlyşýardyk oglan. Ýöne talkowlary mydama gelip krugda oturardy. Eý meň rotamda şu bar-ow blýat, Aşgabatly diýýär ol. Getir barlap göreli, nähili kozýolmy diýip barlaly diýýärdi. Düşünýäňmi? Oturanyňyzda özüň ýaly oglanlar bilen oturýaň. Te öz araňyzda wolýa bar. Dost şunyňa kozýol Aşgabadyň ogly kozýol çykdy-ow diýýär. Boldy dost, göni sokaý kellesini oçko. Boldy ýetik. Sen özüň ýaly oglan da oglum. Tolkowjy. Kellesini açyk sokdýaň, ol kozýolmy boldy, ýetik, ýekeje söz, kozýol ýetik ýöredi. Ýok. Indi düşündim, sen onyňa düşündim-de, Gözel bir zat aýtjak bolan, halka bakyp şeý diýip bilýän adam, indi şony hökümet ulanyp otyr, olam belli, hemme kim bilýär, da ýurt daşyndakyň hemmesem bilýär, ol halk hökümet ulanyp otyr, ol şony nužel bilät, E sen halka şu sözi diýdiň ýa diýdirmeli däl ekenler ýanynda otyrka. Ýa-da şony diýensoň bilet aýyryp başga birini getirmeli, ssenariýasyny çalyşmaly bolýar-da how. Ýaňky Tupoý ow agam halkyň başynda oturanyň özi tupoý diýip ýaňy näçe gezek diýdim men saňa şolar geläýsin diýip akly kän bolsa gelsin meň bilen söweşsin. Şatlygyň efirine girýän meni kän gürledýän däldir, şolaryň göni zyňýandyr. Men şoňa sögüşemok. Normalny dilde gürleşenimizde be başgalaryň üstünden taşlakçylara zyňýan däldir, efirinde saklaýandyr. Men gelemde-de meni zyňýar. Iki-üç sany sorag berýär. Göni tykyp jogabyny alýar, hiç ýere girmän, internete giremok men. Göni zyňýar efirden. Näme üçin zyňýar? Sebäbi gidişip bilenok, güýji ýetenok, ejizlere güýji ýetýär. Düşünýäň? O meň üçin ejiz. Meň üçin ejiz, meň deňimem däl ol. Maňa deňiňiz gelsin o deňiňiz. Ikisi maňa balkonda oturanda gel aşak ştat, gel kim bar erkegiňiz bar bolsa gel liçni sögüşmänçik gürleşsek kulturny. Men gürlejek sen gürle, sen gürleýäň men gürleýän. Gezekleşip. Po faktam diňe po faktam. Gürläp bilmeýäňiz sebäbi o siz po faktum gürläp bileňzok. Siziň gaýratyňyz ýok, siz oçko siz prosto. E oglanlar siz gürläň men çaý içjek biraz. Alo, oglanlar. Buyur bak. Özüňizde-de başga pikiriňiz bar bolsa aýdyp oturyberiň o şu taýda pikiriňiz, ideýaňyz bar bolsa. Näme edip bolýan bolsa. Göçümiňizi arkaýyn aýdyň, çekinmäň oglanlar. Zaten o göçümiň içinde kän korrektirowka ediler. Bizem oýlanyp, oýlanyp ýöreýäs göçümimizi. Telefondan girmesem muň zarýady ölýär häzir. Bari men ikinji telefondan gireýin. Hany täze gelýän watandaşlar, tüweleme Öwezgeldi gowy zatlar aýdýaň, ildeşlerimizem üns berip diňläp otyr. Diýmek, iň bolmanda 100 sany ildeşimiz-ä bar, aý bir balkondakylar bilen 200 sany diýeli. We mundan öňem Türkmenistana giden Türkmenistanyň içinde intäk bu zatlary internet päsgelçiligi sebäpli diňläbilmeýän ildeşlerimiz bar. Diýmek, bizde çigit-de merkez nokadyny emele getirip bilýäs. Şolam bize guwandyrýar watandaşlar. Şol şony emele getiribilsek yzy oň daşynda jemlenip gidýär oň yzy. Esasy merkez nokady emele getirmek. Merkez nokat emele gelende Beýleki watandaşlar bar ikirjiňlenip duranlar, aý biz kimiň yzyna düşsekkäk diýip ýörenler, olar daşymyza jemlenýär. Biz merkez nokady emele getirmeli. Fizikanyň kanuny şol. Bir jisimiň merkez nokadyndaky atomny ýa-da ýadrony bölejigini emele getirmeli. Iň gaty jisim bolýar ol. Her hili udara-da çydaýar şol. Her hili kyn günlere-de ine Farhat düşüp ýör-ä. Şul şu şu ýigidimiz häzir çykan güni efire çykyp gürläp başlaýar. Çykan güni. Şoň üçin biziň aktiwistlerimizde şübhäňiz bolmasyn, mertliginden hiç hili şübhäňiz bolmasyn. Biz bu ýola sähel ol u dönüş, u dönüş diýilýär-de, paworot göremizde yzymyza aýlanjak adamlar däl, watandaşlar. Sähel paworot gördük yzymyza aýlanjak adamlar däl. Ba olar ýaly aktiwistlerem bar bir birini günäkärläp ýören. Biz olardan däl. Bir birini günäkärläp ýören özünden görsün. Biz bu ýola çykamyzda birini günäkärlemek üçin çykmadyk, janymyzy goýup çykdyk. Ine şular ýaly illeşenimiz bilenem ýol aljak bolýar. Özelliň aýdýanam şol. Biz şular ýalak niýet bilen ýola çykdyk watandaşlar. Eziz täze geldiňiz tanamzok Seljuk seni tanaýan Döwlet adam üçin gürläňok hany bir pikirleriňizi aýdyň onsoň menem efir ýapaýyn tüweleme zarýadymam az galdy zarýadda duranda çöküp ýatyr abi aýtjak sözüňizi aýdyň watandaşlar azatlygymyzy alalyň esasy zat şol azatlygymyzy alalyň boldy hwaçit haçana çenli gorkup ýaşamaly öýüme polisiýa geler ýok bir zat diýsem näme bolar boldy-laý hwaçit Biziň türklerdenem tapawutly ýerimiz ýok. Ýewropadaky şu fransuzlardanam, nemslerdenem, polýaklardanam tapawutly ýerimiz ýok. Geplämizde arkaýyn gepläp, arkaýyn ýaşap, azatlyk ýetenok bize. Bize-de şo gerek. Aýnen öyle. Ha, gaty umny gepleýär-aý bu diýip, agent diýip hasaplaýan bolsaňyz, onda samsyk bolubam oýnabilýän samsyk roluny, ony onda-da aktiwistler samsyk diýýäňiz, onam onam etseňem bolanok. Akylly gürleseň agent diýýäňiz. Gowy, akylly, adekwatny iş etjek bolsaň, hökümet diýip neme edýäňiz. Şoň üçin gaýrat ediň. Birazjyk adekwatny pikir ediň. Ýokary bilim men aldym. Ýöne men ýokary bilim alyp ýören döwürlem Türkmenistanyň şu wagtky diktaturasyndan men şo wagtam nägiledim. Men 2005-nji ýylda Türkmenistanyň konsullygy Istanbul konsullygynda tarapyndan tutulyp, reşotkanyň aňyrsyna salnan oglan, şo wagtam men saňa bäri Türkiýe, Türkmenistan däl, diktatura däl diýen oglan, şo wagtam men göreşen oglan, özüm 25 ýaşlyja oglanam bolsam diýen oglan, eee, wagty gelende sizem düşünersiňiz, şundan başga-da ýol ýok. Sizem siziň başyňyz kyn güne düşeňizde belki biziň aramyza goşularsyňyz, ýöne o wagt giç bolmagy mümkin. Şoň üçin egoist bolmalyň, diňe özümizi bilmäliň. Iru-giç şo ýola gelýäňiz hemmäňiz. Şoň üçin häzirden giriň. Öwezeli bilenem habarlaşyň, proýektler boýunça hereket edeliň. Dört-bäş sanak, on sanak, onluklar, üçlükler, bäşlikler düz guralyň danym. Türkmenistanyň hökümeti bar-a, bilmän galsyn, haçan näme bolandan. Aýaga alynan wagty boldy, hwaçit diýip öňüne gelen millionlar adamyny görende, beh, tüweleme, gaty kän eken-aý bular diýip, o köpçüligi görenden gaçyp gidýär olaň özi. Aý, gaçyp gitmese-de, öldürib-ä bilmez-dä şonça adamyny. Olaňam-a dogan-garyndaşlary hemmesi esgerdäkiler, öz garyndaşlary. Almasak bolanok watandaşlar, şony görýän menä diňe. Şolary almasak çykalga ýok. Hä, Öwezeli gel. Şoň üçin habarlaşyň, maslahatlaşyň. Ýani pikir edýänsiňiz biz diňe TikTokda efir edip, aý un ýok, ýag ýok, pasport ýok, şu ýok, bu ýok diýip dowam edip oturar öýdüp. Ýok, watandaşlar. Biz eýýäm uruwinimizi üýtgedip barýas. Üýtgetdigem daže Meniň bilen habarlaşyp Türkmenistana gidenlerem bar. O taýda hereket etjekdir agam arkaýyn bol. Türkmenistana gelen wagtyň öňüňde garşylajak minimum on adamy menden-ä bolar diýip giden adamlar bar. Şoň üçin pikir etmäň. Men ölerin, ölmeli bolsa, mesele ýok. Ýöne alybam giderin şolary ýanym bilen. Eger olar ölmekden gorkmaýan bolsa men men absolýutno gorkamok. Gorkmanym üçin şu wagtlar şu zatlary edip ýörün. Nury sen şu taýda dur danym maksat Türkiýe boldy başga propagandistlere seret görkez zaçema edet boldy o tak gidibem men liçno men öňüne çykyp iň birinji men gitjek öňe oglanlar men çykýançam biriňizem sokulmaň gaýrat ediň men o zatda hemmesini düşündirjek komanda geler zaten duýarsyňyz eşidersiňiz Öwezgeldi çykypdyr diýip geliň o Öwezgeldi çykmasa hereket etme men ony hemme zadyny düşündirse doskonalno Birinji ölmelem men şu taýda. Men öljek. Men men taýyn. Men doýdum uje oglanlar. Siz ölmäň men öljek. Birinji ok maňa degsin. Şol tankdan atýanam bolsa maňa degsin birinji. Meniň üstüme basyp Özümiziň başarmaýan zadymyzy başgasyndan talap edemzok. Dogrumy? Dagy näme, dagy näme? Ýok, Şoň üçin özüne-le hökümetde oturanlar dara. Siz aklyňyz bar, baryň ataňyza satyň. Siziň okan kitabyňyzy bizem okadyk. Siziň okan bilimiňizi bizem aldyk. Sizem Aýdan alaňyzak bilimiňizi, Marsdan alaňyzak. Sizem şu dünýädäki kitaplardan okaýaňyz. Siziň okan zadyňyzy bizem okaýas. Agentler, hökümet işgärleri, hemmesi, hemme zat uje açyk ýagdaýda internetde bar, bilim alyp bolýar, pula satyn alyp bolýar şo zady. Institutda seni zastawiýa edýärler. Internetden sen öz-özüňi zastawiýa edip okaýaň. Ine iki tapawut. Boldy. Hemme zat bardyr. Siz-ä pula repetitor tut diýip dil öwrenýäňiz. Bizem pula kurs alýas da, şo kursuň üstünde öz-özümizi zastawiýa edip okaýas. Sesim çöküp. Öz-özümizi zastawiýa edip okaýas. Biraz çaý içeýin o bre. Sesim wapşe öçdi o bre. Karoçe diňe öňe däle. Eşidilýärmi men ýöne Hawa hawa eşidip otyryn diňläp otyryn. Hä oglanlar serediň aýna öňünde durýaňyz hä özüň öz ýüzüňe seredýäň döşüňe urýaň şeýdip plany näme sende ýokmy şu gaýrat diýýäň şony özüňe öz özüň bilen gürleş birinji oçerit içiňde döresin şol meňki ýaly döreýän zat. Gowy ideýaň bar, Öwezgeldi. Ideýaň gowy seň. Watançy men bilýäňmi işlämok işledim 7-24 efirde bilýän mümkinçiligim bar. Ýöne şo mümkinçilige-de adam bakyp doýanak indi, erkinligiň bolmasa-da. Köçä çykýaň, türkmençe ses eşidesiň gelýär, hudaýýola gidesiň gelýär, ýasyna gatnaşasyň gelýär, toýa, märekä, düşünýäňmi, gelnaljyda gara maşynda gidesiň gelýär, düşünýäňmi? Şo zatlary isleýär adam bak, öz yssy howasyny, öz somsasyny, öz goňşusynyň gapysyny kakyp, şoň çaýyna gidesi gelýär. Düşünýäňmi? Şoň üçinem efirde oturyp men diý çagyrýan. Men seni çagyramak, watançy, adyňy üýtget, taşlaksyz üýtget adyňy. Men şu taýda diňe mert oglanlary çagyrýan. On sanjak oglan ýetip maňa ynanaý. Seni öňümde dur böwedem bolup bilmeýän. Sen şu taý şolaryň tarapyna geçip gidäýme. Dur men şu taýda seni göreýin bol ýetik maňa. Seň üstüňden basyp geçýär. Şu garşymda bar-a ynanaý maňa UFC-niň çempiony bolsa. Boksuň çempionydyr. Şolarda şolarda bar ýürek mende-de bar. Может meň güýjüm pesräkdir ýöne men ýüregimi alyp bilmeýär Meň içimdäki zadym-da. Zato men ölüp gidemde-de men merd ölüp gidýän. Zato çagalarym meni ýatlar, kakam şu adalat üçin hakykat zat üçin ölüp gitdi diýerler. Kaka sen ýaly güjük diýmezler. Düşünýäňmi? Gyzyň ogluň bar bolsa watançy. Bu zatlar efirden hemme zat zapis gidip dur. Şu zatlar ýyllar soňam çykýandyr. Ýyllar soňam. On ýyl, 20 ýyldan soňam çykar şu wideo zapisler. Kaka sen şu taýda pylan zat diýdiň-aý diýerdi. Kaka gürlärligiň barmy diýerdi. Ýa dädemi, ýa atamy näme diýerdi. Şony diýer çagaň. Bakar çagaň. Meni Sesiň arasynda bulaşýar gözel. Sesiň bulaşýar gözel ýitýär arasynda. Nur Nura mod ýaýlar o. Sesim sesim çökdüre şumada gygyryp gygyryp aýdar ol. Da çaý içmesem bar. Hawa. Dogry. Ýo, watandaşlar, men ýaňy şu wagt diňläp otyryn-da, biz şu ýola gysga wagtlyk, hawa, içimiz gysyp, geleý töwellänim, soňam ýitip gider diýib-ä çykmadyk. Eee, men aslynda 2010-njy ýylda gulluk edemde, 2009-da, maý 9 bolup gulluk edemde, şu nemäni aýraýyn-da ýüzümi. Maý 9-da gulluk edemde, gulluga-da özüm gitdim watandaşlar. Şo gulluga gidemde maňa diýdiler ki, sen diýdi organa işe girjek bolýaňmy, şoň üçin gelýänsiň diýdiler. Aý men oň üçinem diýip bilemok, ýöne watanyň öňünde borjum bar bir ýyllyk, şony etjek men diýdim-de, nirä gitmelem bolsa gitjek diýdim. To ýest, belkem, şo wagtlaram men aktiwistdim, watandaşlar. Çünki gullukda-da men ofiserler bilen, haramzadalar bilen göreşip gezdim. Şo taýda-da diýýärler-ä, siz ýurduň içinde näme üçin etmediňiz? Men ýurduň içinde-de şol gullukdakam, meniň gullukdaşlarym çyksyn aýtsyn-ow, watandaşlar. Şo wagtam men ofiserler haksyzlyk edýärdiler, elindäki paluçkalaryny alýardylar, men şolar bilen gidişýärdim, ow, ýoldaş ofiser, utanaňokmaý, paluçkasy bir 30 manat, şonam alýaňyz-ow elinden diýip. Indi 2009-njy ýylda belkem men şo wagtlar görendirin-dä, özümçe şu wagt pikirlenýän. Men diýdim, eger Watanyň öňündäki gulluk borjumy ýerine ýetirmesem, ertirki gün men nädip men diýdim, hakymy, hukugymy gözläp ýa-da Watanym üçin göreşýändigimi subut edeýin. Şu wagt men eger gulluk etmedik bolsam, maňa müň sany zat aýdardylar, Ow, eý, bu gullugam etmändir öz Watany üçin, ýene-de gürleýäň-ow, zat diýerdiler. Men diýmek şonam görüpdirin älim, şoňa men öňüni alypdyryn. Mebe men gullukdakam ejem pahyr ýogaldy, 21-nji martda, Nowruz güni. Ejemiň asyl iň soňky ömri eken-a-how, men ony bilsem gitjekgäl-ä men şony. Ozalam-a dokuz-on ýyl türkde galypdyryn, ejemi görmändirin. Gelibem üç, üç-dört aý bolubam ýene-de gulluga gidipdirin. Gullukdakamam ejem pahyr ýogaldy. Ýagny aradan çykdy. To ýest, şu hökümediň ýalňyşy sebäpli gaty kän zatlar biz çekdik. Rak keselden ýogaldy. Medisina ösmänligi sebäpli, wagtynda şol leçeniýesini almanlygy sebäpli, wagtynda diagnostika bolmanlygy sebäpli, o görgüli alty sany çagasyny eklesinmi? Hawa, äri ýok, kakam pahyr ýogalan. 1989-njy ýylda. Çagasyny eklesinmi, ol diagnostika gitsinmi? O, ine, sizem şo ýagdaýda şu wagt. Türkde işläp ýörsüňiz, saglygyňyza seretmäne wagtyňyz ýok. Gidýäňiz işe, gelýäňiz, ýatýaňyz, gözüňizi açsaňyz ýene işe gidýäňiz. Şu zatlaryň üýtgemegi üçin edilip ýör-ow şu watandaşlar. Ynanaýyň-ow, men başga köp zat islämok. Siz şo ýoluň gurbany bolup otyrsyňyz. 12 ýyl, 13 ýyl, 15 ýyl. Çagalaryňyzy görüp görmäge zar bolup ýöreniňiz bar içiňizde. O durmuş däl-ow ol-ow watandaşlar. Lýuboý pul olaryň olary görmän geçiren ömrüňe degenok-ow watandaşlar. Lýuboý pul degenok şoňa. Çagajyklaryň ýanynda bolubilmeýän bolsaň, ene-ataň ýanynda bolubilmeýän bolsaň. O üç ýyl, bäş ýyl pul gazandym diýip hasap etmäň-ow, zyýanyňyz gaty uly. Şol gazanç däl şol. Gazanç bolanda men maşgalamdan örüp, maşgalam bilen ýatyp turýan bolsam, şonda gazanç diýip hasaplaň-ow. Ondan bärdäki gazanja gazanç diýmäň-ow, watandaşlar. Düşünäýiň indi şoňa bar-a. Hwatit-ow. Meniň bar aýtmak isleýänim şol. Şu sistemany öwürmek üçin hem diňe agzybirlik gerek. Biri ýörüň öňe diýlende, şoňa mertlik görkezmek gerek. Ho. Ol biz efirden, biz efirden keýp alamzok. Bizem ýöne efirde şul şul zatlary gaýtalap, çeýnäp oturmakdan keýp alamzok. Indi ýöne düşünmeýän adamlar henizem çykyp otyr. Eý, belkem şol ýalňyş pikir edýändir, şol bilýän däldir diýip efir edilýär. Şu efirleň manysy şol. Belki bilmeýänler bardyr biziň aramyzda henizem diýip aýdylýar şu zatlar. Men bilýän, ýurduň içindäkiler sizden on esse mert-ow watandaşlar, oýun edemok-ow, sizden on esse mert daşardaky türkdäki watandaşlar. Ynanaýyň-ow şoňa. Türkde ýaşap ýörsüňiz welin, siz pikir edýäňiz-de, ýurduň içi gorkak diýip. Ýog-ow, ýurduň içi naborot mert. Näme üçin diýseň, olar olar seňki ýaly gorkup ýaşap, eme, erkin ýaşap ýörenok, gorkup ýaşap ýörler. Ýurduň içinde ýöne sähel zada ýöne arsarap durlar. Olar has mert bolmaly bolýar şoň üçin. Üýtgedeliň-laý indi, hwaçit-laý, boldy-laý. Ýetdi-laý, janymyza ýetdi, süňkümize ýetdi etden geçip. Men naýyn bar-a, şu Türkiýedekam oňatdy, şu bir ýarym ýyl bäri efirlerde oturyp, gözüm ýazylanlary okap, zat edip, gözümem görenok dogrymy aýtsam. Eýýäm bildirýär şu kyrkdan geçseň eýýäm gözüň ýitiligi peselýän eken. Ýazylanlary okabam bilemok daže käwagt. Ýalňyş ýalňyş ýazýan harplary, gözüm ýalňyş görýär çünki. Açki dakmaly, açka-da şoňa gidip wagtymam ýok daže. Ýa işlemeli men, ýa-da men efir açmaly. Onuň arasynda şu günem 4 sagat uky bilen otyryn. Düýnden bäri 4 sagat uky. Gije 2-de ýatdym, irden sagat 6-7-de turdum ýene. Gözüm açylyp dur awtomatiçki. Gaýrat ediň watandaşlar. Siziň üçin göreşýän adamlary siz ýitirmäň. Esasy zat şol. Farhat ýaly, Öwezgeldi ýaly, Dursoltan ýaly, Alyşer Sahadow ýaly, e, Atamyrat ýaly, Wendetta ýaly, Esko ýaly oglanlary harjatmaň. Esasy zat şol. Harjatmaň. Şolara bir zat degse ataňyza sögen ýaly boluň siz. Şonda hökümet gorkar size degmäge. Şolara bir zat degseňiz, Hudaýyndan tutan ýaly boluň. Ondan soň şul adamlar siziň başyňyza, siziň siziň gowlugyňyz üçin göreşip ýör how, size näme üçin ýamanlyk etsin how? Ýa Gurbanguly, Serdar beýdip göreşip almada ýurdy. Siz üçin göreşip şeýdip çykyşlar edip almada how. Tanamzokdygam köpüsini daže Serdara ýüzünem tanamzokdyk. Ýaňy ýakyn ekranlara çykyp ugrady. Ol dok mäde adamlar dokuň açdan habary ýok adamlar siz üçin alada etmejegi köre mälim indi düşün düşünerçe wagt bolandyr a. Şoň üçin gaýrat ediň. Siziň üçin göreşýän adamlary siz harjatmaň. Hemmämiz-ä birimiz üçin, birimizem hemmämiz üçin göreşeliň. Şonda bir zatlary üýtgedibilýäs. Myrat Türkmen, Meň pikirim bilen gabat gelmeýän bolsa şol diýmek halk duşmanydyr. Çünki men şu wagta çenli halkyň tarapynda durdum. Eger halkyň tarapynda durmaýan bolsa, ýurdumyz gülala-güllük diýýän bolsa, şol gawnodyr şollaý. Men ýene bir gezek aýdýan, şol gawnodyr şol. Men pikir gabat gelmeýän diýip hasaplamok ony. Ol tarapdar gözi bilen seredýän, tarapdarlyk düşünjesi bilen gelen adamlar. Olar gawno. Düşdüň? Biziň maksadymyzam şol gawnolardan arassalamak ýurdy. Nury eşitýäňmi? Ýaňky ýazýar-a men aýdýan naraý şolaram şo ýurt daşynda bilýäňmi? Hytaýyň erkinliginem bilýär, azat ýaşap ýör. Kimligem ýokdur özüniňem köpüsiniň dagy bol. Azat ýaşap ýör daraý bilýäňmi şu taýyň azat halky bar görersiň arkaýyn erkinlik. Ýa meselem Ýewropany aýtsak, men Türkiýe hakda aýdyp otyryn, Ýewropa wapşe taý boldy. Ýöne şeý diýen bolup dur-da, biz biz näme üçin biz şu wagt göreşip otyrys? Azatlyk üçin, dogry dälmi? Türkmen halkynyň her birine gerek ol şu gepläp oturanlaryň her biri isleýär-de, ýene gelýär-de şuny ýaly bir ýalňyş-ýalňyş gepläp ýazyp otyrlar-da, utananoklar-ow. Ýaşaýşyny gör aňyr Türkmenistanyň halkynyň nähilidigini bilýär özem. Aňyr çägine ýetse bizdenem gowy bilýär. Hemme zat otur. Çagalara dünýä gelenden wzýatka bilen ösýänçä, olam wzýatka alýar 25 ýaşa baryp wezipä baransoň. Şo zatlaram bilip otyr, özem wzýatka bilen çykyp gaýdanok hä şulaň köpüsi bar-a. Garry-garry enelerimiz 2000 dollar berdi, mana agtygym üçin diýip otyr-a şu taýda how türkde oturyp. Bilýänlerem-de ýöne samsyk samsyk ýazyp otyrlar dara bilýäň. Bize azatlyk gerek-ow, erkin girip çykalyň ýurt daşyna bilýäňmi, ýurdumyzy ösdüreliň, döwletimizi ösdüreliň, halkymyzy ösdüreliň. Ýaş nesiller össün-ow ýurt daşynda okap ýaňy Öwezgeldi gowy çykyş etdi, gowy aýtdy. Ýaş çagalarymyzy okadyp ýurdumyzy ösdürsin gelip olara gowy aýlyk bersin döwlet. Hop, wzýatka alyp ýatyr, PPS seržantyndan başlap, dutormy haýsy bolsa, mollumyna çenli o da gutoryşda alyp otyrlar şu wagt o mollumlar. Bilýär-ow şular ene-ata bolsa şularyň köpüsi. Bilýändirmi, bilmezlige salandan samsyk-samsyk zatlar ýazyp otyrlar şu wagt. Murat Türkmen aýtjak zadyň barmy Murat Türkmen? Gelsin şu taýda aýtsyn näme aýdasy gelýän bolsa aşakda ýazyp durmasyn. Ýa ýok, men seň pikiriň bilen dogry. Sen siziň pikiriňiz bilen dogry gelmese gawno bolýar-da. Indem şo şo diýýän siziň pikiriňiz bilen dogry gelmeýän adamlardan hem ýene kömek isleýäňiz. Şo ýer haýran galdym ýaly. Gerek. Ne, näme düşündireýin size? Siz prosta gerek wagty ulanjaksyňyz, gerekmejek bolsa-da, aý bir sorag berseň, zat etseňem, aý sen gawno ýa-da ýa sen watan dönügi-de, ýa sen wapşe bize dogry gelmeýän adam aý diýjek bolýar. Edil şo hereketi şu wagtky režimem şeýdýär. Sen Şatlyk Şiriýewe-de düýnki gün seň özüň diri şaýada Nury. Şatlyk Şiriýew gije efir edip otyrdy. Sen biziň pikirimiz diýip umumylaşdyrmada bar-a, pikiriň gabat gelmeýän ýerini mysal görkezip aýtsana. Umumylaşdyrma. Biz meniň efir eden sagatlarymy hasaplasaň näçe 100 müň sagat boldy. Sen iminna haýsy ýerine pikiriň gabatlaşdy gelenok da nem şoňa pretenziýa bildirýäň we menem şoňa gawno diýdim. Şony aýt sen. Ýurdumyz gül ýaly diýdi mysal üçin. Gül ýalymy seň üçin? Kim diýdi, men diýdimmi? Men şu wagta çenli efir edenleriň hemmesini mende zapis bar, men sana bir-birden ugradaýyn. Ýurdumyz gül ýaly diýen Aý, men şoň şoňa gawno diýdim, ýurdumyz gül ýaly diýene gawno diýdim. Bilemok sen näme, şoň üçin diýende saňa sorag berýän men şoň üçin. Nämesine men gawno diýdim we sen şo taýdan ylalaşmadyň? Sen Rossiýany gollaýaň diýdiň, ol diýdiň, bul diýdiň. Şoň Towa diýeý, towa diýeý, Rossiýany gollajak iň soňky adam men bara. Towa diý. Rossiýany gollaýan diýme-de, Myrat. Men men gollaýan diýdim, şoň üçin maňa diýdi. Näme diýdi? Men gollaýan diýdim, şoň üçin maňa diýdi. Başlyça bilenoklar ýok, gürläp otyrlar gelip. Näme üçin gelenini bilenok bul bärik şu. Kim? Siz oturyberiň, siz belli bir niýetiňiz bar, siz hemme zat çözýäňiz, şu efirde polny üýtgedip Bärde zat çözülenok, şu wagt şo çözmegiň ugrunda şu wagt. Dowam ediň, hala şuny ýaly oturşyňyzy ýene-de Ýöne gerek wagty ony ýaly neme etmäň. Gawno bolup sizem gawno bolarsyňyz. Rossiýa näme üçin goldaýaň? Gel şu meseläňe geleli. Rossiýa näme üçin goldaýaň waý? Düwetdin bolma Myrat Türkmen. Näme üçin goldaýaň Rossiýany? Rossiýa Türkmenistany goldaýar-a. Türkmenistanyň prezidentine medal dakdy. Sesiňi çykarmanjyk otur-da, senem-ä demokratiýa bolsun diýip göreşip ýörsüň. Ola demokratiýa islanok seniň gollaýan Rossiýaň. Ola gollanok Rossiýa demokratiýa bolsun Türkmenistanda diýenok ol. Senem Rossiýany gollaýan bolsaň, sen haýsy kelläňe? Demokratiýa bolsun, söz azatlygy bolsun diýip göreşýäň onda. Jogap ber-dä indi. Gaçdymy aýal? Ýok bolup Näme diýjek gitýär men bu. itho. Eý, ony ýa indi ýer merýezini neme edibilerler, ol gerek däl, ony aýyrsana. Alek, senem Rossiýada söz azatlygy ýokmy? Ogullar, Rossiýada ýaşap gördüňizmi? Haýsy biriň ýaşadyň? Ýok. Bir zady bilmek üçin ýaşamalymy diňe şo taýda? Nirde näme bolup ýöreni? Sewerny Koreýada ýaşadyňmy sen? Ýäni gül ýaly Sewerny Koreýa bar diýelim indi. Hökman ýaşamadyk da indi, bilemzok da indi. Sewerny Koreýa gül ýaly diýäýelim onda. Ýok, men öý diýip aýdamok, oň janyňa döneýin agam. Ýalňyş düşünme-de. Özüň ullakan adam aýal. Bir zat diýýäň, başga zat diýýäň. Ýo, brat şu Men bir wagt zat Myrat diýýän, Turkman sen saňa özüňçe gawun aýryp adylan ýok şu şu wagt. Imeni seň adyň tutulan wagt şu ýerde. Ýokary çykdyň-da başga zat diýýäň Myrat brat. Ýöne Myratjan sen käbir zatlaryňa düşünýän däl. Türkmenistanyň haýsy döwletiň SSR, SSSR. Şu politikadan ştat gelir. Öwez geldi, ses ýitip gelip dur-eý, Öwez geldi, gowy gelenok sesiň. Internet gowy gidip bilýän. Aha, indi gelýär. Myrat. Soýuz degişli. Düşünýäňmi? Öň Sowet Soýuzynyň başynda ýaly. Şuma şu Rossiýa boldy, Sowet Soýuzy bolmady. Düşünýäň dämi diýjek bolýan zadym? Şu diktatura Stalin, Brežnew, diktator boldy. Şonuň üçin adamlar, men Rossiýada ýaşadym. Menden soň Rossiýa. Rossiýa men gürleşýärler. Krasnoarmeýskaýa sedmaýa ýaşaýan ýerim bar. Bankomatda. Sen ýalňyş gurýaň. Sesiň gowy gelenok Öwez geldi. Hälki ýaly Wapşe gowy gowy gelenok. gelenok Öwez geldi sesiňe hiç gowy gelenok. Täzeden giräýmeseň. Ýok, şu akkaunt toplandy. Blok edýärler meni. Ikinjini alaýda nu. Boldy gel täzeden alaýyn men. O Rossiýa şu wagt Erdogany gollap otyr ha, şo taýdan biläýä ha diktaturany gollaýandygyny, şo taýdan biläý iň bolmanda. Juda düşünmeýän bolsaňlar. Girip çykjakmy bu Öwez eli täzeden? Ikinjiden alsam şumy? Al başda gowdy ses bol soň sesi ugrady. Ekranda şu wagt Pamekiň sesi gelýändir, zapis gidip dur, zapis ediňeý biz bara lýuboý wagt geplän sözümiziň arkasynda. Pikirlenip gepleýäs biz. Eşidilýärmi şumat Nury? Ine gül ýaly. Geldi adam maňa jaň etdi ogly. Hä bolýar. Seret neme Myrat, Myratjan gaty talkow oglan o men şo oglan bilen gürleşdim. Gaty sözi agzy ýerinde, bilimli, akylly oglandyr, uwažaýu lýuboý momentde meň üçin şolar ýokarda. Şo daže propagandistem boldy. Ýöne şo oglan propagandist däl. Seret Myratjan, Sowetskiý Soýuz Öň baştutanlary Kremlde oturýardy. Ýagny Türkmenistan, Türkmenskiý SSR, Uzbekskiý, Kirgizskiý barynyň baştutanlary Kremlde oturýar. Şu wagtky Rossiýanyňkylaram Kremlde oturýar. Düşünýäňmi? Şu taýda şo bir döwlet şular. Prosto ady üýtgedi. Raspalsa döwlet. Çehoslowakiýa iki döwlet boldy. Bulam şular ýaly. Prosto döwlet. Ýöne politikasy üýtgänok şu döwletiň. Şo bir politikada gezip ýör. Düşünýäňmi? Şu taýda söz azatlyk ýok. Şu taýda-da adamlar nasilno etdirilýär şu zatlar. Şol sistemadan ştak gelýär, gulçulyk sistemasy. Näme üçin şony Zapad halanak? Näme üçin Rossiýada açyş ýok? 60 ýyl bäri nemeden Gagarin neresse uçdy, şol oglan ölüp gitdi soň. Sluçaýno blät samolýody soň ýere düşensoň, bilýänsiňiz bilmeýändigiňiz bar bolsa aýdyp bereýin. Şol oglan halka garşydy. Ýöne şol samolýody ispytateller lýotçik ispytatel şol samolýoda düşdi öldi, öldürtdiler şony. Düşünýäňizmi? Sebäbi üýtgeşik zatlar gürläp ugrady bul oglan. Başga döwlete gitmek isledi. Açyşy bar, ösüşi bar şol oglanyň. Şu kosmosy söýeni üçin. Ýöne hökümet islänok şony. Agentura bar ýerde. Bar ýerde. Şu birinji, ikinji jahan urşy başlanda 39-da Germaniýa bilen biledi şu Sowetski Soýuz. Germaniýa bilen biledi. Soň öz aralarynda dawa edýärler dänim. Ikinji jahan urşy diýip, e, ikinji neme Welika Oteçestwennaýa waýna diýip çykarýar. Propaganda edýärler Oteçestwennaýa waýna. Ýagny döwletiň üçin watan urşy diýip. Yglan edýärler dänim. Türkmenleri, gyrgyzlary, ýene görgülileri, bilimi ýoklary çöpleýärler ata-babalarymyzy-da. Şo taýda şo uruş bolmaly däldi aslynda. Şolar ölmeli däldi. Biz ösüp gitmelidik şu taýda-da. Indem şu madam şeýle. Bizde gul kän, gul. Biziň ýurdumyzda dara. Türkmenistanda gaz baýlyk kän, gulam kän. Ýüregim bolar. Şunuň baýlyklaryny emip durlar, gazyny, pagtasyny, bugdaýyny halkynam gul edip ulanýar. Düşünýäňmi? Diktatorlaryň politikasy şol. Ýüregim bolar. Şoňa düşünmeýän, rast diýýän, gollap ýörenler bar. Men Rossiýada işledim, ýaşadym dost. Rossiýa kidala, konkretno kidala. Men oňarsam şolar bilen işleşemak, ros orslar bilen. Orslar ýöne ýere ýigrenenaklar dünýede. Ýöne ýere bilemakda ýaşaýan bolsaň. Ýewropaň halkam halanak şolary. Ors türkler-ä bilenak, türkler görgüli bir zat gymylda seçjek. Ýöne bilenak biz gowy bilýäs o tapawudyny. Biz ors Türkmenistanda Aşgabatdan men mysal alýan-da size. Men patsan wagtym şo wagtlar mekdeplerde direktoram orsdy, planetada ors durýardy. Seni sylanakdy şolar. Mugallymlar bar gelip kelläňi urýardy taýak bilen, eli bilen spokoýno orslar. Hawa, orsça gürleýärdiler. Edil özi, bar git orsça gürleýärdiler. Hawa, hawa. Şo näme üçin şolar seň diniňi, zadyňy ýitirdýär şolar. Sebäbi seň daže bar orslarda şeýle bir politika bar, sen syn edip görseň, tatarlaryň gözi çekikdir. Ýöne atlary Katýa, Wasýa zatdyr. Şolara priwilegiýa berýär. Ýagny priwilegiýa näme bolýar türkmençe bilemok atlary. Opşim şolara bonus dara seň adyň ors at bolsa, sen onda gowy işe girip bilýäň. Şo zatlar edildi. Näme üçin şu orslar aslynda gök gözli, käse gözli bolmaly. Ýöne şolara ýa-da Burýatiýada ýaşaýan ýa-da nemede Koreýaň granisasynda ýaşaýan orslar, olaryň gözi çekigär-ow. Näme üçin şolaryň ady Wasýa, Sergeý, Mirgeý? Olar ors däl-ä olar, ors ady. Näme üçin hristian adyny dakýarlar? Sebäbi şolarda uje goýunlar beýniňe. Siziň çagaňyz şol ady daksa, şu zat okap biler, işläp biler diýýär. Düşünýäňizmi? Bu sistema diktatura sistema. Ýöne Myrat ýaňky talkow oglan, oglan gaty talkow ol. Aý borlaý bir talkow boljak däl eken aramyzda. Boljak däl eken-dä şo talkowlaý. Öz, öz, özüni guýa zyňýan eken-dä, baryp gitsin-de guýusynda ýaşabersin o. Diýýän pretenziýasynyň arkasynda özi durubilenok, özi gelip, öz ideýasynyň arkasynda durubilenok, o talkow bolubilmeýär-laý o. Biz-ä durýas. Mundan iki ýyl bärem öňem çykan sözümizi häzirem diýýäs, häzirem dur. Talkow bolýan bolsa, görnüp ýitip, görnüp ýitip ýörmeli däl-de, sözüň arkasynda durmaly. Öw, tiktoker Merdan tupoýlyň Alex diýip ýazýar Alex, oň ady Ýuriý, Ýuriý Gagarin. Sen nirden bilýäň ol seň agzyňa çeýnäp berlen zady ýuwudýaňa goýun sen daşyndan informasiýa çöpleýäňmi bir zatlara kitap okaýaňmy bir analitika analiz edýäňmi ýok edeňok ýöne sen nowostdan telewizordan bir zat çyksa şony okap şony şomyka diýip pikir edýäň ýöne anygyna ýetmeli lýuboý zadyň Hawa, telewizorda aýdylýan zady ýuwdup oturmaň-aý, ýöne men size aýtjak zadym. Sosial mediadaky şular ýaly internetde aýdylýan zatlar her ýerde ýok. Iki ýyldan bäri men ýokdum Myrat. Iki ýyldan bäri men ýokdum. Men bir aý boldy çykan. Ine men saňa söz berýän doganjygym. Şu bir aýyň içinde uje üýtgeşme men görýän liçno. Nesip bolsa Myrat jan, gitjegem men birinji oçurşy Türkmenistana. Men şu şoň üçin men öljek birinji oçur. Sen gitme doganjygym. Sen şu taýda gal. Priwilegiýa artykmaçlyk bolýar, artykmaçlyk. Men men çydajak ýa oglanlar. Men giremde lýuboý efirde salam älek mähriban gul halkym diýip ýazýandyr synlaýandyr. Şony kime diýýän bilýäňmi birinji oçert özüme diýýän. Men gul siz däl men gul. Men şu özüme namys edýän. Men gitjek şoň üçin men birinji oçert gitjek birinji ok gelip maňa degsin men öljek o şu ýol. Degme ölüp gitsin de gitsin. Degme ýatlama diýsin. Zaten adam ölenini bilenok diýýän. Men gitjek gara ýer bolup. Ýöne siz çydaň ýaşaň. Düşündiňizmi oglanlar. Sagja bol öz elli. Gymmat. Gyzyldan gyzyldan gymmatly gymmatly zatlar şular. Mekdepde wagtym, gullukda wagtym, işde wagt. Bir pile däl oglanlar men lýuboý ýerde-de sözüme durýan yzynda-da edýän. Eger men size jogap bermeýän bolsam, siziň ýanyňyza barmaýan bolsam maňa konum atýaňyz. Znaçit siz maňa gyzykly däl, siz meň derejäm däl. Men özüm ýaly güýçli muşdak. Özüm ýaly güýçlüden gidişjek. Siz maňa wapşe gyzykly däl. Düşündiňizmi oglanlar? Göwnüňe degjek bolamak hiç hiç şahsyňyza ýetjek bolamak. Sebäbi her kim gerek Goýnum gerek aramyzda düşünýäňmi? Sebäbi men özümi nirden bileýin men möjekdigimi, goýun görmesem. Seni görmesem men özüm erkekdigime düşünemok. Düşünýäňmi? Göwnüňe degjek bolamok. Ýöne men seni görüp, onda düşünýän men batyrdygyma. Düşündirip bildimmi doganjygym? Hakyky. Eý watandaşlar meniň 2% zarýadym galdy. Hany her kim sözüni jemlesin, ýapalyň efiri. Salam aleyküm hemme. Oňatmy aga? Gowmy? Barmyň eý Nurmyrat sen eý? Aktiwistlere bir gün sögüp ýörsüň, bir gün öwüp ýörsüň. Şemal haýsy tarapdan güýçli geldi? Ýok. Bu Farhat dogry. Her hili ýalňyşlyk goýberip bilen biziň hökümetimiz Ýa bolmasa Türki Cumhuriyet hem bilip dur bizi ýalňyş hereket edip milleti daşa çykaryp her hili bolar bolmaz sözleri sözledip milletimiziň namysyna degdirip özleri etdirip we onam dilde ýöretdiren adamlaram aç-açan tehdit etdirden watandaşlarymyzy köp görüp ýörüs. We suratlaryny, ses zapislerini goýup oňa rugsat berip otyr hökümetimiz. Onun ýaly ýalňyşlyklara ýygnam edänim Bir Serdar Berdimuhamedowy söge diýip, Türkiýe Cumhuriyeti Farhad ýygna güýji ýeten bolsa. Bu kardeşlik dälmi? Nähili kardeşlik bolýar bu döwlet? Bu hökümet? Ýa hökümet arasyndamy kardeşlik? Türkmenistan Cumhuriyeti Türkiýä getirdi milletini gul ýaly ýaşady bir tanamaýan watandaşyň elinde ezdiri oňa jelep diýerler soň künti diýerler erkekleri alkaş narkoman diýerler ölsünler diýe ölselerde kim kimsizlik mezarda ýatyrýarlar gaty geň boldy bu Türkiýe Cumhuriyetine estagfurullah kanundan boýnumyz inje dogry biraz öz ýurduňyzda bolsadam Kardeşligiňizi görkezip oturar görüp ýörüs eýwalla köpiňiz. Türkmenistan Cumhuriyeti güýjüňiz ýetse al görseňize şuny. Güýjüňiz ýetse. Biz ýaş aktiwistler. Ýalňyşyp bileris. Öýkeleşip Türkmenistanam bileris. bir adamyňky däl, Türkiýede bir adamyňky däl. Hiç wagt dünýäde bir adamyňky däl. Şoň üçin ol Öz pikirçe bardyr hawa, alaýsam edäýsem diýýän ony ýöne. Al Pikir gidilmez. etmesin. Sebäbi Hemme 3 zadyň ýylda soňy bäri bar. öz bir watandaşyna hökümet turup bu watandaşyň iň aksy Farhat Durdyýewiň işleri ýalňyş her bir adamyň adyny tutup sögdi. Dogry. Sögdürdilerem. Dogry. Bulam ynanyp sögdi. Ýalňyşy bar. Ýöne her bir sögen adamlar näme üçin bu Farhadyň ýalňyş ýerlerine, mysal üçin aýdan sözlerine ýalňyşlygyny sudnama edip soň ýygnatmadylar-aý bu hökümet? Näme Edip üçin bilmeýär-ä, çünki Nurmuhammet hakykat, Annaýew hakykadyň güýji ýygnady bar. bilenoklar? Näme üçin meni ýa bolmasa Eziz Mämmet her bir aktiwistleriň öňüne çykyp her bir hökümet ministrleri eden işleri ýalňyş, ene biziň işimiz ýalňyş, aýdan sözümiz ýalňyş. Biziň edip oturan hökümetimiziň ösüp barýan her bir pudaklary şun ýaly iş edip otyr diýip her ministr açyk-açyk bize jogap beribilenok. Her bir pudak ministri. Geleňizden hem bir watandaş dogry ýalňyşandyr. Biz ýaş ne kanuny gördük biz, ne kodeks okadyk. Ne hak hukugy islet biletdik biz Türkmenistan. Daşary ýurda çykdyk öwrendik. Indi biz talap edip başladyk welin sögenimizem bolar. Gerek bolsa öldürenimizem bolar millet bul. Bu hökümet saklamaly dälmi bu zatlary? Iki Hökümet hökümeti arasynda özünden başlasyn. geçirýärler bizler ýaly watandaş ýygnadylar. Näme üçin hökümet mysal üçin Şatlyk Şyhy ýalylary çukuny görkezip beren erkekleri bar bir iki sany. Bize her bir watandaşyň. Namysyna degen bir şerapsyzlar bar Türkiýe Cumhuriyetinde. Muny ýaly adamlar açyk-açyk sesleri bar. Indi bulary ýalaňaç goýmalsynmy isle? Mysal üçin käbir hökümetini goldaýan kadynlaryň her bir ses zapislerine çenli goýup otyr suratlarynam üstünde patladyp. Indi bularyň bagyşlaň welin erotika oýnan her bir wideolarynam goýmalymy patladyp? Ene hakykatdan hem diýip milletimiz biz şuny ýaly şerepsiz boldukmy? Öz döwletimizi, öz Prezidenti biz saýladyga. Her bir göti bokly bizi Tobe estagfurullah näme nähili bolduk biz millet. Bir kadyn ýyglap otyr o meň suratyma meň maşgalam bar. Haky barmy? Iň wagtly Nurmuhammet aga şo şol oglanyň wideo e, suratyny soragsyz ýa rugsat berilmesiz goýmaga haky ýok-a kanun. Näme diýip dur? Onuň her hili zapislerini goýup başladylar. Biz hökümeti goldaýan adamlar. Çüküni görkezip ýör milletiň öňünde. Men Serdar Berdimuhamedowy, hormatly Arkadagymyň adyny tutan her bir watandaşa çükümi görkezýän, ejesini pelan eden diýip dur. Onuň ýaly adamlary ýygnama edänim. Her bir ministriň ýalňyş eden, ejesiniň başyna ýeten ministrler biziň soraglarymyza jogap bermän gizlenip, bir döwletiň ülkesiniň hökümetine ýalbaryp, e şolary ýalňyş işden edip beriň biz siziň birer dokumendiňizi oňaryp bereris, bir işimizi bir ýa bolmasa ýol aragatnaşyklary mugt edip bereris bir aýlyk pelan pislan diýip biz üçinmi şu şuny ýaly ýalbarýaňyz bir döwlete? Geri zekalymy hökümet sizler? Hany güýjüňiz ýetse göreli-de ýygyşyr bilemi. Dogry bir ýyla çenli saklabiler. Eger sud edibilse. Türkiýe Cumhuriyeti kanuny esasynda bir ýyl saklabiler. Ýöne zor bilen bir döwlet ýygyşyr bilmez. Sebäbi ilki bu ministrler bizi açyklamasyny etjekdir. Bul oglanyň her bir diýen sözleri ýalňyş diýip Türkiýe Cumhuriyetde mysal üçin partiýalaram Öz arasynda edewelin milleti nähili açyklamady prezidenti geplendir ondan soň hökümeti ýygşyrendir. Açyklama etsin her birimize her bir watan bize aýdýar watan haýynlary watan duşmanlary sizler. Biziň watan duşmanlygymyzy watan haýynlygymyzy açyklama etsin we bizi ýygşyrsyn hemmämizi ýygşyrsyn. Sud Kanuny etsin biziň tarapdan watanymyz nähili sud edip haýynlygymyzy bilenoklar. sud etsin. Ýo, diňe Sud diýibilýärler dilden. edibilmedi zulum. Ä dilden şunam Agam, diýip bolýar. Äý sen alkyşlan heleý, adam haky ýok. sen Gerek bolsa çmo, sen ogry diýip bolýar her kime-de. Ýöne sud etmeli yzynda. Eger bu oglany sud etmän alyp gitse hasaby agyr bolendir. Her bir aktiwist toplanmagynadan biler. Kanuny pozmarys, kanunadam pozdurmarys. We bu hökümede bir günüň içinde, iki günüň içinde toplanyp millet bilen jogap berdirmäginem bileris. Saýgysyzlygy sizler edeňizler. Gerek bolsa islendik güýjem ýanymyzda durubiler. Bizi goldaýan, biziň kanunymyzy islendik güýji. Iň bärkisi ady çykyp duran täze geljek Cumhurbaşbakana çenli kanun üçin çykan bir watandaş hökmünde alnyp otyr şony. Eger şu prezident bolsa hakykatdan hem jogap berebilersiňizler soň. Her bir watandaşymyza al gitmeli hakyňyz ýok. Ilki bize ondan soň her birimize hasabyny sora. Jezamyz näme bolsa ödäris. Eýwalla. Ýöne sizleriňizde-de anaňyza küfür etdimmi? Etdim. Hasabyny beriňler, bizem hasabymyzy bereli. Hany biz şuny ýaly birek-birege saldyrýarlar, birek indi aktiwistlerimiziň hem aramyzda aktiwist diýmek watandaşlyk prosto bir hakymyzy isläp bir ýüzümizi açyp bir hökümetden agyr-agyr tehdit däl, hakymyzy agyr-agyr sorap otyrys. We hökümet bize aktiwistlik goýup, bizedem watan dönügi diýip Men aktiwist dälem, men bir normal bir Türkmenistanyň watandaşy. We prezidentimem oý beren bir watandaş. Ýöne bu prezidente oý bermedim. Ne kanun oturan prezident. Ýöne prezident bolup geçdi. Öz prezidentime men ýa hormatly Arkadag däl, hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow. Sen näme milleti her bir tarapynda jogap beribilmäne hakyň ýok. Ýa bolmasa sen gizlenemiň, näme diýmäne indi biz hiçmi hak hukuk ýyrtaly ataly onda. Biriňiz çüküňizi görkezip ýörsüňiz watanyny goraýan diýip, biriňiz götüňizi görkezip ýörseňiz bizem watan dönügi boljak bolsak ýyrtaly ataly ýa. Üç ýyldan bärem milleti öýle bir oýun oýnadyňyzlar. Ne jogap bar, ne agyr gepledi diýip ýygşyrdyňyzlar daşary döwletlerde. Puly bilenmi bilmes. Ýa içki syýasy şeýleriňizde ýygşyrdyňyzlar dänim, yzyndanam kärdeş diýes. Bu günüňem ertesi bardyr-a bir saýgysyzlyk bolmalyň-a bir döwlet döwlet arasynda kärdeşlige, hökümet arasynda däl-ä. Bu Türkiýe Cumhuriyeti atalarymyzyň birisi Alparslan bu döwletleri gurup beren bolsa Şoň ýalymy biz, biz şerepsiz bolduk, her bir haýynlara hyzmat etmäne başladyk. Milletini ýok köçä çykarjak, şerepsiz diýjek, yzyndan kimsizlik mezara sokjak, soňundanam bolsa watan haýyny ylgan etjek. Utanmazsyzam aýagyna çenli barjak Türkiýede bolsun, Russiýada bolsun. Ýa hol Arkadagly Hajy Serdarym diýişi ýaly bilmen bu, bu prezidentler bular näme diýip ýüzleneka Serdar Berdimuhamedow. We bizleri-de şuny kanunsyz bir ýygşyryň, bikanun ulanyň-da bize beriň diýmäne nähili ýalbareka. Türkiýe Cumhuriyeti biz kardeş ülke. Atalarymyzyň birisi bu döwleti döreden bolsa, muny men diýmedim. Siziň taryhyňyz diýe. Soltan Al, Alparslan. Her bir watandaşymyza kardeş diýip ýüzlenes. Kardeş kardeş hem bir haýynyň eline beren bolsak, eýwallah onda. Bu gün bolmasa ertir inşallah bir alarys bizem baýdagymyzy elimize. O wagt göreris soň. Nähili sag bolsunam bereris. Etmäliň bir haýyş sizden bir Türkiýe Cumhuriyeti. Her bir hakyny islän watandaşyny ilki özüňizden başlaň onda öz watandaşyňyzy ýygşyryň. Soň bizlere başlaň ýabanjylar bitdi indi diýip. Biz näme etdik? Biz öz prezidentimizden talap edýäs. Ýa Türkiýä çykypdy, baýdak göterdikmi? Kanuna ma pozman otyrsa, sesimizi çykarmaly gel. Ýurdumyzda edeliň, bar pikirimizi milleti toplalyň, ýurda salalyň, ýurdumyzda edeliň diýip her bir tarapdan dogry, her tarapdan hem oýun edip milleti ynandyrmak zorunda biz. Biz milleti toplamana çykdyk. Men bir ülkä baryp bir ülkäni maskara etmäne çykmadym. Milletim bilen girjek Türkmenistanda hakymy talap etjek. Esasy güýçde bolsa-da, partiýa bolsa partiýa bilen. Hepimiz şuň üçin çykdyk. Ulymyz, kiçimiz. Erkegimiz, aýalymyz, gyzymyz. Gelip-de şerapsizler-de bizi ýygşyrtmana güýji ýeten bolsa. Eýwallah. Oňadam hyzmat etmäne başlan bolsalar. Nury aga güýji ýetsin ana göreli-de bizde aýak almagyny bileris millet bilen. Çykar görsün eger hasap bermän bu hökümet bize her bir watandaşymyzy aktiwist däl bu Türkmenistanyň bir watandaşy bir watandaşyny çykarmana haky ýok. Ýadadyk indi mazara çella sokduňyzlar indem bolsa her bir watandaşa dogryny sözle diýip jelep diýip ýa bolmasa töhmet atyp ýalandanam al gitmägini bilen bolsaňyz bizde aýak almagyny bileris. Öwrendik. Türkmenistan bara biz aýaga galsak Türkmenistan iki mundan sizleri saklamaz. O güwenip beren döwletiňize ynanmaňlar. Gaçar. Sizler ýaly şerapsiz bolsa. Adam boluňlar hökümet bir jogap beriň millete ondan soň akidiňler. Men kanun pozdummy? Pozdum. Näme üçin pozdum? Kanuny siz pozmagyny öwretdiňiz. Sebäbi meni ýurt daşyna çykaryp jelep alkaş diýdirjek bolsaňyzlar. Kanuny siz pozýaňyzlar. Bir şerapsyzam goýaňyzlar ekranyň öňüne jelep, alkaş, künti. Kanuny pozýan siz. Ýygşyryňlar başdan. Şerapsyzlar ministrleriňizi ýygşyryňlar. Ýa men saňa ne diýdik biz? Hakymyzy soradyk. Meň soň sözüm Nury aga eýwallah alanyňyz üçin. Güýji ýetse al gitsin-de göreli. Al gitjek bolsa hepimiz al git. Hepimiz. Süri hemmämiz al gidiň. Hemme watandaşymyz al gidiň. Hemmesem aktiwist. Hemmesem aktiwist. Türkiýedäkileň hemmesem aktiwist. Hemmämizem al gidiň we hasabyny beriňler. Biles ony ýurtda türmä sygmaýanymyzy. Gat-gat ýatyraýmasaňyzlar. Bor agam alanyňyz üçin spasiba. Hiç bir zat bolmaz. Aýakda Farhadyň meniň hem ýalňyşym bar, Farhadyň hem, Nurmuhammet Annaýewiň her birimiziň ýalňyşymyz bar. Sebäbi biz kanun okamadyk adamlar. Biz nanyň oçurynda, unuň oçurynda, ýagyň oçurynda, aý hyzmat edip eşek ýaly işleýän aýlygymyzyň oçurynda gezip ýören watandaş biz. Tapanymyzy zordan, iýen, işlän hakymyzam zordan ýetirip, ýetirmen bir watandaş. Men açam däl, dokam däl. Şoň üçin hem bir adam ýaly ýaşamak üçin hem ýurt daşyna çykan watandaş we maşgalamy ýyl-ýyldan sowaşdyryp, belkim narkoman, belkim jelep bolan bir watandaş men. Kimiň ýüzünden? Hormatly Arkadagly Hajy Serdarymyň ýa bolmasa hormatly atly Berdimuhamedowlaryň adyndan. Tanamadyk watandaşymyň hem öňünde rezil bolan bir watandaş men. Eşek ýaly-da işledip üstümizden gülen bir watandaş. Üstümizden güldürden. Öz atalarymyzy, öz topragymyzy nähili näletländir bizi. Her bir erkege. Özüňiz görüň watandaşlar. Her bir watandaşymyza dil ýetirmän al gitmän bikanun haky ýok. Gijäňiz rast. Allaha emanet Bolýa. agam. Bolýa, sagja bol minnetdar. Watandaşlar şunluk bilen häzir efir ýapmakçy. Soňky sözüm hemmämiz birimiz üçin, birimizem hemmämiz üçin göreşmäge dowam. Şu ýola çykan illeşjemiz öz şahsy bähbidi üçin çykanok. Siziň her biriňiz we siziň gelejegiňiz geljekki ýaş nesillerimiz üçin çykýarlar. Şoň üçin watandaşlar birimiz-ä hemmämiz üçin, hemmämizem birimiz üçin göreşmäge dowam edeliň. Bir sany janymyz bar, ony ir ýa-da giç bermeli. Ony beren Hudaý, almaly wagtynam bilýän ýeke-täk Hudaýdyr. Milli howpsuzlyk komiteti däldir. Içeri işler ministrem däldir, Serdar Berdimuhamedowam däldir. Ony bilýän ýeke-täk Hudaýdyr. Şoň üçin biz bir zady üýtgetjek bolsak, ýitgi bermän, göreşmän üýtgedip bilmejekdigimize ynanyň. Çünki biz bir zady üýtgetjek bolsak, hökmany suratda şonuň tölegi bar, şo tölegi bermäge taýýar bolmaly her wagt. Onda ýagşy hemmäňize saglyk amanlyk dileýän. Geljekde Türkmenistanda erkin asuda biri-birimize hormat goýup, gülüp ýaşap, çagalarymyza, geljekki nesle guwanyp ýaşaýan bir Türkmenistan guralyň enşalla. Şonda biz hakyky bagtyýar durmuşa ýetdigimiz bolýar. Häzirki bagtyýar durmuş diýip görkezýäni ol diňe ýasama durmuş. Onuň ýasamadygynam hemme kişi bilýär, dünýe älem bilýär, diňe Türkmenistan däl. Çünki Altyn asyr, Altyn asyr diýip öwýärler, ýöne Altyn asyr döwletden gaçyp, Ýewropalara, Amerikalara sygynma talap edýärler, Türk, Türkiýe döwletine. Bu nähili Altyn asyr bolýar diýip sorag berýärler olaram. Şonuň üçin watandaşlar, hemmäňize minnetdar. Sizleriň barlygy bizi guwandyrýar. Hökmany suratda üýtgederis. Men ynanýan. Men ynanýan, ynanýanlaram ýetik bize. Ynanmaýanlar ynanman gezibersin. Olar bilen işimiz ýok. Biz ynanýanlar hökmünde şu ýola çykdyk. Ynanýanlar bolubam bir ýola çyksak bir zat üýtgedýäs. Hiç döwletde-de 100% halk rewolýusiýa edenok. 80% edýär, 50% edýär, 60% edýär. Bolmanam şakallaram çykmaly, ýallakam çykmaly, olara seredip aldanmaň, halkymyz düşünjesiz diýmäň, düşünjeli illeşjemiz ynha özüňizem görüp otyrsyňyz, efirlere gelip pikirlerini aýdýa ony bäh tüweleme bular ýaly illeşjemizem baraý diýýänsiňiz. Şonuň üçin olara seredip aldanmaň. Olar Siziň algy ýönetimi diýip bir zat bar. Türkiýede iň köp görýän zadyňyz algy operasyony, algy ýönetimi diýilýär şoňa. Her kim özüniňkini geçirjek bolýar siziň beýniňize. Siz şolar ýaly haramzadalara özüňizi oýnatmaň esasy, uýanyk boluň birazjyk. Zeki boluň. Olar her wagt bolar, taryhda-da bolupdyr. Hiç haçan 100% bir pikirde bolup ýören halk ýokdur. Eger 100% bir pikirde bolup ýören halk bar bolsa, olar robotdyr watandaşlar. Olar halk däldir. 100% bir bir pikirde bolmak kyn. Şonuň üçinem ýöne 85, 90 göterim bolup bileris, 70 göterim bolup bileris. Şolaram köplügiň diýeni bolar. Köplügem Serce trebuýt peremen diýýär-de. Indi ýürekler peremen isleýär diýýär. Peremen isleýän adamlar sanymyz kändir, şoň şony biliň. Ynanmaýanlar ynanman geçsin, gelip sögýänler sögüp geçsin, gül ýaly ýurdumyz bar diýýänler diýip geçsin. Olar şu iki barmagyň iki eliň on barmagyndan kän däl. Olar hiç. Olaň köpüsem öz namysyny, mertebesini satýan adamlar. Şonuň üçin ina Farhat ýaly illeşen bize sag bolsun. Farhadamyň bir aýdýan sözi bardy. Watandaşlar. Agam diýýär, men diýýär ýaman gorkýadym-ow diýýär şu zatlary görmekdenem, laýk basmakdanam. Sag bol, düşünjämizi açdyňyz. Agam diýýär, sen göreşdiň-ä diýýär, menem göreşjek diýýär. Sizem şony diýiň. Şular göreşýän bolsa menem göreşjek diýmäni başaryň. Içiňizde has umnyraklaryňyz bar bolsa, men şu şu hereketde ýer almasam, şular pida bolup gidýär-eý diýiň. Görýänsiňizem-laý kösenip ýör, gynanyp ýörüs. Görýänsiňizem. Şular üçin menem ölüp gitjeg-eý diýiň-dä, nim tarapyňyzy belli ediň iň bolmanda. Tarapyňyzy belli ediň. Ýa adalatyň ýanynda boluň, ýa-da zulmuň ýanynda. Onuň ortasy ýok. Ýa sen adalatyň ýanynda durarsyň, ýa-da zulmuň ýanynda bolarsyň. O diýýäler-ä men aktiwistleriň tarapynda-da däl, men hökümediň tarapynda-da däl diýýäler-ä, ýalan. On ýaly ýol ýok. O nähili bolýar-a, iki sany ýol bar, bir-ä dogrusyny gepleýär, birem ýalňyş gepleýär, men ikisindenem däl. Men diýýä, ne gawun, ne mawun diýýä. Men ne et diýýä, ne balyk men diýýä. On ýaly bolmaň. Tarapyňyzy saýlaň. Hawa, maksat diýýä şony hawa. On ýaly, on ýalylar bar hawa. Men hökümediňkem däl, men nämäňkem däl diýen bolup çykýarlar. Aslynda hökümediňki olaň köpüsi. Aktiwistlerden, watandaşlarymyzdan gorkup gepleýärler. Şoň üçin saglygyňyz hemmäňize saglykda görşeliň. Üns berip diňläniňiz üçin minnetdar. Wagtyňyzy alanym üçin gynanýan. Ötünç soraýan köpräk aldym. Ýöne bu geljekki nesillerimiz üçin. Siziň her biriňiz şu ýolda Altyndan gymmatly wagtyňyzy sarp edip şuňa wagt aýyranyňyz üçin minnetdar. Sizler esasy bir zady üýtgedip biljek adamlarsyňyz. Siz şu wagt gidip başga başga zatlar görüp bilýärkäňiz görmän şu zatlary edýän bolsaňyz sizler diýmek bir zady üýtgedip biljek adamlarsyňyz. Sag boluň. Eýwallah. Saglykda görşeliň.